10-njy bab. Garaçäganyň sebitine emele gelen üçlügi, Akybaý, Goçaw hany hemde Mürçäni, ýap-ýaňyrda bir-birine garşy duran bir üç topory syýasy ýagdaý bir baýdan astyna ýygnap duruberdi. Akybaýyň tagallady hemde başda durmagy bilen üçleriň arasynda geçilen duşluklar garaçägerleriň, atgyrlanlaryň, ýarazlylaryň gönünden göni ýakynlaşmagyna getirdi. Şo duşluklar üç obada gedekli geçirilýärdi. Türkmen ketgudalarynyň geçen ýyl bilmegine burun ýygnanşygyndan soň üçler 4-nji gedek maslahat ýygnandylar. Akybaýyň ak öýleriniň gapylary giňden açylan, gözenekler suwlanyp toýun tutumuny ýadyna salýardy. Atarlan gadanyň töweregine atasy öýüne görme görüşe gelen Buğrabaý bilen onuň gelini görünýärdi. Gumry geline mertebeli mehmanlary düýe şaly bilen ipşin etmek wezipede ýüklenip bolurly. Ol ýaşyl tyrçaly gorkuýdary ýuwup bardyp ýördi. Sabyr apaly apaň wasyp umumy ýol başçylygy amala aşyrýardy. Gumry gelini bilen Sabyr apalynyň häzirki asnaşyklygyny, Akybaýyň hökmrowanyny görünýärdi. Olary bugün mehmanlaryň gözüniň öňünde äbide düýje bolup görünmäge, Akybaý tarapyndan berk buýruk berilmedik bolsa, günleriň owtarlarynyň ýaly beýle ümitim ýürümejekliklerini magatdy. Akybaýyň özü öýüň bir gapdalyna öňünde ýüz görlýän aýyn alyp, sakal murtun timarlýardy. Şo ýerden öz obasynyň syrgynlaryna ser salyp, diňe şu obanyň däleýsem Jelegaýdaky ilatyň geljekkä ykpaly üçin özüniň jogapkärdi bardy pikir edýärdi. Altyn çeşmäniň boýunyna oturýar karar, edil häzirki ýaly öz gapylaryna goýun soýulyp gazanlaryň atalýan wagtlaryny ol häzir gözüňe getirdi. O mahallar gawşallaryň aradaky atalyk aganyň başyndady. O wagtlar dünýäniň düzü wagtlary ekenini hepine häzir Akybaý üçin gepletdi. Sardan moýly, agazet atalyk ýeri bilen gapa çykyp bir tellem ilerdäki birin dağlar synlap durka. Töwerekden eýlek-beýlek geçip barýanry edep bilen oňa salam bererdiler. Gawşallaryň ulusy keçiri aýaly erkek oňa ataly aga diýmän, ata diýip bilenirdiler. Hakykatdan da gawşallaryň ikrar edilen atadydy. Gelin edince gyskarjak öýler, toý tutmakçy bolýanlar, ýas baglyanlar hemme ilki bilen näçe gününden ataly aga geňeş tarardylar. Gününi belletdirerdiler. Gawşal obasyna bir saga dünýä ýynen ýa-da bir-birini dünýäden ötdi. İlk ataly agany habardar ederdiler. Bardygyly dawa jenjel ýa-da oňşuklyk ýösükde ataly aganyň agdyna serederdiler. Hawa. Bir düzük döwrüň ýigidi bolduk. Bulaşyk zamanyň ýaşuly bolduk diýip Akybaý aýna bak oturuşyny için gepletdi. Gün uly guşdogaran usullaryny, Garaçäganyň güne ýanyp duran ýüderlikli tekilliginiň günne gorsundaky gädikden ikatly görünýär. Atgyrlaryň ýolundan gelýän elbetde Goçaw han bolmaly. Ýöne onuň hemrahy Garaýappan adärler. Onu men ýanyma getirip biläýär ýoklu diýip Akybaý pikir berdi. Ýok, Goçaw hanyň ýanyna näme tanış bir görmegi ýaşy ýetdi. Ýöne näme şundur salamlaşanyna şo ýigit Akybaýa daý diýip bildirdi. Bolurmysyň ýegençi diýip Akybaý onuň ýüzüne mulaýymlykly çiňerdi. Tanamadyňmy daý diýip Goçaw han dillenni. Neden tanaýyn? Büküri ýüzüde däl, gawşal ýüzüde. Onu ýanşada kapydan çykan Sabyr apaly bir de men ýigide bakan ılgaştap geldi, on birini uzakladı. Sapar Mehmet kakamın altığı da deyip, ol adam sana garap feslenni. Bir sözden soň näme şundur, helki mulaýym soraýan Akybaýda bir ýyl sowukluk peýda boldy. Altyn tanar ýal Sapar Mehmet diýäniň özüni berin bilýänmi diýip işin gepletdi. Serede oturdu. Niyaz Mehmet bükürüniň Sapar Mehmet diýen ýene başga dogany bar eken. Ana bir gidem şonuň oglunyň ogly bolup çykdy. Elbide öz oglumyz zordan tanaýar söýli. Bular bir ýerde ilen çalan bolsa bele daýt diýip Akybaý pikir etdi. Hemem öz ýanyny mehman ýigidi eýäm ýadyndan çykardy. Birden ka Goçaw hany näme üçin şagyryny ýadyna düşüp, göz üçin mulaýym soramagy çalışdy. Goçaw hany agoýyň töwerine geçirip, öňünde çaý goýanlaryny mürşe gelip atdan düşdi. Onuň atynyň başyny başga kişilerle Akybaýyň hut öýe tutdy. Gapy açyk öýüň töwerinden muny görüp oturan Goçaw han kemsinip gaçlaryny çytdy. Emma mürşe gapydan ýerine görün. Laň ýerinden galany öýdem duýmany galdy. Mehmanlar ýygnanşandan soň Akybaý berkeli mollanyň ýygynyň adam ýerdi. Mollanyň hem gerek ýeriniň bolaýmagynyň mümkinligi bardy bol. Diňe häzir pikir edipdi. Nahar ýylyp gaýtalap düýe şalyşyp, goýokly gydylly şäýnekler ýaňadandan ortagalyndan soň Akybaý asla hökümetiň başyny berkeli molladan başlady. Molla Akybaýyň gümüşi bilen ahal bilen Garaçäge aralygyny mekan tutan ilatyň arasyna aýranyp gelişinden habar berdi. Ýöne bu oturanlar üçin ýakymlyga bar därli.
Gadalların zantyllary hemme ýerde tümsünüşip ýörler diýip, ol gözüniň gyýtagyny näme üçin aly bölümleri çaýlady. Olaň ağzı doýurar ýa saçagy bolmady. Süýji sözler ýetik. Arman ýerinden ýurdundan gaçyp guma çykan ilatyň köpüsiniň başyny gözüni aýlap ýygyna göçürmek olara başardypdyr. Bir giýje galyny ekenik. Meselem Ýusup uýa ýygynylan tutuş bir owa ýygyna gelişi ýaly göçüp gidipdir. Azgan gökseden güneşli lepe gelip ýurt sonlarym ýygyna göçen eken. Ol Mürşäniň tarapyna ýene-de göz aýlap sözünde dowam etdi. Ana şo aç itýaly kankaşyp güýsüne ýaly ýüregi ulap ýören zantyllary ele saljak bolmaly. Kim bilýär biziň oguramda da olaň aralaşan bolmagy mümkin. Ondan men eşdişime göre olar gözüniň kaklaşan adamsyny öz tarapyna geçirip barýar diýerler. Mollaň asabaty Akbay kanagatlandyrmady. Bolşewigiň nähili zadatynyň bardygyny özümizden bilýär, tawsir. Ödeden işten giden gurrunlaryň dip. Ol gowdunjurdy. Mehmanyň arasynda Akbaýyň özüne tagdir diýip ýüzlenmegine moňça boldy. Onuň sözleriniň gaty gaýrym äheňi berkeli molla ýaramady. Emma ol ýene-de anyk soraga anyk jogap bermän uzak geçmişine garaýlady. Ýugurdy saklamak üçin näme etmeligini molla agamy Mekke'ge gidip gelenden soň aýtdylar görün. Arman türkmeniň agdalalygy özüne bada gatyp dur. Türkmeniň öňüne düşen ýolun bolma, biri eýlek çekýär, biri beýlek. Bir goluň içinde 4 öýli bab bolsa, 4-üň her bir tarapy dydýar. Mirşä azamtyk gelgirip berkeli molla ýüzlendi. Tagsyr. Siz dilinizde ha türkmeniň agdyny bir etmäge dalaşýan adam bolýaňyz. Özüňiz görün. O tire beýikdir. O taýpy pesdir diýip agdalaçylyk ýaýradýaňyz. Molla aljalamady. Dagy näme? Allah Taala aslynda kimi beýik, kimi pes edip ýaradypdyr. Oň edenine dil ýetirmek bize de buýrulmandyr hiç kimede. Eýsemde bolsa ine, uzaga gitmän özüňizden mysal alyň. Sen bolşewik gözüňde okun bolsa atmaga taýynsyň. Sen iniň bilen bolşewik bilen hamşam bolup ýör. Asal şonuňa özüm bolşewik bolup gidipdir. Akbaý goşly kulüge dastyndan mürşähet etdi. Ýöneň tärside müýnrügüme ýanyna göz ýetirdi. Şeýle-de bolsa öýýeti ajdarly gurruňy dowam etdirmek makul bildi. Barur gepleşik ajdardan soğuk geçip bileceklerdi. O hakda atasan gürleşmeğin wagty ýetdi diýip Akbaý soňky wagtlarda tiýden pikir edýärdi. Herne çykda bolsa öýýeti mesele gaty ispaçylyk bilen çemeleşdi. Ýogsa da siziň öňüňiz ýeniden şäherde midir diýip o bilmediği tarap Mürşä bakdy. Hawa da demir ýollu diýip Mürşä gyýtga jogap berdi. Demir ýollu martaryny aşyryp ýörenini senden sonra mamlada bilýän. Maňyň kimiň tarapyndadygyny aýtdyp Akbaý işini gepletdi de. Tägel salmyň içinde şu pikirini paýrak äheňde daşyna çykyrdy. Ay hawly. Şäher diýeniň kimim bolsa seni öz howasyna öwrenişdirä ýa-mı diýen. Ajdar ýaly beýnesi bekemedik oglunyň gadyrlyň täsirine düşmegi mümkindir. Onuň özüne kaktyrylyp aýdylýan soragyny gatgowy düşünen Mürşä. Bir özüniň täsirine düşeni hiç. Ýöne oň bilen oňman. Menim ýö tarapyna çekşek bolup ýördi. Azy gülümsirep gönümel jogap gaýtardy. Oturunlar bir-biriniň ýüzlerini seyredip goz konuşdylar. Ana gördüňmi, aýtdym diýip berkeli molla ýekkerildi. Ara düşende myşlyk ýene-de Mürşä boldy. Şundäme bu turun tupan gara şägeden soğuk geçer öýdip biliňiz diýip. Ol içki gadap bilen ýollaşdyryny öýlendi. Entek gözüňiz näme görýär? Türkmeniň topragyny tutan bu haratatyň içinde gözü gapylan ogul atasyny, ine agasyny, goňşy-goňşylaryny aýradan geçirer. Siz bolsa eýemden haýran galan bolýaňyz. Dabaryňyz bir näme gatalpmasaňyz, bagy açyklygyňyz bilen gaýyn garşysyna durup bilmersiňiz garnaşlar. Garnaşlar. Bu sözüň aýdylyş äheňi sizden bir garnaş bolarmy diýen maňyny berýärdi. Muny oturunlar bilýärdiler. Ýöne şonda da köp wagtlardan bäri agdylman gelýän söz olary üýtüjük bir täsirini ýetirdi. Bu söz Akbaý ýene-de ölmediniň öňünçäsi kakasynyň giden götketini ýatlatdy. Atalyk aga birek-birekden daşlaşman eýsem, birek-birege ýakynlaşmagy targapdy. Ýöne soňky ýyllar bu götketiň tersine hereket etdi. Goşowhan dommarly oturuşuna Mürşäniň aýdanlarynyň ýanyna aklary biperway goýmanlygyny gabanjaňlyk güýçinlap beri odan sözler men aýtsam iň bolmanyna Akbaý aýtsa gelişiklik boljak bolun.
Mürşäýse gelişen ok diýip içini gepletdi. Mürşäniň aýdarnary göwüne ýeten öýýeti oň siýasatdan bir habar diýerligine haýran galdy. Hemem merhemi dagany näme üçindir küýsäp ýatlady. Umumyň mürşäniň her babatda salat alarça, maslahat sorarça adam bardygyna Akbay öňkü duşuklaryny göýetiripdi. Häzirini o näme üçin Akbaýyň ogly Buğrabaýyň däldi. Merhemi düşmek için oğlum mürşäniň beýle derejä ýetendigine akyl ýetirip bilen okdy. Öz nowatyna berkelim oldy mürşäniň beýle ketgitli sözlerini, zanýanyny gepleşini öz içinden makul mandurup bilmedi. Öz aýdanlaryna dikkat bilen gulak salýanlyklaryny, Akbaýyň bolsa söz almagy howlukmaýanlygyny gören mürşä söz dogam etdirmek makul bildi. Zamananyň şinniki görülip eşdilmedik ögrümünde iň bir akla sığmajak zatlara da garaş bermeli. Biz diýwaryň haýy tarapyna geçmelligimizi belli küllü aýdyňlaşdyrdyk. Men öz inilerimiň maňa duşman bolup durýan tarapy geçenliklerine geňirgenemok. Ýöne öýlerini ağlatdyrýanlyklaryna gynanýan. Indi zamanaň oýunjagady. Kaka mükemmel diýwaryň bir tarapyna galdyk. Inilerimiň ikisem beýlik tarapyna gowurdy. Akbaýdyň şu ýerde mehmanyň sözüni böldü. Inilerini bir ýerde akylyny aýlap bilmediňmi? Öýler aýaklary bilen ýanyňa gelipdirler ahir diýip köp manyly girdi. Düşünmedim. Urmaly ekeniň, gorkulmaly ekeniň diýjek bolýarmyň. Akbay. Ýok, men olara elimde girmen ýöne HDP'niň aňry ýüzüne ýapylanyp maňa tüpeň seneseler, onda gaýgyrman. Sebäbi etseler. Men dogonlarym men duşmanymy gurlýarlar. Entek men olar duşmanym hatap edemok. Kenide senesini sıkarman, öýdi beýlekler diňläp oturun, Goşowhan elini çömmüldüp öýüne öýdürni. Akbay daýy. Sen biziň başymyzy jemlediň, enden baştonlyk et. Beli diňe çay içmäge çagyran nersiň ahyry? Men daşgulokdan eşdeşime göre bolşewikler Aşgabatdan Yerbende baka bir atriyat atly ýaraly goşun iberjekmişler. Olaryň Aşgabaty ymykly eýlen ursalar, öýürdüni giňildip başlajaklyklary magat. İkinji bir täzeligem bar. Şäher eteklerinde gowularda gadyrlar yerli häkimeti döre diýmişler. Ýyl içinde atla bireýli gepi geçýän adamlary ýokuryk çekmeli we aýdylan ýaly. Olaryň içinde ýöňe adamymyz bolsa, kim bolmaz bir ýagdaýdan peýdalanmagymyz gerek. Hakay diýen ýegen hak diýip Akbay aýby doşan dikeldi. Ýöne ýanky bir zat döre diýmişler diýerine has düşünükler edip. Öňkü düzgüne görä o bolan baý taýlanýardy. Ne düzgüne görä täze häkimiyetiň owalardaky adamlar taýlanmaly. Wolaslaryň baştonlaryň taýlanýar. Ani edip taýlaýarlar diýip berkelim boldy sorady. Adamlary şoň ýaly bir ýere toplap ýygyna gedýärler. Şo ýerde ilat kimi hala taýlap berýär. Ýokurdan baştonluga adam getiren oklar gerek diýip Akbay gadyklaryny. Hey ýok, diýip Goşowhan alaharmy şowap berdi. Ha diýip Akbay öz içinden pikir gurdy. Gurrun ähenne bar eken ýegen han, ýerin soň şoňa özümiz ýarlarym taýlap bolýarmyş diýen ýaly etdiňmi? Diýen ýaly demok atyl diýdim Akbay daýy. Be, diýip berkelim oldy, gowsuny jyrady. Näetdiň aýt? Beýle bolsa ha, ýene öňkünkrük boljak diýildi bolýar. Be, belki Hudaý. Ýogsa men haw, köneden gurulugy dükany bolup täzeden gurjak bolandan oňa elle girmedik ýaşy. Demeşlikden peýdalanyp berkelim oldy, täze saklamany orta atdy. Atyl haw, arada bir düýüş görüp durýar, şoňşyn bolup çykarşy ýaty bar o. Şar gara dilbir it gelip biziň alabaýymyz dalajak bolýar. Ey gaty mehnede. Alabaý ikidip bir ýalmajak o gara bela. Ne birden agyn hata piyal edip dişlerini sırtardıp alabaýyň üstüne zıňma ýarlan ýaram görün. Gapdylan başga bir tüýlek gaplan gelýärdi. Alabaý arka durýar görün. Helki gara bela guyrugyny ýamzyna gysyp aýdyna ýumulýar tägidýär. Ödem bir düýüşi daňa goraý görüp durun, daňdan gören düýüşiň oraşan bolguş diýerler. Hawa. Onuň günne uýansa düýüşi hiç kim aýtman, guşluk namazyny okanymyzdan soň ýormakçy boldum. Alabaýa näme biziň özümiz. Goşowhan ýeter ýylgyryp gurrugynyň aradan düşdi. Aha molla. Siz bu adamlar gel ite deňediňiz oturup berdiňizler. Düş bolar ýegen han. Gepoň dogry ýorgudyny tapmakda diýip berkelim molla gurrugyny dowam etdi. Hawa. Düşde akzat gowularmyş.
Elbette bolşewik. Ýögsem ýylyň gapysyna oň nä köri bar? Bigedek Akbaýyň gözi ara düşdi. Ýeri şeýlemişdi. Bu taýda keseden gelen gaplaň näme? Gaplaň ingliz bolmaly diýip Berkeli molla düşünürdi. Men ingliz diýen milleti gördüm. Olaryň gaplaňy meňzeýän ýeri ýok. Edil okla uyar inçeden uzun öldürüm, zırk sarı deyip koçoğan teslendi. Bir diýilýän repitin detmen gaharlanyp oturan mürsebatlardan zıradı. Öldürdün allap. Gögün ýurduşyp oturanan peýda ýok. Bolşewik inni inglizlere aldyrmasa gerek. Ondan gara keseden gelip üstümizden garajak bolsalar. Öz ýurdumyza özümiz eýel etmejek bolsa kim geleni tapawdyn heme. Tapawud yer bile goýok ýalyp Berkeli molla sesine bat berdi. Bolşewik diýen millet diniň düşmany bolmaly. İngiliz gölün diniň bilen işi ýok. Bolşewik diýen millet ýok. Bolşewikiň öýüdi köpden ýygnanan bir gurama. Oň şinne gorsamma başga milletem bar diýip mürse ajlardan eşdenler aýtyldy. Iň ganym düşmany hem ine şoturanlar. Jana-jan dosty bolsa, öýüdüň oňar bilmeýän ýörenler. Biziň agzymyzdakyny alban şolar doýurmaly. Oğurları baştan sayılacakmış diyenleri doğru bolanına da. Şu turundan koyulmacağı belli. Yönü göz için yönü oğuryanların birdir yarımını ova baştan eseri deymekleri mümkün. Emma bilip koyun. Şu baş tutunun iyidinini onun ne mişliyenini sin eseride oturun zansızlara mükman ulaymalı. Gıdırlar. Yine seni şu ben baş tutun bir ovanı koyup gideyenler öğütmen. Olar bir ova bir değerli. 3-4 baştan uyuyorlar. Gıdırların görüm görüllötü düzgün tertibi ana şeyle galanı mödüňi görün. Gün öyle olup mehmanyň öňüne ýangadan nahar çekiljek bolýaka. Yenidem her kim çen saklamasyny ortaty oturdy. Saklamadan ýygynyň tükenmejegini göz ýeten Akbaý maslahaty jemlemek makul bildi. Bir topar gurrunun başyna agyrtdyk adamlar diýip o mehmanyň eline kümüştow haşamly mis künnükden edep bilen su akydýan täze yegençidine metemelim şu höwlen täze oturuşuna töde başlady. O baştonlarynyň arasına öýdümden goşulyp bilsek, oňa ýetese zat ýok. O wilayatyny geňeş salynýan bolsa, olar bizi gollar. Aýdaly garybyň garyby diýip gulhan ýarakyna baştonlugy saýlasa. Oňa da tek şükür diýenimiz etdirir. Şäherden del adam getirip goýsa, onu soň görýäris. Öz yerimizde ýurdumyzda ýaşatmajak gozary yetmeli işimiz belli. Jem bolup bir şükürü tüýkürip ýaka tutuşmaly. Yaran toplamaly. Demir ýolun aňarsy ýerlerine giden bolsa, bärsini garawmy goramak biziň borjumyz. Üstümizde bir atriýat atly oşun ýeberýänsin bolsa, bizde de ata çykyp ýara tutup bilýän ýigitler tapylar ahry. Mehmanlar heýwodan getirilen daşyn nagyşly goçok tabakda sür depesi işşek goýunyň gapylgary bilen öýrülen palawy emaý bile taşagyň üstüne goýun. Buğra baýy ilkinji gerek görýän ýaly. Nazarlaryny şoňa dikdiler. Berkeli mollaň ýeli bolsa eýýäm tabak uzatdy. Bismillahirrahmanirrahim. 11-nji bab. Enne ýesli wagt bir şäherde ýaşaýan iki dogan bir-birini görüp bilenokdy. Alagödün gulluk ediyen Kızıl Koşun bölümü şäherin günorta çetinledi. Onun ýaşaýan kazarmasyna ajlar öňrek bir gerek barpdy. Onu da Alagöd tapman ýydyna gaýdypdy. Şondan soň kän wagt geçmäkkä gyrmady Alagöde oğully gurup berdi. Ýöne şol oğlanjyk dünýäde bary ýogy bir ay ýaşamakka aradan çykdy. Iň bir pazygal tarapy da kakady oğluny oğlu kakadyny görüp bilmedi. Alagöd ýöl gulluk ediyen atyryady bilen kakanyň höwtünde ak gwardiýaçylaryny töweşýärdi. Garmyzy şeň iň agyr günlerde Alagödüň onuň ýanyny bolmadygy bir şäherni ejizlemegiň soňky derejesine ýetiripdi. Elbetde, ol ruhu goltgady. Fiýdeki kömegi de maddi gollugy da mätäşdi. Şeýle alzyraňyň çağlaryny, hostarsyz galan gyrmady, Alagödüň ýagdaýyna, goşunyň zaby gündüdügünü, her näçe göz ýetirse de onuň deýirinmän, ýöýke kiýnetmän durup bilmänni. Ol demir ýoly barsa ajlar tapsagyna şührenmeýärdi. Ýöne sallah gaýnagasyna ýüz tutmagy heme utanýardy. Hemde muny juda gelişikli hata edipdi. Egerde ajlar öýle işikli bolsa, onda başga mesele böli, onuň şo sallahlygydy. Bir kösenmeleriň şagany bagyryna basyp aglamjyrap geçirilen gizeleriň ýediýeti ahir undulsa da undulardy görün. Ine gurjak ýaljak, eýdejek suw ýaljak. Sarsyz şaganyň ölümi gyrmady bir şäherni iki bükde oturuverdi. Hemme bila beter şaganyň içiniň bozulmagyny başlady. Şo içi geçmedi, onu iktirmedi.
Kesretin aslında galan gırmazy. Horlanıp ýüplüge dönni. Därlemek ýagdaýyna etdi. Alygoz öz aýalyny tanaman eşikden ýatlän ýerine doňup galdy. Aýylgyn spyrdadyň bolanyny şo bada sazdy. Ýöne näme bolanyny soramaga diletmady. Gözleri içine çöküp giden, yüzünde renk pet galmadyk gyrmady öz derdini çekip oturşyny äärine geldiňmem diýmedi. Diň oňa asgynsyz nazar aýlap birdenne "Wahy balajygym" diýip elkenç bagyrdy. On kellesi eginden üdürün ýarylyp aşak sallandy. Asgynsyz hojamasy ýatdy da bir howa demdüýt gelmedi. Öýüň nirde durunyny ýadynan çykaran Alygoz aýalynyň kellesini göterip öz dyzynyň üstüne goýdy. Gyrmady bir haýykdan soň agyr bir dem alyp hereketsiz gözlerini açdy. Alygoz ne hilbet wagtlaryň bolanyny hiç da soramazdan duýdy. Olaryň näçe wagtlap ses çykarman oturnuklaryny Allah bilsin. Ýöne ahyrdan Alygozyň "Ogulmy da gyýrmy" diýip sanrok sesi gyrmady ýene de iki elden ýüzüni tutup aglama mejbur etdi. Biýagdaý bir wagtlyk olary öňküden amasnaşdyrmaly boldy. Emma gyrmady inni öňkü gyrmady däldi. Onuň dünýe bilen teri ýokdy. Goýuny bolmasa adamsyndan hem kimsiz goýuny garany meňdiýärdi. Alygoz onuň bilen kän gelip ýüzbeýi oturup gürleşmek, ýürek açyşmak isledi. Gyrmadynyň öňünde özüniň müýünlüdigi, ýöne günäkär däldi barada. Öňünde bagtly durmuşyň garaşýanlygy barada gurrun edip, oňa teselli berdi. Emma gyrmady gurrundan bidardy. Ol özüniň öňünde, maşgalanyň öňünde bütün adamzadyň öňünde biçak agyr günä eden ýar duýýardy. Ol durmuşyň ähli wada berýän zatlaryny ret edip, durmuşdan halis basyran adam meňdiýärdi. Onu iştädi ýok diýgösem. Biýagdaý Alygoz hopuk durup başlady. Şunu ýene de ajdaryň ýanyna urady. Ýoldaşlaryň aýtmagyna görä, akşam ajdaryň iş smerine uturan bolmaly. Demir ýoluň öz durmuşy bar. Demir ýol giýje gündüz hereketdi. Wagdalyň jaýynyň ýokarsynyň asylygy gadymy diýwar tagadynyň zyrk-zyrk eşdirilýän ok. Ýöne ýörep dur. Wagtlar şo tagada teredip uğrulýar hemde garaşylýar. Şo tagadyň dilleri belli bir nokada baranna deponyň gudogy görýär. Garalan şpallaryň mazut siňen şagyldaşlaryň arasyndan günele gurdap udulyp gidýän realistler manýowr wagtlarynyň agramynyň aslynda aşak çökäjek bolýarlar. Güne yanan mazudyň ýeri gogur bilen peslikden ýokary göterilýär. Dünýäniň bütegülügini, ýurtlaryň, şäherleriň bir-birini tepleşýändigini demir ýolly oraşan duýýardyň. Wagonlaryň ýüzündäki ýazgylarda dürli şäherleriň, stansiýalaryň, uzak ülkeleriň atlary görünýär. Demir ýol özüniň ýetgeşik dünýäsinde hemde düzgünne dem alýar. Demir ýol töwereklerine gelende ajdaryň mahal gaýtalýan bir beýt goşgudy Alygozyň ýadyna düşýär. Türkistanda pagata köp. Russiýada buğday bol. Giň çölleriň içinde ýallara demir ýol. Bitetler içinden labadlaýdanda bolsa, aňarty berdi görünmeýän tekrarlyň içinden tüsürep barýan wagtlygynyň parawozynyň epişkedinden kellesini çykaryp ýat giňişlikleri ters alyp barýan demir ýolçynyň libasyny naky ajdar goýuňuna gelýär. Alygoz agasynyň bolýan umumy takanatynyň koridoryna girdi. Howanyň yssylygy sebäpli iki gapdyrlak otoglaryň köpüsiniň gapysy açykdy. Emma ajdaryň gapysynyň ýapykdygyny görüp ýene de ýok diýip plap kes ýagdaýda aýak çekdi. Ýerine çykda bolsa umytsızlyk bilen gapyny tırkyllatdy. İçeriden jogap bolman ýygyna ögürlenne gapy goşdyk bir asyrly. Ýarym belaňaç ajdar kellesini çykaryp durdy. Ýidirýän gitdi, gelýän wagtyň näýil ol diýip ol salamdan öňürti adaty bälçikli bilen teslendi. Ýöne edil şo wagtyň özünde enesiniň aradasyny oň ýüzünden aňdy. Ajdar ýekedärli. Otogda krabadyň ýanyna aňartyny bakyp duran gelini görüp Alygoz allan çyzy boldy. Şo wagtyň özünde bolsa agasynyň öýlenen nugarda pikirini begendirdi. Türkmenlerde özünden uly barka, geçetiniň öýle işikli bolmagy juda gelişke taplanýar. Alygoz şu ýagdaý sebäpli her gedek ajdary görende müýünrügemeli bolýardy. Galy berdi. Garamadynyň şinniki ýagdaýyna eltedi, oňa teselli berip höwür bolup bilerdi. Gelin henidem aňartyna bakyp, nämedir güýmenen bolup durdy. Elbetde, gelinizim utanýandyr diýip Alygoz içinden pikir etdi hemde beýle halatda näme diýilýänligini oňly bilmän, başaryp bildigiçe şadýanyk kula agasyna garap, "Gutly bolsun gözüň aýdyň" diýdi. Ajdar gutlugy jogapsy galyrmajak bolup, bir näme utanjyrak seslendi. "Sag bol. Duýdurmaňyň." "Näme" diýip ajdar düşünmedi. Alygoz ýüzüni görkezip bilmän duran gelini ümledi. "Näme görýärdiň? Öýlenjegiňi duýdurmaňyň." "Näýetdiň aýdyryň gitdi?" diýip ajdar ýoşça gülümsiredi. "Menen tek öýleneme wagary." Alygoz "Näme?" diýen şekilli heniden bärik ögürlüp bilmän duran ýanyna gözüniň gytagyny aýlady. Aýol
Ýöne mysal üçin diýip ajdar ellerini okulady. Ýanan birden ka bärini görüldi. Alygyda bildirmez başatyp ýüzüniň guruna kapydan çykyp gidermen boldy. Ajdar onu elinden tutup saklady da meniň inim Alygy diýip olar tanıştyrdy. Maşa diýip gelin Alygy ýerini tutdy. Ajdar ýerini urudyp içeri girenden soň oňaýsızlygy düşenini ýumurlamak üçin käte bir günlük ýarym günlük mysal üçin öýrenmese bolmalyna okuw diýip ýeňsini aşady. Düşünmedim diýip Alygy gönüllük güne seslendi. Akbaýdan alyp gaçanyja geliniň ýanynda ka. Ýogsa men bu zatlar düşünmürsin gidirini etdi diýip ajdar indini 50 ýaşalyň oturuşda turtdy. Näme boldy uruň ýoklu, habaryň berip otur. Ýalygy bolan wakany kynlyk bilen habar berdi. Agyny bir terlendim şu oturdular. Akbaýyň gelini halyna sen bilen gaçyp gaýtmaga utananok. Men ýanyma gelmäge utanýarmyş diýip ajdar gyrmada ýegenni. Habardan bolsa men öz kedelhanamyzy ýerleşdirirdim. Doktorlar kömek ederdi. Yer şeriýaly aňyr berdi adylyp ajdar indiniň ýygyna düşüp aýtdy. Gyrmadynyň haly Alygyň aýdyşyndan beter teňdi. Gaýyn agasyny görüp, ol ýaňadanyň aglamagy başlady. Ajdar ilk onu göwnüp görmäge köşüşdirmäge çalışdy. Emma gelin yarım ýaş bolup şo ýeňrep oturdy. Beýle ahyr soň ajdaryň ýüregine düşdi. "Bedet gelin teziňi" diýip olga haly etlendi. Aglanyň bilen ölen dirilip bolýan bolsa, aglamak kynlar. Mertlik edip bir-biriňizi gollamaňyz gerek. Orada Gyrmadynyň eňremet petelli. Ýöne onuň gany ýöne ýaly gyzaryp duran gözleri gaýyn agasynyň ýaňky sözlerine keskin bir jogap gaýtarjak bolýanyna güwä etýärdi. Ajdaryň soňky sözlerini ýokuş hemde esassız görüp hasadyň zan duýgularyny ýezap diýilen lady böwütüp Gyrmadyny geplemäge mejbur etdi. Birek goltgyna adam diýirke bermek gerek. Arkasyna diýilen duran hostarlar bar bolanyna, o neresizigiň beýle bolmalym däl. Men bir ýerde ýekalyn ahyry. Ajdar Alygy soragul nazaryny dikdi. Bu garaýyş Gyrmadynyň sözlerini oňa juda ýokuş göründigini aňladýardy. Alygy muňa düşündi, ketini çykarmady. Ajdara muňa öňküden meter gahar geldi. Nazaraly etseň edi ber görün. Men gidemden soň et gelin. Gara şägäni eýrep oturan hossaryň barka. Ondan gaçyp gaýdyp, bir ýerde ýekelikden nalyýakyňmy? Iýlen çykgynçylyk edip, ýene iýlen nägire bolmagyň näme? Mumman Gyrmadynyň ärinden gaçyp gaýtmagyny beýlep köp adamlar ýaly ajdary makullamagyny. Bir şäherde bolup içkin aragatnaşyk edilmezliginiň de sebäbi şundan gözlemek dogry bolardy. Şonuň üçin hatda häzirki düşen ýagdaýynda da Gyrmadynyň özüniň müýünligi men isem ajdary da müýünligi çek boluşy onuň deňnasyna degipdi. Kimde bolsa başga bir narsar Gyrmadynyň şinniki gününe düşen bolsa oňa elini gelin kömek etmäge. Onuň kesretini paýlaşmagy ajdar gurrunly taýin bolardy. Bu onuň tebigatyna laýyk gelerdi. Ine häzir Alygy himayet islap agasynyň ýanyna gidenine ökünmeli boldy. Ajdar bolsa mazal içinde ökünden soň bir ýerde oturmagyň artykmaşdygyny duýup lap kesip bir ýagdaýda ýygyna gaýtdy. Hiç kim oňa oturum diýmedi, gidýäňem diýmedi. Danışdyk ajdar çyk gidenden soň öňküden ýüregi düşkünçlik bilen dowam etdi. Eskerleriň naharganasyna akşamlyk naharyny göwündü ýyp oturka, Alygy komandiriň şagyrýanlygyny oňa mälim etdiler. Soňky wagtlarda Ak Gwardiýaçylar tarapyndan owa ýylatynyň talanmagynyň, faktlaryň ýygy-ýygydan peýda bolmagy häkimet organlaryny ýyňsylykdan düşürdi. Şo talansylykly çapagulyklar adatça aşgabat etgeniň owlaryny amala aşyrlaýan bolsa, enne gümüşlerinde aralaşypdy. Tögredi ýoluna adam öldürilmegi, gökçe watyna gize öýleň talanmagy, gümüşinnak owlarda şol hanyna gara şägerleriň ýadlygy çykýan ýeri bolan ýüzüp goýuda dogorlaryň sürülip äkidilmegi. Bu zatdan hemmesi Ak Gwardiýaçylaryň eli edilýärdi. Ýöne bu wakara gadyrlaryň boýuna ýüklenýärdi. Bu bolsa ýerli ýylatyň arasynda bolşeviklere nägilik törýärdi. Bu mesele boýunça Revkomda hemde Gyzyl Goşunyň syýasy bölüminde maslahat çağırlyp, pikir alşylyp goşun bölümlerini peýda almak karar edildi. Alygyň komandiriň ýanyna çağırylmagy da şu mesele bilen baglanşyklydy. Geçen ýylyň tomsynda onu hemde gijeni uzak garowma tapşyryk bileýberdiler. Inni bolsa ol atly ýaraly atriýat bilen ýene-de şöyle uramoldy. Ol maşgary ýagdaýyny mälim etmekçi bolanyny tödün soňlamaka. Komandir elini galgydyp goýberdi. Şoň bilen hiç şeýle haýyşyň yer almajakdygyny duýdurdy. Buýrugy dinlen gapydan çykyp berjek bolany komandir onu ýerine çağırdy. Stoluň üstünde ýöňünde ýatan kagadyň üstüne
Egilen komandir aly bölü burunun astyndaky çukonokda garalyp duran murto sageriniň süýüm barmagyny getirip gözüniň gytagyny aly gözeretdi. Takmylan geçen ýylky marşrut bile gidersiňiz. Ol galamynyň ujyla kagazdaky nokotlar görkezdi. Gyzyl takyr ýutup goýy, garaçagy diýip aly göz dilenen duýman galy. Tanyş atmy diýip komandir oňa nazaryny gördü. Garaçagy biziň obamyz. O men öňe besen ýerim. Ýutup goýy. Ýutup goýdy da bolupdyk. Sen haýyşyňy diňlemäänligime ine düşündiňmi diýip komandir galamyny kagazyň üstüne goýup dikelip aksam oturdy. Siz ýol biledi bolarsyňyz. Garmady, aly gözüň ýene atriýat bile ýola düşmelligi barda kabaryny bütünlüği biperwaýlyk bilen diňledi. Hatta nirä gidiýänligini, Hasan gidiýänligini soramady. Aly göz oň bilen asasan gürleşmek hyýarla başa barmady. Ol daň atyp atmaka şeýri ara tarmak ýagdaýdy. Lapke şarly agryk-agryk demalyp koştoşman gapydan çykdy. Garagymda görnüş üýtgemeýär. Şol tanış ýol, tanış tepeler. Howurly günüň astynda ýanyp ýatan sary giňişlik. Munun bir ýylyň aly göz bir ýol bilen geçeli bäri. Bar üýtgen zat käýerde peýda bolan kiçenrek o bolar. Atriýat owadan nepeden madal aranasandan soň ýoluň edil şetdäki öýüň gapsyna hogut ýema oturan ýaşuly gyzyl eskerler görüp hazır-huzur öýüne tümellü. Onun gaptaryndaky bir orasydan bir aýal çykyp gapyda oýnap ýören şagaryny haýdan-haý öýütarly. Indi öýleriň daşartyna uludan kisiden bir garada göreni okdy. Atriýadyň öňüne çekip barýan komandir gaptandan ýanaşyp gelen aly gözi sorugy nazaryna aýlady. Gorkýarlar, bizden gizlenýärler diýip aly göz sessiz sowala jogap gaýtardy. Komandir atynyň başyny çekip dem salym täginiп durdy. Soňra togutup atyndan düşdi. Häzir olar öýüň içinde näme diýerler diýip aly gözden sorady. Jyklaşyp bir heret duranlar. Yaralmy kalar, bilemok. Eger öýlerine girmek sordak, nähili garşylarly öýdýän. Nähili barşyňa bagly bolar diýip aly gözem atyndan düşdi. Yaragly barsaň bir hilirek, yaragsız barsaň başga bir hilirek garşylarlar. Ýör diýip komandir aly göz aýtdy-da. Öýde helki hogut ýema oturan ýaşulyň öýüne baka gurdy. Aly göz oňa ýerinden ýetip öňüne düşdi. Olar gapsy howutly öýe goýlanlaryny gapdallak öýden gyrşyk takkal bir daýaw kişi algap çykdy. Şol ruwatyň özünde goňşöýden ýene bir kelle takýaly gidem gapyda peýda boldy. Gapy açkanlar teslerini çykarmandyran ýerlerini aly göz dagynyň hereketini hyň edýärdiler. Ýene helki howut ýema oturan ýaşulym gapysyna çykyp ýygyna gapsalar ýapdy. Aly göz dagy bilen onuň arasy 6-7 adama gelipdi. "Salam aleykum ýaşuly" diýip aýak çeken aly göz seslendi. "Wa aleykum." Ýaşuly bir sözüň ýerinde dowam etmenden soň ýene aly göz dillendi. "Sawuruny oturunmusyňyz?" Ýaşuly jogaby berip zordan başatdy. Aly göz komandiri bakan garada da şo wagda da ýene ýaşula ýüdürni. "Biz geçip barýarys. Salamlaşalyk hem berseler suw şellip sowlaýdyk." Ýaşuly sesini çykarman öýden suwdan nol ullokan kürsüýän alyp çykdy da aly göz uzatdy. Suw şenlerinden soň komandir aly gözi nämedir bir zat diýdi. Aly gözüň terjime etdi. "Siziň obaňyzda aklar talaňsy giden äderlerdi." Ýaşuly aly gözi hem de komandire hiň nazar aýlandan soň "Aklarmy, göklermi, gyzyllarmy, onu sözünü bilemzok. Ýöne 5-10 günlükde obaň çetine bakyryp ýörlen çekenämizden 4 goýunha siziň ýaly 7-8 sany atly gelip ýakyripdir" diýip jogap berdi. "Bir talaňsy därli, talaňsyry gözläp ýören gyzyl esgir" diýip aly göz düşündirdi. "Gyzyl esgir" diýip öýesi howatyr gaçykly anamsazlyk bile gürüňdeşiniň ýüzüne çiňerli. "Aýödüň kim?" "Görüp durdyň, menim gyzyl esgir, öýdüm garaçagydan." "Gaýrak garaçagydanmy?" diýip ýaşuly sagyrnyň başan barmagyny demirge gatarıp çomultdy. "Hawa, tiräň näme? Gagşal. Kimlerden bolarsyň?" "Kakamy merkeme daga diýerler." Aly göz başdan aýak ýene bir gedip gözüni geçiren soň ýaşuly "Garaçagyl Akybay Gagşalyň owasy elmi?" diýip elini takkanyň uzuny ýetirdi. "Hawa, Akybaýyň owasy ýeňem boljak" diýip aly göz sözüniň ýerine ýetirdi. Ýöne Sowet häkimiýeti adamlaryň owalaryň belli bir baýyň garamagynda bolman, eýdem halka degişli bolmak üçin görüşýär. O bilaty öz içinden kimi halata şol başlyk saýlanır. Misal üçin köpçülik seni halata, seni başlyk saýlar. Ýene bir ýerini orunmasar, üçüncüden silen edip saýlar. Ýaşuly baýlanlary beýnini geçirip oýlanan soň bir ýylgyrjak ýal etdi, bir güljek ýal etdi. "Kijizik obada da munşa dowr başdan bolarmy? Hemmämiz emellar bolsak, maly kim bakar? Ekini kim eker? Ondan hem heýmeniniň bir başlyk bolarmy? Näme üçin bolmalyalmyş? Garamaýak. Özüň ýaly ilatyň ýagdaýyny näme senden gowy düşünjek barmy?
Olar sen diýeni etmän, kimiň diýeni etsin? Siz birek dilini gowy taparsyňyz, şeýle dämi näme? Şeýle bolsa şeýle direm gölüýi diýip ýaşuly zandanny. Ýöne gölünim kim maňa boyun bolsun? Kim men aýdanymy leppey diýerew diýen? Ertirligini öňkäşem tapsak bolup ýören adamy kim äsgerer? Öýder saýlasalar äsgermeli bolarlar diýip Alygoz soň sözlerini bat berip aýtdy. Eger ýektuk äsgermezek bolýanlar bar bolsa, olary düşündirmeli bolar. Düşünmeseler gamsylamaly bolarsyň. Ýaşuly örgekdiňi ýakadan tutdy. Allah daş etsin. Şu ýaş meçeni adamy gamsylamak beýle dursun. Kişiň togu gapyma gelenine de şoňa tok diýen adam däl. Diýmeli ýerine tok diýmesen, dänen şokolap gider ýaşuly diýip Alygoz eline gamsyny galgatdy. Men munuň bilen gamsyla diýemok. Gep söz bilenim gamsylamak bolur ahyry. Teýahir bolmasa kanunyň gamsyny ulanmaly bolar. Ýaşuly istisalam böwrüne diň tarap durdy da berdenkä mürehede däl çaýpa işteňiz öýe gireliň diýip ýolagçynyň ýüzüne bakdy. Çaý içmek üçin hukuk kazanmaly. Derlemeli diýip Alygoz ýylgyrdy. Biziň tek bitiren goşumyz ýok. Ýa-ni şäherden taýlanyk sag bolun. Ýaşuly olary gözi bilen uğradyp gapsyna galdy. Atlylar şäge deňizine sümüp gözüni ýitdiler. Gurşun ýaly agyr gumdy. Agyrat hereket edýän atlar takyrlyga düşenlerini narlaryň astyna tigir oturduran ýaly ýeňil gopýadylar. Gün süýür depe çykanda Atriýat gadymy gelen ýolundan saga sogulup Aşgabat bilen Garaçagan aralygyny ýutup uya ýetdi. Oba dil adamlaryň aralaşandygyny ilki bilen itler duýdular. Ýeň zat düşenlerinden narlaryň astyna tigir oturduran ýaly görün gapylarda saga çugada aýal ebitatda görünmedi. Ýene de her ýaly gapy açykan garry urturar boldy. Suwun ýygynalan atlar öýre tarap dälle, owaň ýeňsinde guya tarap uğradylar. Bir näçe gün munun ozal obada şeýle waka bolupdyr. Gejanyň garaňkylygyna dükürdeşip oba şodan atdylar. Gapydaky mal garada atdy men öýler döküp aýarlaryň gammat baha şaýt etdilerini. Erkekleriň doganlary bilen telpeklerini taýlap ýene de gelişler ýaly güpürdöşüp çykyp gidipdirler. Olar gaýtaw bermek bolan adamlaryň bokurdugyna gylyç gelip döşlerini tüpeňini ýerine serepdirler. Atriýadyň komandiri adamlaryň gep salgyndan şu taýlançylaryň ak gwardiýaçylaryň ýürüýte bölümi dugyny şenetdi. Olar Aşgabatyň etegine gobulan birini. Soň bir gedegen pöwrize ýoluny şu ganyjyklaryny ýaka tutuşyp görün eken. Ýerli atyň aýtmagyna görä, taýlançylaryň topory ýutup goýup bilen Garaçaga aralygyny düýpli mesken tutan bolarly. Olaryň eliniň has aňyryk, ýagny ýerbende çennem uzaýan bolmagy mümkin. Sebäbi ýerbenden ahala barýan sar bolan biri, şu obada düşläp ýatyp gidenne çapa ulçulardan deýren ekeni. Bu habarlar Atriýadyň komandiriň öňünde käbir goşmaça towallary keterdip goýdy. Bu taýlançylyklaryň hemmede bir toporyň elimi ýa-da bir näçe toporyň. Ikinciden, taýlançylaryň hürünü ýeridi. Çöl Aşgabatyň daş köçedi däl. Bir ýerde ýören ýygyň galýa. Şoňa görä bir ýerden Garaçaga şeýle ýyg salyp gitseň, atlaryň ýygynyň üstünden baramagy mümkin. Gali berse-de, ýerli zatyň täze maglumat bermegi mümkin. Esker atlaryny suwa ýakyp, olar demdiň berip öýlerim guýunyň gapdyna çaý gaýnadyp, konserwler açyp nahar edýän çaýlar gün giýjeli bolupdy. Şunu şu wagtyň içinde bularyň ýanyna gelen adam bolmady. Diňe ýoly uğramak suwup atlaryny eýerläp durkalar, owa ýaşullarynyň bir duýdan peýda boldy. Eskerler syýandap ýörüşine Alygoz tapyp oňaýlandy. Bu da aýlyň aýtdy ogul. Gydyrlar bire dogurdanam hiç tat degmezmi? Ýene biz gydyrlan öýdi-de. Nämesi zat diýdikmi diýip Alygoz oň öňünden sorady. Ýaşuly ýüregindäki daşyna çykardy. Ey näme bileýin ogul? Gydyrlan hemmesi siziň ýaly bolsa bolaýjak göli. Her kim bir zat diýär. Men saňa da ynanmandyramok, senem musulman ogly. Ýöne welin abirli adamlaram gydyrlary kälmir ýoganok. Alygoz bütün durkuyla ýaşula öýdündi. Men her öýüňde baramda duýuňyzy datdym. Şo duýuňy man ditşen. Menem men ýollaşlamam. Öýüňiz ýaly garybyň ogullary. Olary öz halkyň garaçy däl gorawşaty. Indi mun şo bolanyna görä, sizem Hudaýyňyz aýdyň. Ol abirli adamlar diýäniz kimler? Ýaşul oýlana ahyry. Ey ogul Hudaýyň ady arasarlan soň menem sır saklamaýyn diýip ardyny. Men o diýenlerim dogurdanam ýönemeýän adamlar däl. Eskenler ahun diýip bir kelime ola diýip eşitipmidiňiz? Eskenler atly ahunyň bardygyny haýyny sizden eşitip durşum. Bir kelime olany gün tanaýan, gowy tanaýan diýip Alygoz dodaklaryny işläp gözlerini süzdi. Tä ýerbendiň ýoluna düşýän şäher.
O yankı ahunun adın içinden gaýtylap gitdi. İskender ahun, İskender ahun. 12-nji bab. 40 ýylynam gowrak munun uzul. İstanbulyň bir-birinden haşamly, bir-birinden apaly kän sanly meçitleriniň birine şeýle waka bolup geçdi. Derwözden çykyp barýan zowur ak felleri epey adamy on garşysyndan petepet gelen yetkince köne tanışýaly gadarly salam berdi. Ulyň salam helikden soň olar bir tarafa çekildiler. Daşynyň göräýmägi ünsüňi çekip biljek zat ýokdy. Köne tanışlar tütänden duşdulardy. Ine hal ýagdaý soraşyp durlar diýip pikir etmek boljakdy. Hakykatda öyle. Bir adam munun ýoň bir-birini hiç haçan görmänni. Şoň şüýüne derwözden çykyp barýan zowur ak felleri epey adam garşysyndan petepet gelen yetkinjeň özüni tanaýanlygyna haýran galyp oň ýüzüne bakdy. Emma o ýüz oň gören ýüzüne meňzeşdärli. Gapdara çekilenlerinden soň olaň ikincide birinje bir ýere eden diýaratyňa kabul bolsun diýdi. Zowur ak felleri epey adam ank bolup galdy. Agdyňyzdan Allah eşitsin. Ýöne men sizi tanamadymla ýagşy ýigit. Ýagşy ýigit diýip ýüzlenden 16-17 ýaşlaryna yetkinje köpü gören adamyň pähimlik hemde açyklygy bilen İstanbulda sizin gaýbana dostlaryňyz köp epenni. Olar sizi kofe içmäge çagyrýarlar. Şo ýerde tanışyp berdi. Yarım sagatdan soň zowur ak felleri epey adam gaýbana dostlaryň arasyna oturdy. Olar bolup görmedik şäherine. Näme tanış dostlarynyň gallamagyny ol özüni asmandan sallanyp düşen ýaly bir ýagdaýda duydy. Dostlarynyň özüne bolan garaşlaryny näme hirdir bir gurrundaşlary kimsi diýen bady howalygy ol bada bassız mandurup bilmedi. Şol watyň özünde de aýdylýan zatlar ol içinden makully manan bilen okdy. Dostlary ony ertesi ýene kofe çagyrdylar. Bu gedek gürleşmegem ýeňil boldy. Oturmagam ýenjilykly boldy. İstanbulda bolan günlerini dostlar diňe bir pikiri. Onun ýurdanyň, onun halkynyň kapyrlaryň penjerine düşenligini. Haýdy men orslaryň şo ýurda soljokdyklaryny, abat ýurdy biwat etjekdiklerini, zowur ak felleri adamyň gulagyna goýdular. Olar diňe abanan howpy duýdurmak güreşäklenmän, eýsem öňüne almaň ýoluna salgy berdiler. Munuň üçin kapyrlar garşy mukaddes uruş elan etmek gerek. Şo mukaddes uruşdy. Kapyrlaryň garşysyna aýagy galan halk öz arkadagyna Türk sultanynyň yeňilmez goşunlarynyň hem-de hökmürawan inglisleriň gollagyna bir baglap biler. Zowur ak felleri adam beşdiýän zatlarynyň çynlygyna sägerçe-de şüphelenmeýärdi. Berliýän maslahatlar bolsa diňe bir makullamak güreşäklenmän, eýsem olary uýýardy. Sandy onuň dowamyna bir-birini tanamayan gaýbana dostlar, hakyky ruhy dostlary öwrüldiler. Mekkeden gaýdyşyn İstanbul'a düşlän şol zowur ak felleri adamy, onuň täze dostlary uly hormat edip bilen öz ýurduny guratdylar. Mekke'niň şol diýaraçygy Kozaly mollady. Öz ýurduny sagaman dolanyp gelenden soň, onuň ady-gady hassa belinde göterildi. Ýöne bir onuň diňe hazy bolup däldi. Eýsem öz ýurtdaşlaryny oruslara garşy mukaddes uruşa gönükdirmäň baş ruhlandyrjy hemde guramasy bolup da gelendigini köp kişiler bilen okdy. Agal sebitlerine ady tutulanna köpler tisgenlerýän Kozaly molly İstanbuldaky dostlaryny İngiliz razvedkaçylarynyň ofisiýerlerine beren wadatyna iňňän göpal bolup, wagt netigaty bilen kän adamdan ýüregine girmek başardy. Bir kişiniň täsiri hakykatdan da güýçlü. Berkeli mollanyň heni-henilerim molla agamyz diýip ýatlayan adamym şol Kozaly mollady. Özüniň meşhur daşkırak garnaşynyň hemde halipatynyň ömür boýu gulluk eden maksady hemde gynanjy Berkeli mollanyň beýintini eýlepdi. Emma Türkmen topragy Russiýanyň raýatlaryny geçenden soň ol bakym ýylyçyny aýryşy ýaly ak paşany apalap, onuň saglygyna doga töwür edip başlady. İngilislere gol bermek meýlem oňa Kozaly molladan galypdy. Mollanyň başda durmak arkaly ençe meýilleriň dowamyna ünnülüp gelinen orta ynamsazlyk, İngilislere bil baglamak meýli, gum işleriniň ilatyna da iňňän mäkem ornap kemdi kökurupdy. Şol meýil inni belli adamlaryň özük durmagy bilen bolşewiklerin garşysyna gönükdirilipdi. İstanbul mescidiniň derwezini Kozaly molla petepet gelen yetkinjek türki halklaryň içinde işlemäge ýörüýti taýýarlanan İngiliz agenti Donovan 1914-nji ýylda Iranyň Türkistana arlaşypdy. Hemde ilki Zawurbek ady bilen garşarlada üýşmeleň toplap talaňçylaryň başçysy Eşrepi hanyňkyda bir salym hyzmat edipdi. Ýetady weripeti bolun, talaňçylyk däl, ýyl arasyna iş geçirmekdi.
Eşrep hanyň nökerler dargadlanan soň, ol derwişli watyny garowmyň obaryna aýlanyp, käte özüni musafir fiýahatçy, käte bolsa İskender Ahuny nip gezdi. Onuň ýüzi keşbi ýetip durýardy. Obary aýlanana derwişli watyny ket hudalaryň, ruhanlaryň arasyna atly medreseleriň birine tälim alan Ahun bolup sellelik edýärdi. Aşgabatda ol frakly, silinderli gentilmeni gurlýardy. Ödem köprüni şäheriň ortasyndaki London mehmanhanasyna bolýardy. İrer-tir gizagsam şol mehmanhananyň öňünde gezmelep arzu etmek oň iň dedi talyan zadydy. Donovan Aşgabatda ýarym wagşy Aziýanyň welaýa şäherçisi diýärdi. Mehmanhananyň adyna seredip uzak wagtlap işini gepledip duran çağlary o gözlerini süzerdi. Şonda şinneki işale Donovanyň dälle, Aşgabatyň meri boljak Donovanyň administrasiýa korpusyny, şol korpusy öz oturjak otoglaryny, kabul ediş hanasyny, özüniň diň zarş otogdaky stoluň üstüne gara türk kofesini getirip goýup gitjek tıllasas dinanlary bir nazarına getirecek bolýardy. Birdenke görnüş ekran lentasynyň kyýaly ýetýärdi. Ol köpetdaň etegindäki bag-bagçaly heren giňişlikde ýerleşen villasyny görýär. Onuň eýwanynyň ha beýlede iň sevil agalteke bedewleriň üstünde gederinçe diýen ogly bilen gyýyna hyn edýär. Ol Temzanyň boýlaryny, Aziýanyň daglaryny hemde çöllerini has kän urupdy. Silindir bilen fellanyň aralygyny çylsyryny durmuş ýoly, Donnovany İskenderiň adyny götürmäge mümkinçilik öredipdi. Ol mahal özüniň ýaşlykdaky suratlaryna seredýärdi. Onuň aýnaň öňünde ýalaňaçdan durardy. Türkistanyň şipagasy tomsy onuň bir mahalky nädik bedenini negrinki ýaly şargar edipdi. Emma bir kişilik dälle gahrmanlyk ahyry. Maksady ýetmeň hatyrasyna ol öz bedeniniň reňkini ütgetmekdenem, atasynyň dakan adyny ütgetmekdenem gaýtmady. Donovan şölle tomsyň ýangyny günleri takyrlaryň salgym atyşyny görüpdi. Takırda edil suw tolkunlanyp duran ýaly. 1919-njy ýylyň tomsyny şol bir mahalky gören salgymlaryny tiz-tizden gözüňe getirip başlady. Aşgabat gyzlaryň eline amykly geçeni meňdiýär. Gyzyl goşun aklaryň söýbüni sydardyp, olary gün matara bakan koýýar. Eýsem Donovanyň edenleri biderek bolýarmy? Ýok, o gyzygyň topragy terk etmäge howlukmaýady. Ol henidem hantamady. Ol hojaýynlarynyň buýrugyny ýerine ýetirýärdi. Ýöne her niçikde bolsa, gözüne enne bugüniň aşagyna ýanyp ýatan giňişlikler darylýan ýalyp görmäge başlady. Alygy Yerbent ýoluna düşýänçe, İskender Ahuny işiniň gaýtalap geldi. Emma İskender Ahunyň nähili adamdygyny gözüne getirip bilmedi. Hakykatda bolsa, Aşgabatyň wagzaryna bir wagtlar onu görüpdi. Ahunyň şekeline däli gentilmen libasyny görüpdi. Onuň ýanyna Magtymul hanam görüpdi. Yusuf Guýdan giýjülenler çykan alygy, garanqatlyşar usurlaryny ýoly günnäwirden günmatara ketip geçen atlylaryň ýygyna tataşdy. Emma bu ýyl täze däldi. Onuň çölle atly gelip ýörendiňe talaňy akybaty sırr däl ahyry. Bahym günnäwirki depeleriň üstüne aý görünýär. Alygy atyny şo depelere bakadyrdy. Depeleriň üstüne nirdendir gelýän gyzgyn öwüskün onuň ýüzüne urdy. Ýerler gara şägäniň etekleri bolmalyp alygy pikir etdi. Ene şo çağılykda gören ýyldızlaryň depeňde pitireşip dur. Gumullar wagty ýyldızlar ölçeýärler. Wagty sagat, minut ölçemeň ora geregem ýok. Bir ýerde hemme zat takminan, hemme zat şen bilen. Bir oba baryp, inneki guýunyň niredigini ýa-da çoponyň oşunyň niredigini sorasaň, uzakdan görünýän depeň görkep, ana, ha depeň sesiyetim aňyrsyna diýip saly bererler. Biz saňa ýakyn bolup görünür. Emma şo gider oturursyň, saly berileni şol depe goleleşdiňçe aňryk süýüp barýan ýalyr. Şeýlelikde sen barjak ýeriň 5 kilometr bolmagy mümkin. 15 kilometr bolmagy mümkin. Çöl özüniň bir hili gamgyn iňillisi bilen uklap ýatyrdy. Birden gaýrada bir ýerde eşitilen tüpeň sesi gyzyl eskerler diňşirgenmäge mejbur etdi. Ony ýança tüpeň sesi ýene gaýtarany. Ýöne başga hili tüpeň sesidi. Goňuny bolmasa şo tarapda bir hili gyýykylyk hem gulagy iýlen ýaly boldy. Akşamın garanqylygyna çölle atylýan tüpeň alygy howsala salmandyryp bilmedi. Giýjäniň içinde çölle awa aglanmaýa. Diňe giýje süre möjek daranyna çopanyň tüpeň atmaklary mümkin. Emma möjeklerin bulaşyk howany peýlep süre daragy çolýarlar. Häzir bir howa dury aýdyň. Tarkylly bir gerek öňküdenim has golýdy ýaňlandy. Komandir eskerler taýyn gurup durmagy buýrup berdi. Olar depeden düşüp ýoluň üstüne hatara durdular.
Golöýden atlaryň horgurmasy hemde düşünekli adam testleri aýyl-saýleşdirildi. Ene de 1 2 3 4 atly tayak salym öňdäki pesay urpaklaryň üstünde peýda boldy. Olar aýyň ýagtysynda öňlerini gallap duran gazyl eskerler görüp atlaryň başyna çekdiler. Kim bolarsyňyz? Nigeden gelip migra barýaňyz? Atrýadyň komandiriniň bu soragyna jogap ýokmyny depäniň üstünden uzaran tüpeň garany ýyly görünýär. Şo bada gapdarlan uzan el çenelin tüpeň mäşerini gysmagy mümkinçilik bermedi. Tüpeň atmagy ýarlanan bilen oňa atmagy päskillerin ikatly öz aralaryna düşünüksiz bir dille gep alışdyrar. Komandir ýa-ni soragyny aýtylady. Sizden soraly kim bolarsyňyz? Bu gedek ýollaşyna ýara gatdyrmadyk gara şypyrmar adam öýümde bar ýasyp atyny debizledi. Biz komandiri tanış tesýär bolup görünýär. Oňa şeňde maňraýdan ýokary gytaklap gidýän tyýyk ýarasynyň ýeri gara şypyrmanyň ýüzüne ýelmeşen ýaryp görünýär. Komandir dem salmy dowamyny öňüne gapsalady. Öýüňe geldiň, innatdan nüşay, Aslanbek. Ene düşdüm diýen ses bilen bir wagtda ýaňlaryň gümpüllü çöleň boşlugynda seredip gitdi. Emma Aslanbek ikinji gedek atmagy ýetişmedi. Haýfa wan talap gelýän diýip komandir oňa adamlydyny. Teňne işiň diýip Aslanbek diýişlerini gızardatdy. Bagyryň ýoly ýadyňa düşýärmi? Aslanbek'iň gözleri dördesi da giňeldi. Ýöne soragy jogap gaýtarmady. Biri goýber diýip ol bir görseň haýbat atýan, bir görseň ýalbarýan görnüşde deslendi. Enne howlukman geregi ýok diýip komandir gaptaryna bakyp ýollaşdyryny imledi. Barlaň. Horzunlaryň içinde gymmatly şaýdepler. Eýeriň ýygyna keserilip goýulan teke hallary taalanan öýleriň garyp däligini habar berýärdi. Ýuzup uýdaky öýler taalanlaryň amşlar bolmagy juda mümkin. Komandir garakçylaryň ters ýygyny ýyrlamaga kararyna geldi. Elleri ýygylaryň daňalyk 6 adamy ýöňlerini salyp ugrany ýalydylar hem görin birdenkä garakçylar ýöremekden ýüz döndürip durun ýerde doňup galydylar. Aslanbek komandir tarapy öwrüldü. Biri öz ugrumda goýberseňiz, ol jamyň ýar sizinki. Komandir jan ýanyny ýylgyrdy. Bu taalan zatlaryňyz eýesine gaýtarar. Asydy boldy. Bu zatlaryň eýelerini tanyşdyrar. Sebäbi olara kimdiňiz aýdan näerdiň şeýle gerek. Aslanbekden tez çykmady. Birden käde ýollaş komandir atlylar gelýär diýip eskerlen bir ýere habar berdi. Eskerler ýaraga ýapyşdylar. Atlylaryň öňüne çekip gelýän gara tilkme telpekli adamyň aky baýdygyny alygy tanady. Hemem gapdaryna komandiri çawyş çakdy. Näme elbetde bellidi. Bular kowguçylardy. Bular siziň gowaňyz haladylarmy diýip alygy aky baýyň adyny tutmady sorady. Aky baýdyň inni eller ýygyna daňaran garakçyly gördü. Şular diýip ol gadap seslenedi. Alygy sarap hyrsynadar aýlady. Asyl kim? Alygy akim tägenip bir gyzyl eskerler diýip jogap berdi. Akwa tiskinip gitdi. Ýönen duýdurmajak bolup adamly gepledi. Abu garakçylaryň näme? Deňe şundan soň alygy komandir bilen goşlaşyp Akwaýyň alkymyna geldi. Hemen bu ýson üstünden eliniň papagyny getegine etdi. Bagyşdan baýagy. Bular biziň däerli siziň öz garakçylaryňyz. Akwaýyň nökerleriniň biri. Ýa-ho. Merhemet içmek için ki şoğlu diýip seslendi. Akwaýyň töwrüň näkilerin haşy-goşy köpelli. Öýdi bar diýilýän sözler alygyň gulagyna geldi. Loň edip näýini gürlüýär ekän? Gorkman bir töwrekleri görünüp bilişin desene. Aýgasy bar ahir mürse baý. Öýdüň galtaman bolup ýyla garakçy diýmek näme? Erejäň geň därligini duýan komandir ýoňa saýlandy. Men şu atrýadyň komandiri diýip ol ilk özüni tanatdy. Taalanym siz. Taalanym ak gwardiýaçylar. Biz bolsa bulary ýüzüp uýdaklaryň üstüne şol edenleri ber gözläp ýörüz. Taalanan öýemläklerinizi ýeken tana balyp berersiňiz. Emma innikile gazyl esker bilen ak garakçyny aýyl saýletjek gurun, haýşe diýen. Akwa aýdylanlar dikkat berdiň dep parahatlyk bilen komandiri öýdüni. Meňem bir haýşym bar. Aýdyň diýip komandir başatdy. Siziň araňyzda da bir garakçy bar diýip Akwa ýylygyny ardyny. Oň şeýledigine şu ýigitlerim kurunowgan adamlarym Allahyň adyndan goýa geçerler. Ana şonu bir de goýup gidersiňiz diýip umyt edýäs. Sorap ýalwaryp näme etjek diýip bir atly haýbat bilen alygyň üstüne sürünýär. Çekilip alygy tüpeňi eline aldy. Akwaýyň Gurabaý diýen adamly sesi ýigidi söýgüni jürap gaýrat etmäge mejbur etdi. Atyny şarpaýa galdyran komandir tapançany dik ýokurtup eýildiňi gümpülletdi. Bu duýduruş hyşy-hyşyny ýatyrdy. Kömegiň Allah ýalkadyny kemenni diýip Akwaýy öňüdündi. Ýöne garakçy ak goldan gazyl bolsun, bary garakçy bolýar. Araňyzda garakçy taklasaňyz, arasadyňyza anandyrmak agyr düşer. Şeýle diýmek kula Akwaýy atlaryny alyp, atlaryny ýygyna türkäp gelişi ýaly ýerinde dolandy. Komandir şu ýerde ýük ýazdyryp Aslanbekden soru gitmäge başlady. Soňky aýlaryň dowamyny Aşgabatyň eteginden gowaryň üstüne duýdansy dökülip, baý öýlere talan salan ak gwardiýaçy Aslanbegi
Gümüşçiniň baýlary olaryň humly hazynaları barada eşden gürrüňleri büdüňle şöyle alyp gelipdi. Ýüzüp guýda gara görmezligi onu has ekenlendirdi. Soňra gara şägäniň baýy barada maglumat toplap, geljekki oljanyň gabrasyny gözüne getirdi. Akyba üstüni gapylykda basyrypdy. Yaragy ýapyşda özüniň öňür çöktüklerine göz ýetip golan soň, ol alaşdy galypdy. Ondan garakçylar aljagyny alyp giden soň, ýigitlerini toplap olaň ýygyna süpdi. Ýigitleriň öňüne özüniň düşmek onuň namys astyna galmazlygy, puta ýüregine düwen nunaňlady ýady. Henide sen oňly bir gaýta bolup gabat gelmedik Akbar deseler. Aýyllaryň kowu gelýändir diýip pikir etmeýärdiler. Kowu gelýändigini olar gyzyl ýeskerleriň atryadyna duşaýma kara görüpdiler. Akbar öz öýüni taraýanlaryň gyzyllaryň adamlar diýerligini şenedipdi. Ol adamlar näme üçindir bir wagt dargadylan Eşrep hanyň nökerleri öýdüpdi. Ýöne olar Akbar deseler diýen pikir gören kellerine gelmäni. Ondan ol garakçylaryň ýerininden beýle tir ýeternip oýlanmandy. Ol ýoluň uzaklygyna atlarynyň olonkudan ýynnamlygyna bil baglaýady. Ýolda duran atryady görünni. Ol bir wada nämenin nämedini akyl ýetirip bilmedi. Ýöne eli daňylygy talaňçylar görüp bir näme gynjaldy. Galeskerlerin atryadının ýöl obasynyň eteklerine peýda bolmagy, Akybaýyň halaja kemde ulalyş biljek zady däldi. Ýöne ikinji bir tarapdan dogrusundan gelseň, ol gyzylary beýle dürüýüp gözüne getirip bilmeýärdi. Egerde atryadyn arasynda alygy görmedik bolsa, beýle ýaşylyk eden adamlary adam kälçiligiň hatyry üçin öz şagyr peýdet hormat etmegi Akybay kişilik bilmese de bilmezdi. Emma alygy gyzyl esker egine şiginde gören soň, onuň gyzyl eskerinden göwün geçdi. Akybay öýün talanlary öz elini bermegini komandirden soramakçydy. Ýöne olaryň ýöne bir ogry jümür däldi, aklaryň adamsygyny ýeşidi. Näme üçin ol niýetinden ýüze gördi. Ýygyna dolaryp obasyna bar ýaka. Ol inne aklary da höwün ýedi. Aklaryň adanyň agdalmagy ora serdar Akybaýyň ýadyna saldy. Mumman onuň daşdypaty. Göze dolu gugurasy. Päk bilen sýrylan mehnet kellesi. Epey oturuşy onuň serdar bolursa adam bardygyna Akybaýy ynandypdy. Akybaýy ora serdaryň gowşoklugy, kimiň näme gepleýärine biperway garaýşy ýaramandy. Bulary agydyňa garatçyklygyň synyň bolsa, gylyjyň mydama depäň göterilip bolsun ýogsam, seni ýaskermediler diýip Akybaýy bilmeýänlik türkmen ketgudalarynyň ýygynyşygyna oturkady öz içinden gaýtalapdy. Akybaýy ora serdaryň aklaryň ýagly goşunyna başdan gedýändigini eşitipdi. Ine onuň goşunynaky adamlar Akybaýyň öýün talap berler. Bu wakada Akybaýyň pikirine onuň ora serdary ýyginmesiniň ýerlikli därligine goýa geçýärdi. Ikinji bir tarapdan atlylaryň agdy birligi, gylawy Akybaýyň özüden gormak barada pehimini amala aşyryp boljakdygyny anam döredipdi. Batlylar Akybaýyň öýde boturan ýigitlerdi. Mürçäniň goçug hanyň nökerlerini bulaň üstüne goşdyň. Onuň san taýdan has köpräk duşman üstüne çolaýandy da onuň garşyna çykmak boljakdy. Ondan atryad bilen duşuk. Atryadyn komandiriniň sarlamly sözleri Akybaýyň gyzyl eskerler barada odalyk erbet pikirini belli bir derejede ýumşadypdy. Hemme gyzyl eskerler şonuň ýaly bolsa, gürleşmek boljak diýip ol hatda öz işinden boyun alypdy. Onuň ýöňkü pikirine gyzyl eskerler Astanbekiň adamlaryny meňdeş bolmaly. Aly gözi ýatlanyny gören Akybaýyň gaçlary sıtylyp gahary güýjýärdi. Akybaýyň aly göz barada diýen sözleri atryadyn komandiriniň ýadynady. Akybaýyň aly göz barada diýen sözleri atryadyn komandiriniň da ýadynady. Akybaýyň oňa garakçy diýmegi komandiri elbetde düşnüksiz bolup galmaly därli. Şoň üçin bol munyň sebäbini aly gözüň özünden sorady. Aly göz bu soragy ýokuş görüp oňa jogap bermegi özüň istep bilmedi. Komandir bu soragyň öz şahsy soragy därli. Prinsipial soragyny gaýtalap aýtmaly boldy. Oň sözüne de aly gözüň Akybaýy bular siziň öz garakçylaryňyz diýmesiniň siýasat tarapdan dogry därligini duýdurdy. Bugünän esasy gaplan aly göz komandir bilen jedele girdi. Baýlar aklaryň tarapyna. Şoň üçin öz garakçyňyz diýmäge hakymma? Hakyň ýok. Diýip komandir onuň alpetinden aldy. Baý adamlaryň Sowet häkimeti bilen hyzmatdaşlyk etmek mümkinçiligi aradan aýrylanok. Her bir baý Akbar deşilen deňeşdirmäge entek saňa da maňa da hukuk berilenok. Sen baýlar bolajak bolýasyň diýip aly göz tar ýerinden turdy. Otur diýip komandir buyruk berdi. Komandir aly gözüň Akybaýyň aýaryny alyp gaçmagyna makullamady. Egerde şindiki gyzyl esker halyňa şeýle etmeşeden bolsa, onu munyň gösgüni jenaýat gadap ediljekdigini ma'lum etdi. Biýagda aly gözüň gylawyny gaçyrdy. Sebäbi ol öz ýoldaşlarynyň arasynda beýle zatlar üçin özüni günäl duýmaly bolup öýtmeýärdi.
Komandir oňa diňe düşündiripdi. Şo düşündiriş bolsa alygy da juda ýokuş degdi. Ýöne komandir bilen jedil etmegiň bolmaýanlygyny, onuň buyruguna gurrunsyz boyun egmelligini o ýadynyň çykaran okdy. Alygyň bary ýok 3 ýaş uly komandir bolsa, alygyň häzir uruhy ýetişekýänligini duýup oňa niwit hagarsa da, ýöne aýdan zatlaryny ýerlik saplany okdy. Komandir üçin eskerleriň berk tertipdeligini, olaryň ahlak arassalygy, şahsy görülýüsi ikinji derejeli zat däldi. Atryat şol agşam iki bölünipdi. Bir bölegi Astanbek bilen onuň nökerlerini aşywada alyp gaýdypdy. Beýleki bölegi şol sana komandiriň öýüdi bilen alygy dem ýol dowam edip ýerbende baka gidipdiler. Alygy Aşgabatda gaýdanyny kim görmesidi, bu hakda komandiri ýalbarmagy namyt etdi. Onuň öýüdiniň ýol beretdigine, gerek ýerine hakim dilmaşlyk edip bilýändigini ol elbetde gowy düşünýärdi. Dogrusundan gelseň, ýene tasyny görmek mümkinçiliginden ýüdegilmegi maksat däldi. Ýön ol geçen Tomusky ýol uğruna ýene tasynyň ka degip geçeri bäri. Kakasynyň gyzyllary bolan garaýşynyň bütün ýütgenliginden kenil bir habardy. Howurly Tomusy udok hemde agyr ýol. Her näçe taplanan bolsaň sornup durýar. Ýa-da alygyň ruhy ýagdaýy şu ýoluň agyrlygy bilen doşýardy. Ol ýollaşlarynyň gurruna goşulman öz pikirlerine gümrah bolup, alyňa saman barýan atynyň üstüne ýüzüni aşak salyp barýardy. Öýündäki betbagtlyk, garamazy bilen oňşuklyk, ajlar bilen arasynyň sowuşmagy, üstüne de komandir bilen çakmaşygy, bularyň hemmesi onuň beýnini bulaşdyrmak derejesine ýetiripdi. Ol susupeslik ýagdaýyna düşüpdi. Dünýä bilen teri hiç zada öwesi ýokdy. Belli bir işiň başyny satyp bilmeýänligi barada pikir oň kalbyny mınçylap başlady. Çazyryň çölüne entep, Amir ýanyň kenarlaryna küllükdiň. Gazarbatda ne güne düşdüň? Duşa stansiýadan nak söwüşlerde dosty gijen duşman okunan ýaralarny. Sen şeýdip ýörkäňem günüň astyna zadardap, şäge şeýnäp, innem ýeriň aňruzyna barýan. Bu görgüler sen maňlaryň ýazylypmydy? Ýylyň hyzmatyny edip, ýegenjini eşitmek üçin dogulupmydyň? Baýlan garşyna göreşýän ýen bolup ýörüň gölün, ýene de baý senden sarpaly bolup çykýar. Ateneden bizar bolup beýdip ýörmek näme? Munça mahrumçylyklar tede bar bolubam, Aliýanyň komandiriň ýegenji boljak boldy. Ýerbende barıp kakam gejemiň ýanyna galaýsam diýen pikir oň kellesine geldi. Gapan gurup togşan tutaryn. Mal bakaryn diýinçi aşaryn. Agyrmy diýen näçek? Garmy näçe wagt bermenti ýaşap ýör ahyry. Ol öz başyny sarar. Inne bar onuň bilen äbe jüzi bolup ýaşaşmagda anam ýok. Akmaklykda bir iş edipdirin. Ýanyň ýartyny aýtmagy ömür peýda. Näme üçin onu sen oň durmuşyny bozdun? Men bolamok. Men oňa Akbaýdan aýrylyp maňa geldimedim, öýde boýumdan ýapyşdy. Men hem erkek kişi boljak bolup, atamyň sırtyna mendirdim de alyp gaýdy berdim. Ýok, hanagul. Munyň erkek adam geçecek görüňi däl. Sen gyrmadyny gam ufa gaplan wagtyny ýeke taşlap gaýtsaň, sana erkek kişim diýmediler. Alygy şu ýerde kelebiniň uzuny ýitirip, öýde gepleşmesiniň dowamyny tap bilmän goýdy. Nirelerdendir garaşagy bilen ýerbeniň aralygyny bir ýerde öňden gelýän gara görünýär. Ara golelaşdygyça, öňden gelýänleriň ulaglary aýyl-saýyl boldy. Iki düýeli, iki atly. Ýene megerem bir eşekli ýa-da bir ýere göçüp barýan urarly. Emma ýene birden kawra ýolun togulurlardy, gytaklap urdular. Olaryň ýük ýaldyrmak üçin ýolun togulmanlyklaryny alygy derrew senetdi. Megerem kerwen gyzyl eskerleriň atryadyn gelýänini görüp olardan gorkanlar. Atryadyn komandiri öňden gelýänleriň duýdansyz ýolun togulmagynyň syryny aňjak bolýan ýaly alygy tarap nazarına aýlady. Alygy diňe eginlerini gysmak bilen jogap berdi. Ýerbendiň şölüne göçüp onyp ýören sarwa azel. Buram şolaň birdir diýip olşyn gepletdi. Şoňa garamazdan, ony hem şünür ýolun togulun göçüşüren ýerinden olar tä gözüni ýitýän şara garap gitdi. Şo gapdarlan geçip giden iki düýeli bilen iki atlynyň öýdüniň kular ekendigini alygy diňe ýerbendiň oýuny baranlaryny bilip galdy. Mürşe kakasy bilen ejetini ahyry öýd ýanyna ýaraza göçürip alyp giden eken. 13-nji bab. Merhemet aganyň ýerbendiň oýununun ýene de ýygyna göçüp gitmegine elbetde mürşe de sebäp bolsa bolup durýan. Bu ýerde başga da bir ýagdaý rol oýnapdy. Bu ýagdaý köýüne dostlaryň Merhemet agy bilen Kerbagşynyň gatnaşyklaryna emele gelen gapmaçylyklar bilen baglanyşykly. Belanyň köýrüginiň nämeden başlananyny kim bilýär ýöne appaq gyza öýlenmegi Kerbagşynyň durmuşyna uly gurulşyk döretdi diýip aýdýarlar. Bu ýerde gelirgene zat ýok. Aýalyň äriň durmuşyny, düzgünni täzelik giyirýänligini görülmeli zat däl. Appaq gyz barda aýdanyny bolsa,
Ol aslında öýdaýdy şeýaly ker bagşynyň durmuşa meňdetme üçin oňa ýal bolupdy. Ýerbendin goýun naklaryň şoldaryna merheme dagy bilen şekili jäninde tasdikleýişler ýaly. Appaq gyýda adam sany gödüňünü ýigdeltmek başartdy. Aýdyşlar ýaly ol bütünü ötädilenni. Appaq gyýdy. Aýarlaryň biriniň ýanyna men bagşynyň sadynyň özüniň gurbanyny paýdan eken. O şeýle de boldy. Dogrusyny aýtsaň, ker bagşy ejid adamlaryň hilinen näli. Ejid bolsa ol özüni harlap maskaralan, hal täsbilen aradan şöp dögen ýaly bilmezdi. Şoňa aramazdan ýerden çykan ýar bolup ýekaran soň. Her näse diýseňem onuň başy metemälim egilipdi. Diňe öýde aýalyň ornunyň boşap galmagy däliýsem, daş gulokdan mahal ýeşdirip duran gürrüňler gepler oň eginden masýady. Geň garaýmar zatlar bolýar. Ker bagşynyň sadyny aýdymyny diňleýär. Bir kişinin yüzlerine sıyılmağa tayyar adamlar, son yanından bir kişinin gurruna diyorlar. Onun sarlaklığına nevislere ağırıp gurrun etsere ne yağışı? Yok, beyle değerli tersine de. Özsün kutu hakkında sındakayı pikir eden vakitleri aydımsal, pesrak adamları beygirtme üçün. Don yürügrek adamların kalbini eretme üçün yaradılan bir kudret olsa gerek deyip, kerbağış için yapılardı. Ola adamlaryň aýdym saazdan diňe bir lezzet alyp oňa aýman. Eýsem şol aýdym saadyň oňgudan otkylyk hyýaty bolup adamlaryň ganyna siňmegine hantamady. Şondan gelenem anjykdy. Hägerçe gödöklük onuň ýüregini yaralamagy köprüdi. Onuň gaharyny getirmekden aňsat zat ýokdy. Mysal üçin ürje edip dünýäni unutup sağa salyp oturka. Bagşy dutaryny tiňledi bu türmüň diýmek eýem ýeterlikdi. Büsede ol öz sungutyny maskaralamaga syrany çykara edýärdi. Şonuň sünnetiň gadyryny, onuň agramyny bilmeýän adamlarla gürleşmekden çekinýärdi. Merheme dagy barada aýdylanda bolsa, aýdym saada iňçelik güle düşünýän üçin näle, eýsem akylly adamlaryň biri bolan üçin ker bagşyny onu syýraýardy. Köp ýyllaryň goňuşçylygy olar dostlaşdyrypdy. Hal täşden aýrylyp sopbaş öýüni öýünde ýaşan saglaram. Merheme dagalar ker bagşyny öýlerini kal görýärdiler. Ker bagşy bolda hiç gaçan ekdi bolma haly manny. Ol öz başlyklygyň adamydy. Şäheriyeti bolda hal täş öýden gidenden soň synmady. Iýje işçiň onuň öýü taýýarlaýardy. Gapgazy öýdi ýordy. Diňe buğdaýy hak keştek töläp başga bir aýaly ötdürýärdi. Çöregde şoňa biçirýärdi. Biziň biçirýän naharmady gaýnadýan çaýmady halamaýan bolarlyp şekilje göwüne getirdi. Merheme dagada hani gel çöreg ýeri çaý içelýänne ker bagşynyň doktorap hödürden yüz öwürmegini şeýlerek gördü. Gara geňem bolsa şu ýagdaý. Iki öýün gatnaşygyny garaşylmadyk ýerden gowşatdy duruberdi. Soňra bakan Merheme dagada dostuny nahar şagyrmasyny goýdy. Gep gurrunam hemişe ýaly galyşy bermedi. Soňra ker bagşynyň göz ýetimine appaq ýyl peýda boldy. Eger ýal bolanlaryň soň bir adam hayran galaýmal derejede atnaşyp gitdi. Aýal bilen dada haltyýazyň mysalyna belet bolan ker bagşy appaq ýyl bilen haltyýazyň tapawudyna gaty basym göz ýetirdi. Aýdyryşy ýaly. Ol ikisiniň taňrysy da bir därli. Appaq ýyl adam sana näme gerekdigini ýüzüne seredenini bilip durdy. Adamy daşardan derläp gelse, ýeňine köýnüni çykaragada şo wagtyň ödüni ýugmaga başlaýardy. Onuň agdyny teredişi dul geliniň pişige teredişi ýaly. Ker bagşynyň gapsyny atkışňap durdy. Aýalynyň bu gowuluklaryna ker bagşynyň da gowuluk güle jogap berýär gelýärdi. Aýalynyň adyny appagym diýip tutmagy eýem appaq gylyň göwüni götürýärdi. Her näçe geň bolsa-da, bulan beýle äbezi ýüzlügi merheme dagy bilen şekilejäni geňirgenlerdi. Bir gezek appaq gyl şekilejäniň ýeti gadal tez solar diýip öýlerini kaktyryp aýdan sözüni halamady. Soň bir gün merheme daganyň özü sene walla göwünme bolmasa, aýalyň ärine dälle, hyzmatkärine dönüp barýan diýip ker bagşa bärçikligi halyp aýtdy. Hawa, men gerek yerine beýle aýalyň hyzmatkär bolmagy da taýinlip, ker bagşy bärçiklik bilen dälle şonu bile jogap gaýtardy. Gazallary bolan garaýşlary iki adamyň biri-birini täzeden ýakynlaşmagyny hassa kynlaşdyrdy. Ker bagşy merheme daganyň gazallary beýle ynamsy garaýşyna düşünüp bilen okdy. Sebäbi özüniň tebigaty boýunça ol adalaty arzu edýän adamlaryň hilinenni, ýagny bu abada ol ker bagşa ýakyn adamdy. Ker bagşy beýik magtym bolynyň kıyamatdan bir söz diýdim baýakda. Garyw wadyr ýersiz urulan taýakda. Zalimler har bolar, galar aýakda. Garip sen ýygdama. Şiirdek bolar senden tetirlerini sananyna. Elki bilen başatýan merheme dagy dahwetgin. Ker bagşy zamananyň üýtgemegini,
Ýani gyzyllaryň gelmegine magtumulynyň bu sözleriniň amala aşmagy hökmünde görýärdi. Merheme dagy bir urluşy öňler ätiýaşly garaýan bolsa, soň-soňra onda gyzyllara, bolşeviklere anamsy garaýş peýda boldy. Kerbagyşy bir ýagdaýyň mürşe bilen bagynyşyklygyny aňýady. Beýleki ugurlaryň üýüňe bolan sebäpli, ol mürşäniň täsirini düşündirip Kerbagyş şen edýärdi. Ajdar soňky yerbende gelenni, kakasynyň ony nähili garşylandygyny Kerbagyşy görüp durdy. Hem-de ajdara duýgudaşlyk edýärdi. Emma bediýanyň bolany merhemet diýip oňa akyl bermäge Kerbagyşy özüniň hakkı badyr hata etmeden okdy. Ha dogrusu. Merhemet aganyň bu maslahaty gulak gabartmajagyny bilýärdi. Oň diýjek gepinden gorkýardy. Mürşe Atenesini göçürüp ýakitmäge gelende Merhemet aga köýne dostuny bile gidellimedi. Beýle diýýärne elbetde Kerbagyşynyň Yerbentden göçüp ýaraja barmak niyeti ýokdy. Ýöle bolsunny. Şu ýerde onuň syýla hurmaty ýetikdi. Bu golay gurtumdaky owalar toý tutsa Kerbagyşyny çagyryp alyp gidýärler. Ýöne Merhemet aga gideli diýip töwüllä etse elbetde gitmehede göwnü çekdi. Şu ýagdaýa garamazdan Kerbagyşylar appaky Merhemet agany hemde şekiljeň uratmagy baryp sagollaşdylar, ýol ataldylar. Merhemet aganyň göçüp gidenine hem därli. Köp ýyllaryň dostlugynyň beýle ýeňillik bilen bozulanyny Kerbagyşynyň ýüregi gyýryp gitdi. Ýeköde beýik depäň üstüne çykyp Merhemet agadagynyň giden ýoluna terelip näme üçindir beýle bolanyny akyl ýetirmäge ýerenişdi. Öýüne gelen soň seni şekilje bile seni meni daýana därsiň ha. Gatgaýrym zat aýda haýana därsiň ha diýip Appakydan sorady. Appaky örgükden gelip başyny ýakady. Aslynda onuň beýle zat edip bilmejekdigini Kerbagyşyň özü soramanyny bilýärdi. Agar soňunda bizden gaty görüp göwüni alyp giden bolmasa şolam ýagşy diýip Kerbagyşyny gepletdi. Gedire şeýrek pikir ýol boýy mahal Merhemet aganyň beýnine agram salýardy. Beýle ýagdaýda özüni biýmamly hasaplajak adam ýok. Agyr ýyllaryň dostlugyny, kyn ýyllaryň goňşulygyny Merhemet Kerbagyşa köp ýagşylyk etdimi, ýa-da Kerbagyşy Merhemete köp ýagşylyk etdimi, muny ölçäri ýok. Edilen ýagşylyk aýratyn hyzmat hadaplanmaýar. Ýagşylyk kar berilýän pul däl. Ýagşylyk ýagşy adamlar üçin deruriyet. Olar kimdir bir ýerine ýagşylyk etmän ýaşap bilmeýärler. Şol ýagşylyk el kömegimi, dil kömegimi pargy ýok. Sahawat köp taraply, kän görnüşli bolýar. Kerbagyşyň ente kän küýsejekdigini Merhemet aga duýýardy. Aralarına tow düşenine olam gynanýardy. Merhemet aga inni ýezirläp mürşäniň bol elinçilikdäki durmuşynyň höýerini görmäge gitdi diýilýäniniň jany bar bolsa gerek. Adatça Merhemet aga ýaly depetinde 3 ýyllyk ýaly parlap duran 3 ogurly gojalar bir ýaşlarda galan ömürlerini körpe ugurnuňda geçirýärler. Körpe ugul Atenesiniň özüne bildiren bu anamyny, hormatyny ödemek üçin olary eginde götürüp gezdirmäge taýyn. Emma ýagdaý alygda häzirlikse Enat hanyň garamatyny götürmäge mümkinçilik bermedi. Azdar hem olary özüniň ýanyna çagyryp bilmedi. Şu ýagdaýda ulagul Enat hadyna howsar çykdy. Merhemet aga bolsa mürşäniň howsarlygyny, garrylygyň höýerini görmekden boyun gaçyrmany. Atyklaryny oýnadyp gelinleriniň demlän çaýyny içip geçeni ýatlaşyp oturmagy elbetde garrylaryň ikisiniň de haky bardy. Mürşe öz ýigitleriniň biri bilen kakasdyr ejesini göçürüp gelýär. Gyzyl takyrda düşledi. Bir ýerde Buğrabaý öz çopany soruklar bilen 5-6 öýle bolup oturdy. Mürşe bir kiçik owabolukdan geçip öňräklerde bir ýerde ýük ýazdyrmakçydy. Emma Buğrabaý kakadynyň mürşe bilen gatnaşyk edýän üçin bular mehmanlamakçy boldy. Ýük ýazdyrly. Mehmanlar aýratyn öýde ýerleşdirdi. Goýun soýup söwüş etdi. Gyzyl takyryň goýunyň süýji suwunyň çaý demlediler. Ýa-da Merhemet aga çaýa agdaranyna üýtgeşik bir tanyş ýyt burnuny urdy. Asla çaýyň rengi de başgady. Gurşunly kagada gaplanyň hytaý çaýyň ol köpden berip görmänni. Aly daňdanyň gümüş tamşynyň rengi ýaly çaňjaryp duran diýre guşturnak diýilýän çaýyň ilkinji kätedini içip oturka. Merhemet aganyň maňdaýynda burşak ýerimçik derler peýda boldy. Bir çaýnyk çaý ýaşulynyň ýadaglugyny ennamyndan gyl sowuruny ýalyp aýryp goýberdi. Ertesi säheriň az wagtlyk diňe gün dogýan çaý dogam edýän terginini Merhemet aga gyzyl takyryň guýusynyň başyna baryp tanyş ýerleri nazar aýlap durka. Gapdarly duran taýsanaga göz düşdi. Ol kiçijik diýemde juda enaýdy. Onuň gapdaryna daýaw bir şal eşek peý wagtyna sähere garap duran taýsanaga tüýkenip onu erkine goýunokdy. Taýsanak jana görä ýysyrgyn duran şal eşegi baryp kowaty geldi. Ýöne eşek ingen dylmaşdy. Kowanyň bilen on gaçyp gidäjekdigim alygmanady.
Bu görnüş ýaşulynyň säher feýliniň keýpini bozdy. Nowadaky suwa elini ýuwup agdyny saýkamakçydy. Ýöne eşegiň agdylegen bolmagynyň mümkin ýadyny düşüp öýe bakawurdy. Gizagsam ki ilen güýçlü nahar ýaşulyň agdyny kepedipdi. 14-nji bab. Niýaz Mämmed Büküri Goçow hany ýanyna çagyryp getiripdi. Rast kakady ýürete çagyran bolsa, haýhydyr mühim bir meseleniň ýüze çykanlygyny, nähirler we täzeli garaş bermeligini Goçow han aňýady. Tehra giňişligine öwrenen Goçow han, gadymy altyn çeşmäniň boýuna keppeler, taamlar, dört burç haýatlar daryşgan görünýär. Kowa hakykatdan da damykdy. Şol dymyk kowa gawun fuwurlaryň joýlaryň iki gyrasyna örten gawun padyrlarynyň agrasyn ýakymlygy bilen birlikde buruna hapylap urýardy. Ikinniniň ýüregi düşkünç ahy dolugyny şiýbinler uzullaşýardylar. Emma bular inni görülmeli zat derli. Goçow hanyň gözüne ýylan başga täzelikler bardy. Bir täzeligi ol öýe gelen madyna kakasy bilen şaý ýöňüne alan matlaryny duýdy. Sebäbi edil şo wagt bularyň oturan otagyna owadoşlarynyň biri gelip nähirler bir haýyş bilen öýetini ýututdy. Öýeti bolsa haýyş bardy geplemän geleni duýdurdy. Meniň adamy plan aga diýip dälle ýollaş Niýaz Mämmed diýip tutmagy innekile unutmaň. Ras özüňiz owa komitetine taýladyňyzmy? Aýtmak gerek. Men siziň öňkü Niýaz Mämmed agaňyz däl. Men zan Sowet häkimetiniň adamy. Inne hany haýyşyňyz gaýtala. Olaň owadoş kynlyk bilen ýollaş Niýaz Mämmed Büküri aga diýip başlany öýeti ýene sözüni berdi. Men Büküri däl, Sowet grajdany. Garaz gapydan gelen adam ahyr ardyna aýtdy. Ol adam gidenden soň Goçow han geň galyp kakadyna baka ýylgyrdy. Dogurda bolla diýip Niýaz Mämmed Büküri durdurdy. Bir birek bilen ýollaş etjek bolýar. Bular bolsa köýüne günüň çykyp bilen oklar. Adamlar täze durmuşa öwrenişdirmek üçin näçe wagt gerek Allah bilsin. Indi gulak goý. Arta tüýşe däneňizi umum ponda beriň diýip gümüşinde de wagt niýet edýärler gerek. Edýän urdular. Sen artyk dänäm ýok diýendiň şeýlemi? Şeýlediňi bilip diýen. Ýalňyşyň düzet. Ketmesen ganymyz diýen bir nakyl bar. Toğun öňüne bir goşagus buğday tepseň, o sen bilen bagym öwrenişýär. Ertir gowaňa barsaň birün 10 put buğdaýy hökümete tapşyr. Agdymdan alyp azy ýanlary berýänni. Gepläňde gülüp gepleme, aglap geple. Aýdýan zadyňy anantynlar. Bizde bolan saýlaw bagym sizde de bolar. Oba baran soň ýa Hudaý ýoly ber, ýogsa bir bahana tapda toý et. Maksat märekan garny doýurmak. Revkomdan saýlaw geçirmäge barjak adama hizmet hormat et. Agdyny ýagly. Ýöne tertaplyk bilen. Men sakymsak bolsa AKB komiteti öýünden näle oğlun geçirjek bolar. Şeýse gowy, sebäbi oğlunyň täsiri gowşak. Ondan ýasaty bäsleşiň mürçe bolup galar. Bardy ýerli o senden öňe geçip komitede başlyk bolaýsa, sen oňa orunmasar bolmagy kişilik bilme. Menem orunmasar. Kertik suwaşyň oğluny başlyk etdiler. Boluversin, onu başam barmazygym bilen oýnaryn. Gara-garyn doýurup bilmeýän anko nädip bire baştonluk etsin. Möhür elbet on kiýdende bolar ýöne, onu haýdy kagada basmalygyny özüm aýdaryn. Niýaz Mämmed Büküri oğluny ähletjeklärini, berjek netigatlaryny nahar başynda berip gutordy. Ertesi ýer bilen onu ýola saldy. Goçow han atgyrlana gele-gelmäni wesiýetleri berjay edip başlady. Gerek toya gelenine ol nämen bahanlap toy etmeli bardy kän oýlany. Ahyry ören akylly bir karara geldi. Çoponlaryň birini öz obasyna ýarym ýetim bir gyza şatyrşdyryp Haninem Goçow hany garyplyň hoslar diýmen görsünlerdi. Olasla garyplaryň, çopon sorklaryň arada birini ýaşaýar ahyryn. Görýämiň özü öýleneni etmedik toyuny çopony öýleneni diýär. Ol hakykatdan toy ediňe bir ýola bolsun näle gara çägäniň ýarazyň adamlaryna çagyrdy. Toy ýörüte çakylgaran Akbay Sabar apalyň güýdüne toğra bolup bakdy. Aýal diňe ýeginlerini gysdy. Heme çoponyny ýörüp oňy sözüne de bir töweregiň jemeninden çagyryp toy edýän bolsa, Goçow janyň akly ütgäp ýörünmese ýagşy diýip ol hopur gönlü. Akbay ýene de bir tellem geňirgini oturdy. Bu oluýda ahale edip gelipmi diýip sorady. Arada kakama çagyryn ekenip Sabar apaly aýal ýöntemini habar berdi. Bir de bir zat bolmaly. Bu toýuň bir şepi var diýip Akbay için gepletdi. Birden soňra ol ýene aýalyny öldürdi. Goçow han soňky gelini biline oňşukly ýaşaýar öýdýän.
Bu elin zor eken deyip Sabar apaly seslendi. Erne diýen etdirýär. Diýmek bilen toyun sırrını şo gelin bilýän bolmasyn deyip Akba içinden pikir urdy. Asalymdan soň ol ýene aýaryna baka gaňyrly. Özüňden nägile bolma apalym. Sen hem diýeniň edilýändirli. Sabar apaly gaýtarma gelin ýaltylym edip erne tarap öwrüldi. Ellerini zülplerini getirdi. Adamsynyň aýdanyny bugünne berilen wada diýip kabul etdi. Çopany üçin beýle toý tutýanyna geňirgenýär. Sen ertir toý baranymyzda geliniňiziň agadyny eskap bör diýip Akbay aýagynyň ýanyna durun ýaslyk hem tersegiň astyndaky ýaslygyň üstüne atdy. Ennem ikimiz ümmülleşip bir çay içeli. Sabar apaly elinden çekilen ýalyp ýerinden turdy. Ol dogonyň toýunyna ýaryň sargydyny ýadydan çykarmady. Goşawhana durmuşa çykan wagtynyň aklyndan hem ýaş görünmäge çalışýan, ýöne ýaş ýerine gelişmeýän hökümdarlyga enlik eden aýaly, adamsynyň aýar dogondan hiç tat gidilemedi. Toýuň başga näme ütgüşikleriniň bardygyna bilemok gülün, jigiňe ahale gidip geleli bäri başlyk gülmüň ışkana düşüpdir diýip ol mälim etdi. Täze hökümetiň adamsy gelip bagym saýlyp geçirjekmiş. O adamlary kim makul bilse, şonu obanyň başlyk etjekmişler. Biziň gaýany tamamdan orunbasar başlyk edip saýlapdyrlar. Bu maglumat Akbay ýynjylykdan gaçyran suwalyň takyk jogabyny tapyp berdi. Öz gedegenine olam öz etjek üýşmeleňde ne hili at takylmyrlyk bardy oýlanmaga başlady. Niyaz Mehmet Bükürü. Demir ýol ýakadynyň möjegi. Sen näde bolşewikliň obatyny başlyk bolup bilýän? Eýem gadarlaryň hem anamyna girdiňmi? Ýa-da olar sen kimdiň tanan oklarmy? Inni bir ýerdäki soğaçaňyň biziň üstümizde mindirip goýjak bolýarmyň. Emma bilip goý bir ýerde ýugurdy ýetemen. Sen soğaçaň gelmişek. Bir yer gawşalyň obasy. Bir ýerde bükürüň obasy ýok. Bükürüň soğaçady bar. Mundan bir näçe epde odul. Ine beýde Akbay häzirki soğaça diýip atlandyrylýan Goçawhan mürşe bilen bu misini gydyrlardan goramyň maslahatyny edip otyrdy. Bugun bolsa gydyrlaryň häkimiýetiniň goranmagyny dälle. Eýsem onuň ýerli gorganyna ýol baş bolmagyny aladyny edip otyrdy. Ine o näme toýun etmeliligini hem kesetledi. Akbay peýgamber ýaşyny ýaşady. Muhammed peýgamber dünýäde 63 ýaşapdyr. Onuň ümmaty Akbay 63-den geçdi. Diýmek ol ak goýuny berer. Bu bahana elbetde munşa milleti bir goýun bilen sowup bilmerdiň. Ak goýunyň gapdaryndan gary goýunam soýuber. Mele işek bilen sakar sokluýuny soýuber. Akbay ak goýuny berýär. Akbay peýgamber ýaşyny toýuny diýär. Ödem Goçawhanyň toýy ýaly ýöne iýisip gaýdy bermeliler. At sapstyryljak, ýalyga togdulyjak, göres tutulyjak, keçe bile düzdüm oýnalyjak. Inni Kanada Akbaýyň toýuna geliň. Ýokardan geljek wekili garşylamagyň hem arada edildi. Akbay uly ýoluň gowa ýenýän ýerine gize ünlüdiýen adam goýdy. Ya raza atgyrlana saparlar ýollarny. Aýdym saat nähir bolar. Aýdym saatsy toý bolmaz. Ýerbende kerbawşynyň ýerinden şakyl çytdy. Toý pişmeden nähil ýagy pişirmeli? Gyýgyr ýagynamy? Ýok, juda ardan bolýar. Künji ýagynamy? Ýok, künji ýagy pişmeýän garalylar. Sary ýagymy? Elbetde sary ýagy. Sabar apaly aýyň gap böwrüne gumyň astyna geçen baharda gömülip goýulan gök sırçaly küýdürlerin birini çykardy. Sary ýag köp durdugyça tagam tapýar. Büýülki sary ýagly küýdür entek duruberdi. Akbaýyň toý edýändiginiň habary ýarazy obasyna baranna, mürşe bu hakda kakat bilen pikir alışdy. Pikir alışma her hil bolýar. Mysal üçin ýaş toý bolunny kimler toý gitmeli? Nähil toý gatanjak gitmeli? Atalol häzir bir meselli bardy däldi. Näme üçin bu jugda aslida Akbaýyň toý edýändigi? Onu näme üçin güýde goýmanlygy bardy gürleşýärdiler. Garagymda bir täzelik güýde çyksa, onu şemal edil obadan oba aýlap ýörün ýaly kimdir biri Goçawhanyň näme sebäbi bola toý tutanyny, Akbaýyň näme üçin beýle gysgar toý edýändigini mürşäniň gulugyna getirdi. Mürşe bu habara hayran galdy. Toý edilýänine dälle Akbaýyň ýerli häkimiýete başlyk boljak bolýanyny geňirgenini. Ol garaşaga kakaty bilen bilegitdi. Toýuň tutumludy. Ulul ojaklarda hatara goýulan gadanlaryň baş adamlydy. Käbir gadanlar entekdiňe ýugly bardylýady. Olar pala uşurmak üçin niýetlerini boldy. Gapdalla appak tuýuny ullokan kerseniň içine salyp ýugýadylar. Eýem Saryýagyň üstüne dogrulan soğun atılıp başlanan gadanlar da bardy. Ýaş ýelenler ýagly togsuljak öýüň töwereğine hümörlenişipdiler. Gaýlar täze horoz ýargyly ýutup şol oglanlary ogrun nazar edýärdiler. Mürşe bilen merhemet agany
Buğrabay attan düşürmeye kârı karşıladı hemde. Ağöýlerin birini hally. Bakım atgırlanan gelýän düýeli atly toýçary görünýär. Gün ulu uçlu olanny Yerbentden gelen mihman kerbagşy gapydan atdan düşdi. Onun appaq gyzy alyp gelenligi barada habar birdek aýarlaň äresine assyda şagwa ýagan ýaly täsir etdi. Bir bada olar edi bu türlü işleri unutdular. Appaq gyzy edil erteklerdäki ýaly ak maýanyň sönenini şönne, gara şägerleriň hemde onun mihmanlaryň hemmetiniň häzir özüne garap duranlygyny gördü. Ýöne bu görnüş utanjyramady. Gara şägäniň obasyna, akwaýyň gapysyna, gum işlerine riwaýaty urulan geň bir aýarly urdy. Ol geýnuglydy, bu tonuşdydy, şadýanly. Oňa kesedinden syr edip, özünden göwüni geçen kirlemek derejesine ýeten Sabar apaly. Onuň bilen görüşmelim ýa dämi diýip oýlanýardy. Kerbagşynyň heleýiniň, onda ikinji heleýiniň eginine kakyp görüşmek akwaýyň apardan kişeltmedimi? Heleý diýen sözi Sabar apaly appaq gyzy zda göwüni etmeşik bilaýdy. Sabar apaly oýlanýança, mihman aýarlar appaq gyzy görüşüp başladylar. Bir ýagdaý bolsa elbetde onuň gaharyny getirdi. Emma alas ýokdy. Mihmanlaryňa azgyrylmak şuda gelişiklik boljakdy. Ondan Sabar apalyň özüm haýbat bilen appaq gyzyň alkymyna bardy. Appaq gyzyň balkyllap duran gözleri gülýärdi. Ol adyny köpeşden aýalyny tanady. "Salam alik. Adyňyza aşyk bolup ýördik. Gene nisibe çekip özüňizi gördük. Toýuňyz gutly bolar" diýip, ol hemme aýtmalydy bir bada aýdyp goýberdi. Sabar apaly appaq gyzyň iki eginine elini goýdy. "Gurgunmasyňyz, sagaman geldiňizmi?" diýip, ol başardygyça müraýimlik güläýtdi. Ondan ellerini mihmanyň egininden aýyrdy da appaq gyzyň ellerini eline aldy. Hemde hoşallyk bilen yeňil bir dem aldy. "Özümi diýäle kenne" diýip, ol içini gepletdi. Appaq gyzyň bu görülýän aýal gyzlardan ýytýyşdy. Onuň perig atanjynyň bolmagynyň mümkin bardak bir ýerlere de gurun ýaýrapdy. Sabar apalynyň aýdyşyna görä, perig atanjy diýen anlaryň elleriniň barmaklary süňsiz bolmaly. Emma appaq gyzyň barmaklary beýlek adamdan kıyarly. Şonda da onuň başga hiç kime meňzemeýänligini, aýratyn bir artykmaşlygynyň bardygyny görün Sabar apaly boýun boldy. Giýjüýlenler. Gadanlaryň aglabaty boşap, uzyň telerleriň astyna ak sakallar derleşip saýçýak. Gara şäge Aşgabatdan ýene-de ikatly mihmanyň gelýänligini, uly ýoly garawurlamagy iýerilen adam akwaýa habar berdi. Bu habar adamlary aýaga galdyrdy. "Gelin döwlet diýipdirler" diýip toý ýeri yeňiljek şäkmeni ýelbege atanyp ýerinden turdy da habar getiren öýdündi. "Diliňe düşünjek adamlarymyzmy ka? Birine tanamak. Ýöne beýlekse ajdar." "Ajdar?" diýip sertlen akwaý dik turun ýerinde döňüp bardy. Daýhan oburyna garanyňda sargo bolarynyň öz aýratynlygy bardy. Sargora iňňän dagynyk ýagdaýda bölek bolup ýerleşýärdi. Şoň ýaly bir topar bölek oturanlardan ahal tebitiniň kiýaly oba emele gelýärdi. Rewkom hataplap degişirip gara şäge atgyrlan hemde ýarazy ýylatly punktlarynyň bir oba komitetini, ýani häkimiýetiň ýerli organy döretmek makul bildi. Şo ýerde ilki saýlaw komissiýasyny gurmak gerekdi. Rewkomda bir şäherden durmuşa geçirmek üçin guramasy bellemekçi bolanyny soňky wagtlarda ýanky agdalýan ýerlerde ýylat arasyna aýtasiýa düşündiriş işlerini geçirmäge iýerilen demir ýol işçisi, Rewkomyň aktivisti Ajdar Merhemedow ýada düşdi. Aşgabatyň etegindäki obalary bir guramasy iýerdiň bolsa gum içine iki wekil iýermedildi. Wekiller üç obadan toý ýygynanan adamlary özlerine tapşyrylan iş üçin peýdalanmak ýüreklerinde ödüler. Şeýlelikde adamlaryň toý keýpi bir siýasy şäherä olaryň işeňi gatnaşmagyna ýardym etjekdi. Üýşmeleňe hiç gaçan häzirkiden gowy gurap boljak däldi. Üç obanyň ket hudalary awrely adamlar şu ýerdedi. Haýretmän saý başynda işe girişdiler. Ajdar ýollaşyny oturundy tanıtdy. Özüniň oňa kömekleşmäge iýerlendigini aýtdy. Soň onuň ýollaşy Rewkomyň karary bilen ýaşullar tanışdyrdy. Başga bolada saýlawlaryň geçilişinden olary habardar etdi. Häzir bu aýgyň eýesi de bir wada toý diýenini unutdy. Aram daşardan aňyr bär getirýän adamlar bolaýmasa, ket hudalaryň üýşen bir öýüne başga kişi giren okdy. Akybay Ajdaryň gelmeginden peýdalanyp, mürşäniň ýerli häkimiýete başlyk saýlanmak mümkinçiliginiň artanlygy barada pikirlenýän bolsa, Goşowhan gelen wekile özüniň arta süýşe diýenetini hökümete tapşyranlygyny haçan aýdarkam, nähil aýdarkam diýip oýlanýardy. Gadallaryň öňünde Goşowhanyň bar tykmaşlygy onuň puta ananyşyna görä rol oýnamaly.
ýaryk geçelmeli şäheri babatda. Oturunyň anyk düşünjesiniň ýokdugyny, sebäbi akybaýda da, Goçow hanyna da belki mürsede de diňe häziriň özünde başlyk bolmak hyzygynyň peýda bolanlygyny duýan ajlar, olara diňe münasip adamlaryň komitete saýlanmalygyny düşünürdi. Ol şonu daş görnüşine göre, bu urunlara goşulman öýün gözenegine goleýdy, ellerini eňegine diýrap oturan kakadyny asrynyk gölege daýlap, onuň ýagdaýyny duýjak bolýardy. Ýöne oğlunun aşıvatdan wekillerin biri bolup gelenine onun begeni ýanlygyny ýa-da gynany ýanyny bilip bilen okdy. Rewkomyň guramasy birden Akybaý ýüzlenip onun garaşmadyk sowalyny berdi. Siziň obaňyz merkezden üzüňe. Bu ýagdaýyň Sowet häkimetiniň siýasatyna dogry düşünilmegini belli bir derejede kynlaşdyrýan mümkin. Hormatly ýaşurlar, bu hakda gurrun berseler biz höwes bilen dinlerdik. Akybaý töweregine näkere garanjaklady. Goçowhan özüniň gürlemekçiligini ardan zıramasy bilen, gowşuny zıramasy bilen mälim etdi. Kakasynyň beren wesiýetleriniň arasynda nähili gürlemelik barada wesiýet etmedi. Asla o sözü kakadan başlady. Ahalla altın çeşme obasyny diýen taýlawyňyz eýen bolup geçen eken. Men kakama Niyaz Mämmet diýerler. Eşitdiňiz. Onu oba komitetiniň başlygynyň ornmasaryna taýlapdyrlar. Niyaz Mämmet bükürüm diýip gelen guramaş sorady. Edilýärdi. Men şoň ogly bolýan. Atgyrlanyň obasynyň. Täzelikde 12 put buğdaýy hökümeti tapşyrdym. Garyplary gerek diýilse agzymyzdakyny alyp berýäs. Sebäbi gapyňda emenip duran şagazy görseň, diýişden we adyň damagyňdan ötenok. Bizi işleýän çopan sorklaryň haýsyndan torasaňyz hak keşteklerine nägileti ýokdur. Täzelikde çopan ýigitleriň birini öýlüşik edip toý tutdum. Öz oglum öýrümde de toýuň tutumynyň şondan uly bolmajakdygyny bilýän. Onuň aýdanlaryny ünsürendiňden guramasy makulajyr kule başatanna. Öz gepleşinen goşal bolan Goçowhan ýene-de sözüni dowam etmekçi boldy, emma gabanjaňlygy güýçlenen hemde bässeşiniň gurruny petende oturmadyk Akybaý ýoňa düşdi. Siz ýöne bir mehman näle hökümetiň adamy bolup gelipsiňiz. Gaýdy padşah bolsa bolsun onu ikrar etmek, ona boyun bolmak oň raýatlarynyň borjy. Bir de könükler şeýle diýip öwretdi. Ýokardan gelen mehman ýylgyryp düşündüş berdi. Hormatly Akybaý, indi padşah ýok, halk häkimeti bar. Indi ýödük barna halkyň öýüdi eýe bolmaly. Ýöne nobatyna Akybaý ýoşaýlyrdy. Gaty. Men ogluma käte köşük diýýän. Ejeli planjan niýe? Ýöne adyny nädip tutsaňdy da ogullugyna galýa. Menem padşah diýmäge öwrenip durun. Siz oň adyny başga ýyl tutýaňyz. Her adam ýödük barna eýe bolsun diýdiňiz. Gaty. Şu wagtda her kim ýödük barnyň ýygyna düşüp ber. Akbal kime ýeşretiň üstüne eltýär, kime kesretiň üstüne alyp barýar. Üstümde Allah ba. Betwata da taşaňda öz dokudyň düdügüne utanýar. Ne etjek? Etjek alagyň ýok. Akbal ýenin gözläp tapýan ýaly kömelek däl. Her niçige morda adam ümit bile demalýar. Uğurny bilene mirze welem heň diýipdirler. Ene öýden beri heme da otýar. Siziň garyp diýen adamyňyz. Ata babasam garyplyk gülü ömürne türün. Ana ulu mürşede ýanymyzda otýar. Hemmämiziň gözümüziň öňünde ösüp ýetişen oglan. Guýusta şuwuna baş goşdy. Ýylynyň taňar ýelkasyny aldy. Namysçan ýigit bolup ýetişdi. Telekeçilik öwrenni. Günnüde oturmady, gize ýatmady, ederini bildi. Ene de töweleme gum içiniň baý adamlarynyň biri boldy. Hemme zat başarynyňa bagly başarýamyň, mal edin, zaý edin, başarmaýamyň ikbala kail bol, görüplik etme we salam. Ýokardan gelen guramasy barmagyny çammatdy. Ýok, hormatly Akybaý. Ikbala boyun bolup kän gezdik, besser. Indi ikbalymyz özümiz gurjak. Nädip gurjak diýip Akybaý geňirgenni. Men aýalym käte erkek bolup dowmaly ekenniýe. Menem şeýle bolmanyna tüs ýürekden nesme agyrýar. Sebäp diýsen, erkekse aýallar bar ahyryn. Edil şo babat. Aýal sypat erkek smoklarym bar. Arman bu adalatsyzlygy adam ödlü düdüp bolanok. Akbal islen tarapyna toglap durýary guýun şarky däl ahyry. Hormatly Akybaý diýip Rewkomyň guramasy öňüýlendi. Sowet häkimeti bütünlüğü täze bir jemgyýet urýar. Şo jemgyýetde hemmeler deň hukukly bolmaly. Biz adat täze bir adam ugruna göreşýär. Gaty diýip öýesi sowukkanyp bilen aýtdy. Gaty onsoň şol täze adam näme işlemeli, näme edip ýaşamaly?
Dayhan etmeli, sarwa nip gekil jogap berdi. Durmuş obrazy hakkynda aýdylanyny bolsa, hemmeler bir adam ýaly bolup, dogon ýaly bolup agdy bir ýaşamaly. Hemmeler deň hukukly bolmaly. Bolu bilýär. Akybay şoň bilen sözüni betetdi. Ara düşündümüşdükde daşarda teleýäriň astyna märekanyň ortasyna kerbagşynyň bolmazygyny bolup aýdymak ýygyrýan içerik kursa boldy. Kıyamattan bir söz dedim bayakta, Garaw Badyr ýerde durulan tayakta. Dalimler har bolar, galar ayakta garyp sen ýygylama şiirdek bolar sen. Bagşada ýürüdi, täzaýdym ýa tuturup durdy diýen nepge kel ölüm süredi. Bagşy Magtymul şahirden aýdýar diýip ajdar düşünürdi. Magtymul şahiram gydyllardanmy diýip Akbay geňirgenni. Biz ony bir wagt ötüp giden adam mukadiýadyk. Dogry aýdýaňyz diýip ajdar oň sözüni tasdiklady. Magtymul öňrek ýaşap geçipdir. Ýöne mudama horluk çekýän halkyň tarapynda bolupdyr. Olar teselli beripdir. Ödem görüň näme diýipdir. Zalimler hor bolar, galar ayakta. Garyp sen ýygylama. Şiirdek bolarsyň. Şuňky boljak da ýöňünden gören ýaly. Eýtemeň zalim diýäni kim diýip Akbay ajdara bakdy. Halky diýenler. Jogap Akbay kanagatlandyrmady. Sen öz oglanymy düşünüksiz dille däle öz dilimiz zaýtsana. Bolýar diýip ajdar ardan jylady. Şeýle bir adamlar bar. Olar tutuş bir zawoda eýilge diýerler. Şu zawodda bolsa näçe müň adam işleýär. Hemmesem ýanky zawodyň eýesiniň elinde. İslese işden kovup ýör, islese ýenjip ýör, islese işçilen däme taklaryny kesip ýör. Biz şolara adam berýänler diýär. Ana Magtymul şahir zalimler diýip şolara ýalakraýdy. Akbay ketini çykyrman, gürrüňe goşulman oturun mürsabaka boldy. Mürsabaka näme? Oýun ýaly bolup oturýardyň. Belki wekiller soragyň badyr, ýöz aýtsak goýjak zadyň badyr. Mürseýi goşsa ardyny jyrandan soň belli bir adamyň nazara eleman şol oturuşyny gönüllük güni geplep başlady. Biz ozal ajdar bilen bir atly hakda köp gurulmaşypdyk. Hemme zat düşünüklükä sora görüp oturmak peýdasy ýok. Hökümet bilen jedelleşmegiň hem geregi ýok. Barbyr ol öýletçegin etmeli. Hani nenen niçik bolýar soň görbermeli bor. İkilenzi burada da aýtjak olam şeýle. Menne bu agdaly jemagata baş boralyk ukuyp ýok. Men bir öz gününi öz görüp ýörän adam. Revkomyň guramasy kise sagadyny seredip, enne ýetaty mesele geçmegi. Saýlaw komissiýasyny döretmek teklip edenni. Hyýgodan getirilen ýörüýten nagyşlanan tabaklarda palaw çekilip başlandy. Ağzın ağın bolmaz diýipdirler. Palaw sowatmalyň. Garyn doýurup näme döretmeli ola döredi berersip Akbay ýerini gosunny. Gaptallan Bismillahirrahmanirrahim diýen lawady ses ýanglandy. Bir kelime oldu, ýöňündäki düýe ýöňünden dokulun haşamly saçagyň üstüne goýulan ilkinji tabaga eýýäm ýerine ýetiripdi. 15-nji bab. Hasan bir mahallar Jürdöne gaga. Oglu hemde gyýdy bilen, olan gezeti bilen Garaçagy obasynyň bir çetine oturýardy. Böýüň içinde edil beýle köýlerdäki ýaly bir maşgala ýaşaýardy. Diňe iki sagyrylary aglyk maşgala diýilýär. Aglyk diýmek, asany diýmek aňladýar. Her neçekdir ogul ýerine oglu bar, gyýdy ýerine gyýdy bar. Maşgala başyny obanyň beýlep köp adamlaryň tapawutlanýan häsiýeti bardy. Ol adamlar bilen goşulyp gidibermezdi. Kän bir gurrunçylygy da bolmazdy. Öz işi bilen gümrady. Begenmeli zada begenerdi, gynanmaly zada gynanardy. Ýöne görüp köpçüligi goşulyp ýörmeýän bu adam, owaň içinde bolýan wakalardan üýüňe ýaşany okdy. Bir ýeriniň ogly bolsa ýa-da bir aradan çyksa, Jürdöne gaga olýa ilkinjilen bir bolup barýardy. Baryp ilkine näme kömek gerekdigini sorardy. Ondan ojak gazmaly bolsa-da, oduny getirmeli bolsa-da, guýdan suw çekmeli bolsa-da taýyndyr. Asal toýda ýa-da ýasda däl. Adaty günlerde de biri nämeler bir zady haýyş etse, aýdaly şagatynyň başyny tyrmaly bolsa, howut ýamamaly ýa-da goýun gurdamaly bolsa, gyrkmaly bolsa, Jürdöne gaganyň äsi bolmazdy. Beýle hyzmata gaýym adamlaryň her bir obada bar bolmagy mümkin. Aslynda beýle adamlaryň gadry olaryň barlygyny bilinmem durnak. Ýokluk ölün derüw bildirýär. Jürdöne gaga Akbaýyň bir sürü goýunyny öz ogly Gulhanly bakýardy. Akşam obanyň öýleriniň öňüne gara ýatak getirýärdiler. Obanyň töwereginde gurtuş gören okdy. Bir ýyl gyş gadaply gelenine sürü bölünip durdy, oňa möjek darapdyr. Umumyň şargy durmuşyna beýle ýagdaýym az bolanok. Egerde Jürdöne gaga bu wakany sürüň eýesine aýtman ýörenini, ýa-da çykyryp goýunlar guzlaryny özüne iş şaky diýip berilýän dogurlaryň hasabyna herek bolan goýunlaryň ögözüni dolup bilerdi.
Öýdi ýaly çopanlar ýagdaýyny aýtsa, belkäm olar kömegim ederdiler. Öňe jürdüne gaga beýdip bilmäge ukyply däldi. Onu hile ýokunnysy ýokdy. Onuň şenden aşy araslygyny, dogry ýepilligini ýeterräk adamlar geň taň görýärdiler. Bir gedek jürdüne çopan goýun wakyp ýörke, tejene gidýän kerwen ýolunyň boýnuna tylla gıran tapypdyr. Muny garaçagada henide şenni ýatlaýarlar. Egilip o gyrana elini getirenine eline köz degen ýaly bolýar. Her niçik bolsa da inni gıran oň gelinne, könülen aýdyşy ýary ol üç gedek tylla gyrany ýitiren barmy ho diýip üç gedek bogadan tygydygynyň gaýyrýar. Hiç kim seslenen ok, sebäp goly gultumyny adam gara ýok. Ýolun tapylan gıran çopany uzun gije uksy goýýar. Ol özüni ýylan gysymlan ýaly duýýar. Ondan gowanyň bir çetinden öýme aýlanyp tejen ýoluna tylla gıran ýitiren adam gözläp başlaýar. Emma men ýitirdim diýen kişi tapylmaýar. Ahyrynda da gyrany şo ýoluň uğruny tapan ýerine goýup öz işine meşgul bolýar. Şeýle adam elbetde gaýly gejede 5-10 goýuny möjekliň gaýlandygyny sürüniň eýesine aýtman taklanyp bilmezdi. Akwa jürdünök aganyň elten habaryny biperwaýlyk göre diňleýär. Gaty aýrymda adam diýen ok sözünde de oňa gyýgyran ogum derrew törede diýen ok. Innol algaly çopan bergili. Soňky ýylyň baharynyň başyna berkeli mollu jürdünök pelwanyň öýüne barýar. Garmady bir baharda 10 mäşin boldurdy. Bir aýdan soň ol Akwaýyň 3-nji aýaly bolup agoýa barýar. Jürdünök aga şondan mer garaçaga bilen aktyrlaryň ortasynda bir ýerde ozorly çökediň içinde ýaşaýardy. Adamyň sudamy ýetik bolarly. Ol ýekelik bilen öwrenişýär. Nähili peheme ýerip ýeke çykanyny bilýän adam ýok. O bodan gaçdy ýöne betbaçylykdan gaçyp gutulyp bilmedi. Aýaly ýogully. Soň gyrmady baran ýerine gaçdy. Jürdünök aga ogul Gulhan bilen galdy. Akbal büýenne urulan zarbalary az gören bolarly. Onuň akyly ýetdi. Ýok, oň akyl umumyň ýerindedir. Ýönekete özü gürlemäni çykardy. Köplüň suwaty bolsa damap ýekelikde geçirýärdi. Beş bilen hal täzem bulara gelen soň öý ýene öýemeňdäp başlapdy. Öý diýen aýal eli. Iki goýunyň aralygyna görer gözden alsa ýaşaýan bir dörd adam Akbaryň nähilrek keşliklerine, takdirin nähilrek urgularyna çydap bolaýar kadiýan soragy jogap almak üçin ýürüýtöş ýöre getirilip syna salanyp diýdi. Aýda ýylla birdir ýarymdyr ýolawçy bir ýerlere täwip düşäýmese. Başga kämre gelip gidýän ýokdy. Bir öýe gelen şo seýrek mehmanlaryň birem ajdar bolupdy. Şol gelip gidenden soň bir ýalyň öý oň gözünden gitmedi. Soň saýlaw komissiýasyny döretmäge rewkomyň guramasy türen gelende Akwaýyň toýuny Türkada o bir ýalyň öýü ýatlaýardy. 1919-njy ýylyň Tomsunyň aýaklaryny ýöwten Şemal büyüň gapsyndan öz mylaýym bir sergin bile girdi. Köp wagtlardan bäri bir öýe beýle täsin sergin salmany. Garagymdan öýsýän bıýmyk ýerler büýden fogulup geçýärdi. Büýük tutulýan toýlardan bir paýdy. Dünýäde ajdar diýen bir adam bolmadyk bolsa, büýdäkler meger saýlawdan paýsyz galardylar. Büyüň gapsynyň ýetgeşik sergini Şemal giren güni büyüň içindäkileri Garaçagada geçirilýän umumy ýygynaga çagyrdylar. Garaçaganyň goýusynyň töweregi merekeden doludy. Hal täzem beýiş hem Gulhanam şo mereke goşuldy. Kimdir biri Gulhany çagyrdy. Degre uran merekanyň ortasyna öýüň aýtymy ýaly ýerde üstüne gyzyl mata örtülen 4 aýakly stoluň başynda oturan ajdar Gulhany öz ýanyna oturtdy. Hemme zat garaşylmadyk ýagdaýda bolup geçdi. Owa komitetiniň başlyklygyna Gulhan Jürdünök ogulunyň kandidaturasy görkezlerini ilki wada mereke ünsümli aralaşdy. Ondan hoşu bu şeýriň arasy bilen onunmyny eller ýokary göterilip başlandy. Dura wara şo galdyrylýan eller agşam asmanyna ýyllardan gödüňini köpelişi ýaly köpeldi. Ýygynyň protokoluna saýlawçylaryň umumy sanynyň näçesiniň Gulhana ses berendigini görkezýän sany sereden ajdar ýeňillik göre dem alyp Gulhanyň elini ysy. Başlygyň ýoldaşy orunmasary edilip saýlanan Akwaý bilen çilen edilip saýlanan Goçowhan bir-biriniň ýüzüne teredişenlerini, olaryň hoşal bolanlyklaryny ýa-da nägili bolanlyklaryny aňşyrmak mümkin näli. Oňa derek Gulhan gölün tolgun ýady. Gögne bolmada häzir onuň ruhy ýagdaýy häkimleriň ýerli organyna baştonlyk etmeli adamyň kadärli öz üstüne göterip bolmajak agyr ýük adamyň kameňde ýady. Bir hil göýekden şonu ýaryp ýörkä, ajdar onu goltuklap açyk meýdana alyp gitdi. Endi men näme etmeli diýip Gulhan howatyr duýgy bilen oňa bakdy. Endi häzirlikçe protokol tasdiklanýança edare edinersiň, ýagny şu ýerde Garaçagada bir öý dikinersiň. Maňa kim dikinmäge öý berer?
Indi gardaş aýdylyşy ýaly han özüň sultan özüň diýip ajdar ýene-dem goşulyşyp gidip barýakalar ýarym bälçiklige salyp düşündirdi. Eline möhür bererler, mandat bererler, münmägat bererler. Bilemok göl juda derur bolsa ýaragajak adam bererler. Gulhan ädimini gowşadyp ýene ýollaşyň ýüzüne bakdy. Awan soň men näme işlemeli? Ajdar elini Gulhanyň egine goýdy. Men sen işini bir näçe söz bile düşündirip biljek. Men Sowet häkimetiniň siýasatyny öz owaňda durmuşa geçirmeli. Vesselam. Egerde şo siýasatdan başyň çykmaýan bolsa, onda gulak goý. Ýanky sen adyň sonumyzdy. Seni gollap başlyklyga saýlan adamlar bar. Ana şolar gözden talma. Şolara maslahat sal, şolardan kömek sora. Biziň siýasatymyzyň düýp manyny şeýle. Sowet häkimeti şol adamlar üçin berkirar edildi. Şol adamlaryň bagtly ýaşamagy, azat zähmet çekmeli, özlerini erkin saýmak üçin görüşmeli. Olaryň bagtly bolmak üçin näme gerek bolsa edip bermeli. Mektep açmaly, dukan açmaly. Sen häzir özüňiň bir sogat, men sala sogatly. Emma ýene şol üçin märekäniň hemme sogatly bolmaly. Ýazyp bilmeli, okap bilmeli. Şonda olan göýdýetimi garaşaganyň oýunyň uzaklygy da ýeter. Şu özümiz ýaly garyplaryň bäkbegine kim kastetjek bolsa, onuň garaşyna aýatly görüşmeli. Ine sen görýän gardaş. Amen bakyp ýören sürüýümi nädeýin diýip Gulhan teslenni. Sürüýüni eýetine tapşyrarsyň. Aýantak şopun tapýansam bakyp berdiýse, beýdip üstüňden ullerme ýollaş owa komitetiniň başlygy diýip ajdar gatyrgany. Häkimiýet sen elinde. Berlin hukuky işledip bilmek gerek gardaş. Onuň näme diýsene? Men sen üstüňden garaýan adam däl. Men diňe saýlaw geçirmäge kömek bermek üçin ýerberen adam. Ine bakym seni aşwada çagyrarlar. Şo ýerde mandat bererler. Siz bilen gurrun ederler, düşünürler. Olar şeýdip assa gurlaşyp barmaşy. Owanyň ilerisindäki ýüderlikli meýdany etdiler. Ajdar aýak çekip niräder ilerik bir ýere nazaryny dikdi. Şo gözdiken tarapynda bolsa diňe pes saýrak alaňlaryň depeler sarylyp görünýärdi. Çağılıp ýatlaýamyň diýip Gulhan duýgudaşlyk bilen sorady. Bilýärmiň? Bir mahallar şu ýerden ilerik ganly goýunyň töreklerini ýazlyga giderdik. Ýolda bir ýatyp ertesi gün ortanlar ýazlyjak ýerimde barardyk. Näme üçindir şo ýollaky ýatylýan gyýja aly ölemiň ýadyma düşýär. Her kim ýük ýazdyryň ýerine düşük gelip tapan tupanyny orta goýýar. Ondan goňşy gelin şöyle geliň diýip goýýar. Ýogam gelmejekdiklerinden bilýändir görün mürahet eder. Ýaşy tez adamlar näme ýyl ısnaşdyrýar. Soň bir wagt aý dogor. Adamlar orta topor bolup ýyllarda asmanyň astyna keçäň üstüne otururlar. Ha, hedillik do. Ýadyma salsam, näme üçindir aglasym gelýär. Sebäp o mahaly hemmämiz bardyk. Ejem pakyram. Bu sözler näme üçindir ajdary agar dem almagy, çuňgur pikir düşünmäge mejbur etdi. O wagtlar biz çağadyk, şoň üçinem hedillikdi diýip o gözlerini süzdi. Ikimiziň şenniki ýaşymyzda da çağa bolup ýaşap ýörenler bar. Ikimiziň göre. Indi çağa bolmak wagtymyz ýok, mümkinçiligimiz hem ýok. Göçüp gönüp ýörmek bu çölde ýaşap ýörenden maňryny ýadyran nädir ahyry. Bular oturumly ýylaty öwürmegem ikimiziň bir borjumyz. Hemme zat ýetgemeli, düşünýärmiň? Çölde gow ýollar gurulmaly, ululu owalar bolmaly, mektepler açylmaly, bularym biziň borjumyz. Şäherden ähli için gatanokmy diýip Gulhan bir ýyl new sagyrjylyk bilen sorady. Şu ýagdaýyna ähli, jemminnetine görä şäheriň guýsam kändir. Ajdar başyny ýakap. Näçe guýsunyň bardygyny baranda görkezler diýip gülümsirdi. A odun nerden ýygýaňyz? Şäheriň içinde sadak bämi? Onuň baranda görkezlerin. Indi men bir soragym bar, ýöne muny içinde sakla. Sen öz orunmasaryň hem de şiýeniň bilen işleşip bilermiň. Ýagny birik berew düşünýüp bilermisiňiz diýjek bolýan. Iki sahana baýyn hem şu men ýanyma guşdyňyz diýip özüm soramakçydym. Ora men görüşüm däl ahyry. Ne edip işleşjekdigimi özüm bilenmok diýip Gulhan aýagy üşeni ýaljanyp gepledi. O adamsyna täsiri awray güýçli adamlary baýdygyny garamazdan häkimiýetiň ýerli organlaryna çekmek häzirki siýasata laýyk gelýär diýip ajdar düşündirdi. Elbetde, olaň näme hereket edýäni ýokarda da gözden salynmaz. Men maslahatym şu. Olar bilen işleşmeli bolarsyň, ýöne äge bol, puta bol, tapalagy gitme. Mahlat inni gönümel çopandan şeýe siýasatça öwürmeli bolarsyň. Öz başyňa ýaragyly goşun bermediler ýöne, o wagtda milisioner bolar. O bolanlardan milisiýa girmäge hödüklerini tapmagyň gerek. Menem teplawozyň üstüne gökden düşmedim ahyry. Ýedirin ýetdi. Bu mahelle sen garamagyňda okot öwret ýetişdir. Bulaň içinden kelleli adamlar çykmaly. Bekedi owaň öňündäki ýüderlikli meýdanyna gürleşip ýörkäler.
Akybay öz öýüniň öňünde boşan teleräň astyna olar nazaryna aýlap, öz içinden pikir öwrüp oturdy. Geň zat. Olam takmyran ajdaryň edýän oýlanmalaryny gümradi. Ol gulhana garap onu ilim göňüne düşüp, ilim ykbalyny çöp ýören adam hökmüne gözüňe getirjek bolýardy. Gulhanyň başlyk taýlanmagy, onu öňkülüginden üýtgüdip, akylly, paratatly, pähimli adam edip ýetişdirip bilermi diýip özüne sora berýärdi. Ýylgyrýardy. Elbetde kine ýaly ýylgyrýardy. Hebäbi gulhan başlyk, Akbaýyň orunmasary. Ýylgyrma diýalmy? Eýleden beýleden özüne geňirginip seredýänliklaryny Akbaý duýýardy. Olaň näme üçin geňirgenýänliklaryny düşünýärdi. Adamlar Akbaýyň gulhanyň orunmasary bolmagy nähili arazy bolan ona geňirgendiler. Birden kagapdyrlan. Kär gutly bolsun, kaka diýen teleşdirli. Taňry ýalkadyn. Başlygyny ýeke goýarsyňly. Başlygyň ýanyny tek ýollaşy bar. O giden soň biz hemra bolar bu urabaýa. Biz näme ýene ýonkyýaly işler bermelimi ýa-da berjek görkezmäňiz barmy? Inni owa hökümdarlar taýlanan bolsa ýütgeçlik bolar agry. Hökümdar däl, häkim ýetip Akbaý etçikledi. Äskermeli ýetçek bolmaň peýdasy ýok. Ulhan gowşak diýjeksiň. Hawa ýöne arkasy güýçli. Aňarty ber kowul. Nädip iş şeşekdigi meheni özümiň aklym satanak. Görüber. Mehmanlar tagaman ugradaly. Bagyşy Hasan aýtmaksyka. Zemenläni güýmedi, fiýlagyny ýetirmek gerek. Eňne Akbaý tarapyndan halat ýapylan, Taňry ýalkasyna ýetirilen ker bagyşy ikinni nara howanyň hogry bir näme gaýdyşandan ýoly düşdi. Appaq gyzyň daşyna halkalyň gurşa baran owa ýarlaryň gözüňünde awraýyny artdyrmak üçin iň soňky minutlarda sabr apaly ýeçildi. Appaq gyzyň başyna owadan keçekli gyňa satdy. Ker bagyşy bilen bir wagtyň gözünde diýenýäli, mürse özüniň küler bilen ýaraja şaýlandy. Ajdar bu owa gelelbäri kakasy bilen ataly ul şekilli gürleşip bilmänni. Emma özüni hem howsarlaryň öňünde müýünli hata etmeýänligi üçin ýa-da başyny dik tutup gapdalla Ulhan bilen durdy. Mürse atynyň jylagynyň ýydyp intiniň ýanyna geldi. Owa gitmejekmi diýip ol mulaýymlyk bilen sorady. Baran ýaly bolaýsa bol. Akbaý merhemet aganyň ýanyna gelip, "Salaman barmyň? Tanyş bilýär salam aýdyň, gelip duruň" diýip hoşlaşdy. "Sag oturuň." Şu aralıkta şekilce ele urap ortanca ulun yanına geldi. "Gaýdýaňyz mı eze?" diýip ajdary mulaýym ýylgyrdy. "Sag bolun. Senden barjak dälmi?" diýip ejeti birden kasaklanyp bilmän, gözünden iýrimçik damjylary paýradyp goýberdi. "Ýer bolýa, ýör" diýip merhemet aga seslendi. Bu orta şekilce ýanyň hamraklygyny aňyr derejesine getirdi. Ol delminip başyny iki waka ýaýkap birden bütün gowrusy ajdaryň üstüne özüne oklady. "Balam, ortanjy balam. Men sizi biýgäne bolsunlar" diýip dogurupmydym. Bir-birlerine ýat bolsunlar diýip emdirmändim. Bir öýüň içine syýadyňyz, indi näme bir oba syýaňyz ýok. Ajdar ejeni köşeşdirjek boldy. Ýöne bir şekilde ýanyň kalbynyň sanjygyny, bagyrynyň awuzyny öňküden beterletdi. Ol gowuny iň soňky gedek görýän ýaly ýapyşdy. Ýadyryň özünde ejen kakaň, "Agaň öle egin deňläp oba gitmesen gatyryn. Ortanjy balam. Ak süýdemdirip ellerimde hüdülen malam." Ýene-ňyň beýle tarynymagy. Bu olmasy elbetde merhemet aganyň innamyny jümşülletdi. Ýöne her nçykda bolsa erkek adamlygyna saklanmagy ýaranjyp, "Saňa näme boldy? Ýör" diýip aýaryna goýberdi. "Maňa hiç zat bolmaýok. Şeýle düýg salypdyr" diýip şekilje aglamjyrap ýaryna jogap gaýtardy. "İkat tepşer arasynda eşegeler diýişler ýaly, bolýa maňa bolýa. Atlaryň agdamda ýüregim dilim dilinip gidýär. Agyzyň halanda adyň aňryk giden ok. Üç ogul beren Allah jan özüň bulan agyzyny biret. Ýaýlamaly wagtyna eňremer etme." Şekilde jan bagyryny parlap aýdýan sözleri tutuşma hareket etdi. Hatta Akbaýym durun ýerinden butnaman durdy. Ajdar bilen ýollaşy şu wagtda atlanlar. Ýaraçylar uly kergene öwürlüp ýory düşenlerine Akbaýyň aýylarının töweregi mete mermiş olardy. Şekilde janyň eňremetine ýüregi awan sabr apaly ikatlynyň Ajdarla onun ýollaşynyň ortasyna düýäniň üstüne oturup rahatlanan şekilde janyň ýygynyň duýguluşykla garaýady. 16-njy bab. Soňky bir aýyň içinde Akbaý Aşgabatda 2 gedek gidip geldi. Ondan her gedek dolanyp gelenine onun awynyň oňunlugyny, ýagny niýetine ýetenligini keýip köklü gaýdyp durdy. Ýöne näme işiň başyny satanlygy, näme gazanynyň özünden başga şahar bolup galýardy. Bir gedek Aşgabatda 2-nji tapar gidip gelenden soň ol buğrany gyzyl takyrdan ýanyna çagyrdy. Ataly ol gapyda ýagly çekdirmäniň, soňra bolsa göýök şaýyň başyna uzak wagtlap iki çäk ýugoşça gürlüğüne oturdular.
Gurrun näme hakda gidiýändigini hatda sabr apala maňyp bilmedi. Ertesi daňyň ümüş tamşynyna buğraba ýoly düşdi. Ýöneňiň nirä gidenliginden kakadyndan başga bir habardylar. Buğraba ýa Aşgabatda gidipdi. Ol Aşgabatda kakadan sarlyp gören köçedine bar diýen öýüne baryp bir diýen daty berdi. Şo giren öýünde ol tanışmaly adam bilen tanışyp gadarly görüşen soň öýeleriniň uğratmagyna gapydan çykyp daş köçe bilen ýene gyýdyna gaýtdy. Öýeleri mihmanyň ýygynyň teredeşip mihman atyna menünni ellerini bulap hoşlaşdylar. Bularyň gimnastik bilen meşgul bolýan gumana. Şoňa garamazdan edil feýislen at ýaly gabyl. Ata atlanyşy näme degmeýär diýip şlyapasy bilen ýüzüni ýelpäp turan aýal seslendi. Birat feýislemek bir adam üçin baryp ýatan gimnastik ahyry edýdim diýip onuň adamy düşündirdi. Bir garawymyň gurdy. Giýje de enteş göründirler. Onuň bu akwaý muglahyryň. Akwaý diýip ol aýal başyna atdy. Şöyle gentleman bolýan bolsa, akwa gentleman diýip aýal tasdiklady. Ondan öýeler içeri girip, buğra baýan getiren sowadyny, el harsyny krabadynyň üstüne ýazdylar. Säheriň şapagy bir gudrat bilen bir öýüň içine düşenýär boldy. Göz gamaşdyrjy gyrmyzy täsinlik öý eýelerini hayrana galyp, baş şaýkamaklygy mejbur etdi. Gumda gelip ýören aýallar beýle zady nädip dokap bilýärkäler diýip, aýaly hynaly barmaklaryny göýüň üstüne goýdy. Wağışa ağzıya açılmadık sırrı deyip adamı coşkunla ellerini hareketlendirdi. Ardan 3 gün geçenden soň ajdary resmi çakırlık hatı bilen demir ýolun uzak bolmadyk idara jaýyna çagyrdylar. Bu hata alanyna onuň süňi bir hırsızlap gitdi. Uzak giýje gözüne uky gelmedi. Ertesi gün diýilen wagty ýanky idara bardy. Idaranyň gapysy goraglydy. Ajdar çakırlyk hatyny görkezden soň oňa barmaly kabinet görkezdiler. Maňly saçy dälle ýeňse saçlar düşen. Takminan 50-60 ýaşyň aralygyndaky gözleri ýaýnynyň aňarsyndan hem içinden geçip barýan bir gut burun bir adam ajdar göz astyndan boýdan başatynlap soğukluk bilen oňa oturmak ýer görkezdi. Hiç haçan ajdar bir dara gelip görmärni. Bir daranyň bardygyndan bir haberdi. Kabinetiň eýesi öňündäki pap kyrryň birini açyp, "Käte papka, käte ajdara" ýaýnynyň aňarsyndan garap, "Merhemedow ajdar" diýip dillendi. Ondan dogulun yeri, işleyen yeri barda umum sorulara jogap alandan soň kabinetin eýesi ýerinden turup ajdaryň gapdaryna oturuja ýaplandy. Ajdar sorugyň nazaryny oňa dönükdirdi. "Siz mürşe merhemet oğlunyň dogunumy?" diýip kabinetin eýesi ýaýnyň elýary bilen süpürmäge başlady. "Hawa, näme?" "Siz rewolýusiýadan ozal mürşe merhemet oğlunyň demir ýol administrasiýasy bilen söwda hyzmatdaşlygyny guramaga kömek edeniňizi boýun alýaňyzmy?" "Söwda?" diýip ýüze aktam bolan ajdar gaýtalady. "Agamyň demir ýola şöllüň sadak getirýänini bilýän. Ýaňy ýakynyna garaşagy obasyna taýlap geçirmäge baraňyzda, agaňyz bilen araňyzda nähil temada gurrun boldy. Munyň näme geregi bar?" diýip ajdar geňirýärni. "Soraw men berýän" diýip kabinetiň eýesi gezmelap başlady. "Ondan bir ýerde meni gyzyklandyrýarynda asla siziň agaňyz däl siziň özüňiz. Men näme gyzyklandyrýar?" diýip ajdar ýene sorawyny aýtalady. "Şahsiýetiňiz gyzyklandyrýar." Ajdar Merhemedow. "Demir ýoluň size berýän häsiýetnamasyny siz alla näme işçi, aktivist, hakykatda bolsa, siz agaňyzyň kölegül taraplaryny özüňiz baradaky maglumatlarda gizläpsiňiz. Köne ak administrasiýa bilen ýakyn aratnaşyk edeniňi ak gürükli bolsaňyz ýazardyňyz. Sowet häkimetiniň ýerli organyny Garaşagada bolan saýly bolardy. Agaňyzyň özüni şügür alyp baranlygyny. O komitetiniň sastawyny hödürlerin adamlaryň hiç birine ses bermänini gizlemezdiňiz. Ajdar ýöňkelýän günäleri aldan çygyp bolup, özüne aklamagy ýanışdy. Emma kabinetiň eýesi onuň aýdanlaryny dinlemek emslemän stoly murklap ajdaryň sözüni kesdi. Ol depetini duýdansa daş bilen urulan ýaly ýagdaýda ýatakkana geldi. Dostlarynyň mulaýym sözü oň ýüküni ýeňledip, tabyny gowlandyryp bilmedi. Ajdar alagözüň hem degişli idara çagyrlandygyny, düýnüň gün bolsa gyzyl goşunyň hatarlaryna gulluk etmäge münasip däl adam ýökümini gullukdan boşadylanlygyny kenedi bilen okdy. Ol muny alagöz ýanyna gelenini bilip galdy. Alagöz agasyndan indi näme etmeligi bardy masla sormaga gelipdi. Emma bu soragyň üstüne pikirlenýän ajdaryň özüm oňa jogap tapan okdy. "Ikimiziň hem üstümizden ardy ýazylypdyr" diýip ol için gepletdi. Diýmek, biri ýamanlan şol bir adam bolmaly, ýöne kim? Belki Akbaydyr. Belki Goçowhan ýa-da Buğra baýdyr. Sebäbi diňe seni seň dogon garynlaşlaryna gaty beli dadym ýamanlap biler. Belki siýasy işgärligiň şeýle zerur bolan şinniki burdatyny başga işgärleriň barlaýandylar. Belki bide beýle jeda berilmegi dogrudur. Ýok, diýip taşanyň gyýgyryny ajdaryň ödem duýmady. Dogry däl.
Bir de düşünjemezlik bar. Kimindir bir yerinin yamanlany bilen adama beýle gazaply daramak bolmaz ahyry. Bardy geldi mürşäniň günäsi bar bulaýyna da barada meni ýep beklemekler näme? Agasynyň aradasynyň öz başyna agdykdygyny aňan alygöz. Onun maslahat alyp bilmän ýerine gaýtdy. O togunna agyr ruhy yarasy bilen ýeki galan ajdar ertesi işden boşadylmagyny haýyş edýän Arda bilen deponyň naşarynyň ýanyna bardy. Ardan okan naşarynyk duýgudaşy etmeň derine birden gülüp goýberdi. İşden näme üçin çykmaly? Bir direkt zat göňüp bermediler. İşleber. Ýönkün ýaly işleber. Ajdar merhemet. O nähili bir direkmiş. Dip ajdar naşarynyna bakan etdi. Adabry bilen namys bilen bagly zatlaryň hiç biri bir direkt zat däldir. Barbyr. Indi bir de durmak maňa başartmaz. Ýüzüňe tüýkürlenni. Ýüzüň almazlyk bizde aýyp satga taýip edilýär. Şeýle diýende onuň ses sanra boguldy bolupdy. O derrew beýletine bakdy. Sebäbi gözüne ýaş aýlandy. Men sen ýerinde bolsam, oň ýarda üçin özüm beýle horlamazdym diýip, depoň naşaryny ajdaryň ardasyny storyň şekerini saldy. Oýlanyp gör berkem ýüregiň düşýär. Aleksey Kanikin ajdara revkomy baryp görmek maslahat beripdi. Şu maslahat barada oýlanyp, ol beýdip ýörmek özüni oslap bilmedi. Meniň düşün ýagdaýymy o ýerde de bilmän duran nälerler diýen netije geldi. Şeýle diýse de ajdar bolan waka bilen razylaşyp bilen okdy. Oňa ýokuş degýände soňky wagtlarda ýyrat arasynda düşündiriş işlerini geçirmäge, soňra bolda hatda saýlaw geçirmäge de anam bildirilip, indi bolda sen men ýok birden şeýle ýagdaý salynmagy. Ol döwletiň öňünde ýödüniň akdygyny, hem de oňa prezidentler çögüp parlygyny bilýärdi. Emma häzir muny şagyrlyň idaralaryna adama suwud etmek kynny. Düýün partiýanyň häkimiýetiň wekili bolup oba baran, jemagatyň öňünde turan adam indi nädip ýola bosyna baryp biler. Gidil bilgeçdiň gurulun ýaly. Munun ýakymsyz zady oýlap tapmagam kyn. Ýok otowy, onu gatyp goýup barýardy. Iň ýamanna, ol müýünli ýaly bolup ýördi. Özüniň mamladygyna, päkdigine mäkäm ynanyp ýene de müýünli goýardy. Bugün bolmasa düýünki gadarly salamlaşýan adamlar bugün ondan ýüzüň soğuýan ýalydy. Öýüne karar tapman göwüniň azy kännaşmak üçin o şähere çykdy. Kä gadarlaryň, kä aklaryň eline geçen şäher durmuşy kadarlaşýanam boldy. Onuň howsalasynyň bardygy da duýulýardy. Daş köçelerden nadam bile baryan gyzyl eskerleriň patrullar gabat gelýärdi. Baytunlaryň gulagy tanyş dükürde eşdilýärdi. Teke bazarın töwereklerini bolup geçen öýgürüşler ajdaryň gözüne şu mahal ildi. Köp sanly hududy dükanjyklar ýapylypdyr. Bazarda kooperativ dükanlar peýda bolup, olarda ýylata göýgönüm döwlet bahasyndan satylýardy. Ajdar bir mahalky tanyş çaýhanasynyň şol ýönkü murtluk eýetini görmedi. Çaýhana öli işleýärdi. Ol keksiýanyň bir gyrasynda oturup oturmaka gapdaran mylaýym aýal tereşdirdi. Palatyp bereýin, täliňi görüp bereýin, ýagşy git. Täliňmi? Dip ajdar gözlerini daş kömür ýaly şar gara aýaly bakdy. Täliňi aýnynda görünýär görüp bereýin, ýagşy git. Görüp bilýän bolsaň hany gör. Dip ajdar razylyk bildirdi. Palça ýaly etmeli emellerini edip şeýle diýdi. Senin gaýgyň gamyň we sebäbi adalatsyzlyga uçurapsyň. Göwüňi degipdirler, ýüregiň şişiripdirler. Aýalyň ýok, ýöne öýüňde ýat aýal getirýän. Alnyňda gowy günler bilen kyn günler garaşýar. Adalatsyzlyga uçurapsyň diýip ajdar daşynyň gaýtylady. Hem de palçynyň muzduny berdi. Tötänliň gabat gelýän kaýady, hakykatdan hem bilgiçmek diýip ol palçynyň ýygyna teredip içini gepletdi. Garaşaýda bir ýaşulynyň aýdyndyr häzir ajdaryň ýadyna düşdi. Ol ömrüniň köpsini ýyrslyk edip geçiripdi. Inni gözleri çöňgülüşip ýaş bir çene baran soň, ol gürrüňçülükde zatda käte ýöl başyny geçiren täkin wakaryny gürrüň berdi. Mälim bolşy ýaly takyrlyga urun ýydy etdi, takyrda ýydy galmaýar. Diňe takyryň daşyndan ýydy çalmaly bolýar. Ýanky ýaşul bolsa, takyra giren ýydyň takbynan takyryň haýdy ýerinden çykjakdygyny bilip bolýar diýerdi. Munun başy, adamyň ýydyna garap onuň boýunyň uzunlygyny ýa-da keltedigini bilmek bolýar diýerdi. Diýmek adamlara her hil okuyup berýän bolar şemeli. Palçynyň hem ýüzüne seredip bir zatlar aňlaýan bolmagy mümkin. Ol her bir palatdyr ýana adalatsyzlyga uçurapsyň diýip ýörenler ahyry. Ýok. Baýal ýöne bir aýal şonu bilgis bolarly. Agyr pikirleri gümrah bolup oturşuna, tanyş tes oň gulagyna ýylan ýaly boldy. Tes çykan tarapda mürçe kimdir bir bilen içkin gürleşip durdy. Agasyny görmedik süren bolup ýygyna ýögürüp gitmek kelletine geldi. Ýöne mürçe onu eýýän görüpdi. Uğrun ýokly, diýip ol salamlaşan badyna sorady. Ýa-da diýip ajdar jogap gaýtardy. Men hemmetini bilýän. Düş görüp bilýänmi? Senin huzurlaryňyň ýanyndan gelişim şu diýip mürçe habar berdi. Şag adama bir wagon soradym.
Gawun garpy leýt bolup ýatyr. Ondan haýyşyň bitirdilermi? Näme bitirmän? Mu soram zok. Bakasyny töleýän, sen burra hyzmat etdiň. Ana da taňry ýalkasyny aldyň. Indi näme etsen peslemeň bar. Alawy hem gulluğundan boşalyp durlar diýip ajdara habar berdi. Şeýde meseler oba ýygnat boljagam dälip mürşe gülümsüredi. Gow bolupdyr. At ürken ýerden ýer gorkan ýerden ipdirler. Gideli. Kadar gören şöyle eder işken. Ajdar belli bir jogap bermedi. Bir ýagdaý bolsa onuň alawygynyň aňlady ýady. Mundan dogry 2 gün odalam ol ödüni Sowet häkimiýetiniň dirigi bolaýmady. Ahlafy eskir gatap edýärdi. Ol ödüniň gerekdigini, ýagny Ajdar Merhemedowsyz onuň oňup bilmejekdigini ören putunyň ýady. Şoluna men syýynmagy bilen Ajdar Merhemedowyň özi de gowşapdy. Şeýle ýagdaýda mürşäniň şöyle güleri diýmegi düýünden bäri öz-özüne öznüksiz berýän şol sorawynyň iň dogry jogaby ýalyp eşdilýärdi. Ol şu taýyňda minutlaryň dowamyna birdenke çürtke karary geldi. Bolýa gidýär. Olar agyny bolup Alawyň ýaşaýan ýerine bardylar. Emma Alawy ýokdy. Gyrmyzam. Bilen dokmy, ony goşun gullugyna koýup durlar diýip goňuş habar berdi. Ajdar bilmediklerini bolup, ony hem şünnep geňirgeren boldy. Aňarsy düzüg dälmiş diýip goňş aýal bu sowara ýeňillik bilen jogap gaýtardy. Aýyn ony ýere gitdi. Ýere gideni bilenmek, agşam bardylar. Ertip dursak ikisem ýok diýip goňş aýal ma'lum etdi. Alawyň häsiýetine belet agalary bir ýerden çykarda diýen netije gelip ýylarna gaýtdylar. Göräýmek inni Ajdaryň ýüregi köşeşen ýaly. Ýöne demir ýol geçirgesinden ötüp ýerbendiň ýoruny çönlerinden soň ýene dymyp bir kere gumra boldy. Dogry ol tä soňky wagtlary çenni. Ham hyýal bolup ýördi. Men hakdaly diýenem madyr. Siz näde dogry şu ýerde bar edilipsiňiz. Ýoldaş Merhemedow. Bagyşly diýip ýerinden gelinmegine iňçe tamasy bardy. Emma bolup geçen zada ymykly boyuna almazlykdan başgalasy ýokdy. Ol ýakamsa düşdäldi, agyr hakykatdy. Indi gaty göwüň galyp, çölüň içi bilen bir şäherden barha aranaçjak. Ajdar diňe bir zady. Tanışlardan hiç kime görünmeyen yaraca barmagy. Soňam hiç ýere çykman, hiç kime görünmeyen ýaşamyň pikirini diýdi. Elbetde. Çölde de on geleni bilinler. Näme üçin gelenini sorarlar. Garra tökeli enesiniň göwüni ýykmajak bolup şäherden gaýdypdyr diýip düşündirilse, Ajdaryň özi üçin has ýeňil boljakdy. Muňa garamayak, o budaşlar gurrunsyz inanarlar. Emma onuň näme üçin şäher taşlandygyny bilýänleriň bolmagy mümkin. Sebäbi özüniň üstüne ýazylan ardanyň şo buradan çykanlygyna Ajdar şöhrenýärdi. Ana şolan heçellek akçakdy, oňa agyr düşýekdi. Şu pikir onu birdenke agatyny ýüzlenmäge mejbur etdi. Saýlaw geçirilerine dogrudan ken hiç kime ses vermedimmi diýip sorady. Mürşe bu duýdandy soraga bir sellem diňşirgenede bilemek diýip bir zady ýadyna saljak bolan ähäňde aýtdy. Maňa kimiň saýlananynyň parky ýokdy. Şoň üçin ýerime gallardymy ýa gallyrmadym ýözmem bilenmek. Näme üçin parky ýok diýip Ajdar geňirgenine. Bilýärmi näme inim? Hudaýyň özüni garaçaga getirip goýaýmasaň. Buzaga saýlanýan adamlaryňa göwünim getenok. Ondan özüňiz bilmeli ahyry. Sowet häkimiýetini ýere, akwa bilip goşowhan ýere. Men özümiňe başlyk bolmak, çilen bolmak ýadyma goýmady düşünök. Sebäbi heme hökümet adam sorun bolup, heme mon garşyna işlemek başarmajagymy bilýän. Sen meni yamanlan akwa ýerdiýämiň, goşowhan ýerdiýämiň. İkisine yer ýuwsun, haýsam bolsa olaryň yamanlyk diýeni bize bähwit boldy. Keçme ýalyp atrapdyk, şükür bir sebäp bilen ýene öýe ýygnanyşýar. Sen näme akwaýdagy häkimiýet bilen hyzmatdaşlyk etmeder öýdýämiň. Hyzmatdaşlyk diýäniň näme? Akwaýdagy häkimiýeti gollady. Häkimiýet olary gollady, şoň hyzmatdaşlyk diýilýär. Ak padşahyň düýdügini ýörediljek bolsa, menim hyzmatdaşlyk ederdim. Ajdar bir salam pikirlenip agatynyň sözüne jogap sygarlardy. Olar garaçagan üstünden giýje geçip ýaraja berdiler. Ertesi bolsa Ajdaryň aşgabatdan bütünne gaýdyp ýene tatynyň ýanyna gelendiginiň habary garaçaga da ýaýrady. Saýlaw geçeli bäri obanyň adamlaryň durmuşyny gözüýler ýaly üýtgeşik bolmady. Häkimiýetiň ýerli organyň ýolbaşçylary her gün ýygnanyşýardylar. Akwa öýleriniň birini idara jaý hökümine peýdalanmagy beripdi. Ajdaryň gelendigini Gulhanam şöýdeşdi. Oň tejribesi bar. Bir köp zatlar öwredip biler diýip Gulhan aýtdy. Çağırıp kömek soramamız gerek. Akwa yeterlik bile gördü. Bizim eşleşmede göre hökümet ona hem kömüğüm gerek däl özüňüm diýip Aşgabatdan koýupdyr. Bir de onu maslahat çedinsek ýokarda gaty görmedilermi? Koýupdyrlar. Bu özüň barlap göräýi diýip Akwa maslahat berdi. Eger ýazgyrlyp bärik gaýdan bolsa bize näme gerek? Gulhan tezini çykarmady. Şoň agşam ara
Ol ýarazdydy. Eýýem men gelenim nädip, nirden bilýärek diýip azdar gahyrlandy. Men tanyş adamlar görmesin diýip şöle gaçyp gelýän. Bir ýerde de günüň oýuny okular. Gulhan öýdüniň juda göwünsiz bilen garşylananyny duýdy. Şoňa garamazdan nämenin nämedigini anyklaman gitmezligi ýüregine duýdy. Owa komitetine kömek bermegin paýlyk bilen ajdardan haýyş etdi. Gulhan onuň göwünine mazaljy degenliklerini duýsady, näme teselli berjegini bilmedi. Ýüzüne urluny ýalyp ýygyna gaýtdy. Argyşa gidilýän wagt güýdüň günleri gelip ýetdi. Ýerben çölüniň şargolaryny ekleýän tejenni. Ozallar dogan garnaşlar ýa-da goňuşlar beleleşip şemin tapan wagtlary tejen ýoluny düşüp, günlegor ýüzlerini tutup gidibererdiler. Büýül owa komiteti argyş meselesini guramaçylykly çözmek makul bildi. Üç obanyň şahsy gozalyklarynyň spisa goýunça tejenden däni satyn aljak öýler hata boldy. Argyşa gitjek adamlar kesilip alındy. Takminan her 5-6 gozalyga bir adam gitmelidirli. Her gozalyk argyşa öz diýetini goşmaly. Ýyşy wazga gelenne käbir öýleriň däni satyn alma güýjüniň ýetmeýändigi ma'lum boldy. Ol öýler gapsyndaky ikilän üçden dogoruny, ýun keselerini, aşgabat bazaryny satyp, buğday pulydan ýadylar. Bir işem ýeňilleşdirip, owanyň özüne mal satyn alynýan punkt döretdiler. Revkomun owa ilatyny adyk gülüpşin etmek bilen meşgulanýan bölüminiň görkezme esasynda satylýardy. Bir täzelik barada bütün owada gurrun edýärdiler. Adamlar owa komitetiniň idarasyna gelip başladylar. Olar öz ardy hallaryny aýdýardylar. Hemde öz saýlan adamlar bilen pikir alýşýardylar. Yerli häkimiýetiň bir ilkinji ädiminiň garyp ilat tarapyndan gylgyn gollanmagy, onuň awrynyň artyp başlamagyny aňladýardy. Näme üçin Akbaýyň argyşly mesele goşulmaýanlygy Gulhany geňirgendirmän durup bilmedi. Has beterdi. O ýolbaşçylarynyň bir halyna ol umumy argyşa öz mallaryny goşmady. Onuň öz başyna argyş kuramagy Gulhanyň göwünde bolmasy, owa komitetiniň görýän şäheretini Akbaýyň ätkirmezlik etmegdi. Bu ýagdaýyň il arasynda her hili gurrun edilmegine sebäp bolmagy mümkin. Ýöne bir pikirini ol Akbaýyň ýüzüne aýdyp bilmedi. Garaşagadan tejeniň aşagdaky obaryna çenini takminan 5-6 günlük ýol bar. Adatça tejene gidýän kerwen ýarym aý töwrüne duranyp gelýär. Argyşa dahil adamlar tejene gidenler bugün gelir erte gelir diýip başlanlaryna ýakymda bir habar gelip ýetdi. Argyş owa gaýdyşyn ýolly talanypdyr. Garaşarlar tebitine aýdyşlaryna görä az sanly ýaragly adamlar gije düşlän argyşlaryň üstüne dökülip olaryň öýdlerini, diýerlerini zat diýmän getirýän ýüklerini hemmetini alypdyrlar. Gapsyndaky iň soňky geçitini, yorgunluk edinjek diýýüňini ýazanjak keçesiniň däne çalışmagy iyi beren öýler has aşak çöken ýaly boldy. Gulhan öýdüne sorguly bakýan gözleriň öňünde durup bilmän gidere ýer tapanokdy. Nähil garamatyň astynda galyny ol düşünýärdi, hende çykaly gözlýärdi. Öýdüniň şahsy gozulundaky 5-den 3den dogory ähät galan öýlere bermäge ol elbetde taýynly. Ýöne argyşa mal ýerenler känni. Ýagdaýdan nädip baş çykarmalygyny ol ýollaşdyrly maslahatlaşmak makul bildi. Ene şo maslahatada ýagdaýy iki hili gapma garşylykly garaýyş ýüze çykdy. Argyşyň baş guramaçy tökmenine Gulhany Akbaý bilen Goçowhan ikileşip gatyp başladylar. Olar ony çeninin aşy töwük gölçülükde, yeňil kellilikde, kergene atly ýaraly ýigitler goşup iýermänligi. Şonuň bilen ilatyň Sowet häkimiýetine bolan anamny belli külli goşudan üçin günälediler. Öz nowatyna Gulhan özüne aklamasyny nişman. Bolan iş üçin Akbaýyňdy. Goçowhanyň da desseň derejede jogap bermeliklerini ýatlatdy. Şoň ýaly şekirin diýanyň ögözüni iş bolup doldurmak meselesini ýöňde goýdy. Ýollaşlary bir teklip eret edip umumy ýygynak çagyrmagy. Şo ýygnakda bolsa öz günäsini boyun alyp Gulhanyň gurulmagyny talap etdiler. Gulhany olaryň aýdanyna boyun gulmakdan başga alaç galmady. Argyş guramagy oýlap tapan hakykatdan da oňy öldü. Ýadryň özünde ajdaryň ýanyna gidip onuň pikirini dinlemek Gulhanyň kellesine geldi. Emma ajdaryň geçen saparky baranyny aýdan sözler ýadyna düşüp nälaç bolup galdy. Ilki adamlar iki tarap bolup bir bölegi Gulhany gollajak ýaly. Şeýle ýagdaýda Akbaýyň nämedir bir zady aňladýan ardynjylamalar hemde berkelim oğullaryň töwrügüne näkile çakýan çaguşlary iki tarapyň bir ýeriniň köpelmegine getirdi. Şo wagt berkelim oğullaryň ýanyna oturumlaryň bir ýerinden turdy. Sag golany ýokary galgadyp özüniň gürlemekçiligini duýdurdy. Bizini ýollaşlar bolluk diýip ol adam mereken ünsünü özüne çekdi. Şondan ötürü size ýollaşlar diýip aýdasym gelýär. Biz mundan sanlyjy hepde ozul. Şu ýerde adyl saýlaw geçirdik.
Yollaş Gulhany başlyk saýlalyň diýenlerine köp gadyrly yollaşlar oňa ellerini galdyryp ses berdiler. Elbetde Yollaş Gulhan hakyky garyp çargy. Şonun ötürü merek oňa hormat goýdy. Men welinem ikirjiňledim. Yollaş Gulhan köpçüligi ýolbaşyr gelip bilermi kädip ikirjiňledim. Ol hakykatdan da mal çopony. Bir ýerde bolsa mallarla adam ile iş çalışmaly. Men şenimiň dogry ekenligini argyşly waka kimsiz tasdiklady Yollaşlar. Elbetde. Yollaş Gulhan biziň aramyzda öýüni besen bolun, oňa üýtgeşik jeda bermek niýetim ýok. Şonun ötürü eri Yollaşlaryň taýlanyň zatlaryny tölemäge Yollaş Gulhanyň güýji ýeter öýdemok. Şeýlede bolsa bir gezeklikçe geçirimli etmegimiz gerek. Yollaşlar. Oňa başga jeda bermändigi oba komitetiniň başlyklygynyň aýrylsyn diýen teklip bar Yollaşlar. Sebäbi diýsen Yollaş Gulhana entek halkyň ykbalyny almak bolmaýar Yollaşlar. Onu biz ine gördük Yollaşlar. Munyň ýyly süre Berkeli mollanyň beýle gapdaryndan ýene bir ýerini galdyryp ýerinden turdy. Dogry gep faýdalanna ýüregiňe jünk bolýar Yollaş adamlar diýip, ol bir näçe gedek "Howo" diýip öz sözüni tasdiklady. Menden öňürti gürlen Yollaş dogry gepledi. Yollaş Gulhan jürdene ogly ýetat köpçüligiň tamasyny ödemedi. Milletiň öňüne çykmak üçin, we dogry ýolbaşyk etmek üçin hawa Taňrynyň nazar salan adam gerek. Hawa kerweniň öňüne de Yollaşlar her öňeten düýän näle hawa kerweniň başyny çekip biljek nerler salýarlar hawa. O bu da Abreyli Yollaş Akybaý barka. Oň öňüne geçşek bolmak Yollaş Gulhan jürdene oglyna aslyna gerek däl. Hawa aslyna gerek däl. Yollaş Akybaý atalyk ogly bardy geldi o komitetiniň başlygy boldy. Garyp gasar Yollaşlar şunuň ýaly agyr güne düşenlerde olara kömek edip biljek adam. Yollaş Akybaýyň öz obadoşlaryny as goýmazokdygyna öde munan ýa hawa, mene munan ýan hawa. Kimde kim halkyň emläginiň taýlanyna sebäp bolan Gulhan jürdene ogly başlyklykdan aýrylyp, oň deregine Yollaş Akybaý atalyk ogly taýlanyny näse kagyza barmak basyp gol çeksen Yollaşlar. Mereken gogratdy. Gulhanyň müzdirlip oturşan new sagyryp onuň tarapyny salýandan hem az dälligi eşdilýän gapma garşylyk seslerden bildirýärdi. Emma asasan öňe çykyp, ony gollap bilmäge welin. Hiç kimiň bogyny tutmaýan bolurdy. Akwaň tarapdarly welin sag eliniň başan barmaklaryny ýalap 3-den 4-den barmak basmaga barýardylar. Şu görnüşi garap oturan Gulhan birden komitetiň başlygyna taýlanyň ony ajlaryň birin maslahatyny ýatlady. Üstünden ulurma Yollaş o komitetiň başlygy. Häkimiýet sen elinde. Beren hukuky peýdalan bilmegem gerek, gardaş diýen, tanyş diýen gulugyny ýaňdan ýaly duyurly. Ollan ýerini galdy. Adamlar, obadaşlar. Başam barmagına şäge uykap, siýasat şagyny aýyrjak bolýan öz ýaly bir ýigit Gulhanyň sesine çörildi. Ondan bir hili kene ýaly ýergirdi. Obadaşlar diýip oň agyny ökündi. Haçanan bäri beseň obadaşyň bolup durdy. Obadan çykyp bir goluň içinde ýeke ýaşap ýörenme näçe ýyl boldy diýip gyýgyrdy. Berkeli mollan oturan tarapyndan al geregin gorso diýen tedeşdirdi. Akwa ýankygynyň beren soragyna Gulhanyň jogaby garaşýan şekilde ulumsylyk bilen o tarap gaňyrly. Öýdi ýaly yetkinjiň aýdan awul sözler Gulhana nähil jogap bermeligini öwretdi. Ol şo yetkinjiňe bakan gaňyrly. Hawa. Obamy gurt degen sürýal dugdagyny bolup barýaka. Täze hökümet ýene de onu bir ýere ýygnamak isleýär. Şeýdem owaňam adamlaňam agdyny birikdirmäge çalışýar. Sen bolsa owa daradyşy gökün gelýän bolarly. Ýangyza sözler sen kelläňden çykjak sözler däl, olary kim agyny halp berdi? Menen tek owa komitetiniň başlygy jogap ber. Yetkinjek aljyrady. Muny diýen Berkeli molla ýerini gowsundy. Näme üçin ol oglan jogap bermeli? Özüň oň beren soragyna jogap ber diýip gyýgyrdy. Indi Gulhan nazaryny Berkeli molla görüpdirdi. Şeýle mekanlydymly. Diýjek gepini sen salyp berdin diýene Berkeli molla. Men görüp oturýaryn. Töwereginde akır okudyp oturunam sen. Özüňem kimdir bir ýerine ol gözüniň astyndan Akybaý aýlady. Arkalanyp baş bolarlyk edýäň. Utanmaýamyň. Utanmaýarsyň da ýöne gorkmaýamyň. Nämeden gorkmalymyş diýende mollaň ses sanrady. Köýne düzgün Akpaşany külpeýek unadan täze ýakymyt güýçlidir. Ol baş bolarlyk edeni akylyna aýlap biler diýip Gulhan gaharyny agyna gelen sözler aýdyp goýberdi. Dogry aýdýaň diýip Akbaý tasdiklady. Ýöne welin ýylynyň buğdaýy çalışmagy iýberen zatlaryň taýlanmagyna sebäp bolan adama adyl häkimde sawal aýdyryp bu turan benneler senin hasap soruya, sen bolsa gurrunu başka ýere sowjak bolýan. Halyk biziň ýagşylyk etjek bolup argyş Guranymyza gowy düşünýär. Halyk bolan betbagtlygy menden görenok. Siz bahana tarýaňyz Akbaý. Emma pirimiňiziň başa barmajakdygyny aýdyp goýaýyn.
Sen bilen berkeli morly ikiniz entek halk dällip Gulhan pert jogap gaýtardy. Akbay gadap bile ýerden turdy. Beýle bolsa, özüň işi ýöret, özüň hatap ber, özüň jogap ber. Goça uhany kimiz ehli garamaty egnimizden aýyrýas. Biz sen bile işlemän uslyp bilemzok. Akbaýyň ýygyna eren bir topar adam ýygyna taşlap öýleni dargady. Ondan goça uhanyň turanyny görüp, ýene bir topar ýerine golgundy. Siranyňyz hawlaryň adamlar, dip Gulhan oturuny öýlendi. Ýadyrlykçy, sizem gaýdy beriň, men sizden razy. 17-nji bab. Manýowr parawodlarynyň gysgadan ýeti gudagyna, relsiň üstünden äpet tigirçek ýary süýnüp barýan uzun wagonlaryň gülmenip giden tigirleriniň bir tadar gentkezine, daş kömürüň hemde gara mazudyň agras tanış ýygyna enni giden ajlary, uzak ýarazda diýelim bozlap goýunlaryň mäleşine, çölüň düňgüllügine öwrenişmek beýle bir kyn ýagdaýa geçen okdy. Birinciden garawmy ölünni görmellerdi. Bu çöl oň dünýä ýynyň hemde hüýdürenen meskenni. Bu asuda erkin berent howalaly sehran ol mahal Aşgabatda da küýsärdi. İkinciden, ýarazyň owasyny ýaşaýanyň bir aýratynygy bardy. Olaň tas hemmesi diýen ýaly şäherden gelenlerdi. Mürşä Aşgabatyň bazarlaryna işler entap ýörün daýog hemde sagdyn piýadalary guma alyp gaýtmak awyny tabyny mähkemeýe alypdy. Olaryň köpüsi howslardy ýigitlerdi. Ensemesi ýarazly ýer tutandan soň ýöýleşikli bolupdylar. Olaryň arasynda bazar kiýde kederler de az däldi. Gan ojuklar da bardy. Mürşä eýmen men olary ýarazy goýusyna alyp geldi. Ýekdik bolaýmasa bir taşlap ýygyna şähere gaýdan bolmady. Sap adam kärsip nukdanylaryny garanyňda. Mürşäniň bu tagallady geljegini ýitiren kirlen bu adamlar üçin juda bähwet bolupdy. Buradan başga ahalyň obalarynyň nähirli bir sebäp bilen şöyle çykyp ýarazda mekan tutun öýrenmedi. Mürşäniň tutuş hojalygy iki pugudagy, daýgançylyk hemde çarwçylyga bölünýärdi. Odan ekrançylykda işlän adamlar garawymyň amatly ýerlerine düme gaýun garpy ekýärdiler. Soňa baka mürşä ekrançylygy giňeldip, ogodan nepäniň tebitlerine düme ak budy ekip başlady. Ekrançylaryň bir bölegi şo ýere göçüp barpdy. Mürşäniň hojulukçylygyna, telekeçiligine haýran galaýmaly. Ol Aşgabatyň ýalňyz idaralarynyň biri bilen şertname baglaşyp, demir ýoluň ýeňsezine giden bir boz meýdanyna sady ekipdi. Sadygyň tohumuny tepseň, soň oňa ala böyle ýyda gerek däl. Diňe onuň odun edip ýakmagy ýetişýänçe wagt gerek. Hojalygyň uly bölegi çarwçylyk bolup, ol esasan dogorçylykdan hemde düýdarçylykdan ibaratdy. Çölle düýe ýaly ýetmesi ýeňil mal ýok. Ýaýlanyň otunan şöpünden öýdöýdi garny doýurup, ahyr bir gün öýd aýagy bilen uýa gelenine suw ýaksaň bolary. Mürşäniň tagmasy bilen tagmalanan gubo diýerler. Ýerbendiň şölüne başgalankydan kän görünýärdi. Mürşäniň özüne ýaşa gallo bolsa-da, uly hojalygyň bar işine öýdi ýol başlaýacak bolanokdy. Onuň anamdar nökerlerinden 5-6 ýigit beýleki ähli adamlaryň üstüne garaýadylar. Hojalyk ýöredýän esasan şolardy. Mürşä bolsa, bu ummaty giňişligi tersliň oňdan söküp, hojalyk giňitmeň arada bilen gümradi. Mürşä bir mahallar Aşgabatyň beýker piýadalarynyň bir näçedini şöyle alyp gelenine, onuň bir teleketine özgelerin däleýsem merheme dağagam pitinde oturmandy. Merheme dağa şäheriň beýkerleriniň mürşä awry getirenden gaýtam owurluk jümürlük edip her hili bozgokçylyga baş goşup asnat getirer ýakynyny duýdurupdy. Mürşä bolsa olary adam etjekdigini ananýardy. Ene şo beýkerleriň nähirlik gün adam bolan nuklaryny, olaryň edil owturlaryny ýarjak bolup gidenliklerine merheme dağaň öýü haýran galýady. Ajdaram ýaraja gelenden soň şu mesele barada pikir edýärdi. Odalar şäherden getirilen bu adamlar oňa agasynyň pidalary ýaly bolup görünýärdi. Enne düýüpräk oýlanyp görse, beýle de däl ýaly. Aşgabat bazaryna hem şeker ýaly gün görüp ýörün bolsa, bular gör näçe adamlar jibrinderdiler, näçe kişini çürkärdiler. Ýarazda bolsa, olar diýmiş çekip şöre giýme görüntürler. Agyr soňuna şöreginiň maňly derbilen gazanýan adam bolýar. Ajdar häzir şeýle pikir edýär. Öňkü ýaly Aşgabatda işläp ýören bolsa, beýle netije gelermidi, gelmedimi Allah bilsin. Doğrusyna aýtsaň ol hatda ýaraja gelenden soňam entek ýygynyň nähek göwnüne degipdir. Bagyşlamaňyz soňra ýaşaýan habaryň geljegine bolan ynamy bütünle ýitirmäni. Emma günler geçip garaşyryň habaryň gelmediligi, ahyr soňuna özüniň odalyky hyzmat eden maksady hemde ynamy bilen hoşlaşmagy onu mejbur edip barýardy. Onuň indi hiç bir zat bilen teri ýok. Ähli zada biperway bir adama ýuguryp barýardy. Doğru gizeler tüýüji ukudy ýatyrka, bir mendil ýöňüni sarstyryp asmany tüsde öýüp, tehran işi bilen tüýünüp barýan otly.
Mahal onuň düýşüne girýärdi. Ýaşan otogyny geden ýerlerini, ýollaşlaryny käte-käte ýatly mandurup beren okdy. Ine şeýle ýagdaýda ýaşap ýörkä. Gulhan wezipetiniň aýyrmak barada umumy ýygynak şagyrynlyklarynyň habary bütün jikme-jikli bilen ajdaryň gulagyny ildi. Emma hamana hiç fırsat bulmadyk ýaly bolup bir neçe gün gezdi. Ýöne ahyr soň ansab duýdan mınçgalayan güýç biperwaýlykdan üstün çykdy. Ol bir tarap bolup geçiren günler üçin öz ansabynyň ýöňüne müýnürgemeli boldy. Belanyň köwrüniň başga hiç kimde däldi. Akybaýda dygyny ol hiç kimden soramandan bilýärdi. Şoň üçin bu obada bolan ýagdaý rewkoma duýdurmak zerur diýen netije geldi. Egerde mundan bir näçe wagt odal Garaçagada häkimiýetiň yerli organynyň saýlawyny geçirmäge öýüd gatnaşmadyk bolsa, Ulhanyň kandidaturasyny öýüd görkezmedik bolsa, belki häzirki ýagdaýda bu zatlara goşulmady. Emma Ulhanyň anamdan gaçyrylmagy, onuň ýagany ajlaryň täze durmuş uğruna şeýil ahlak hemde anam bile işden wagtlaryna da köleg salyp biljekdi. Şo derarly ol Garaçaga saýlaw geçirmäge öýüdüle bile gelen işgäri, rewkomyň guramasyna nähirler bir ýoldan habar getirmek ýüregini duýdy. Şuleri urluk 2 günden soň onu ýene aşgabat alyp geldi. Rewkomyň tanış guramaçyly onu ýitirip tapan ýaly garşylady. Emma o dulky ajdary meňzemeýändigini bada-bada aňdy. Ajdaryň welin bolan wakany ýatlatym gelen okdy. Gurrun geresem gelen okdy. Ol köýne tanışynyň bileti gerçigligine garamazdan Garaçagada bolup geçen ýagdaý ýöňüň düşündürüşi bilen rewkomyň guramaçyna habar berip, bir daradan gelişi ýaly çykyp gaýtmakçy boldy. Gurrun da şu onu ýene ýerine oturtdy. Näme indi menden toğra etmeksimi diýip ajdary gatyrgany. Oň eýem ganyň gydanlygyny gözleri aýdyp durdy. O nähil soraw? Gepim gurrun nähil oglan diýip guramaçyň bolşuna geňergenni. Men gepim gurrun utardy. Ikimizin owa komitetiniň başlyklygyny haýlap gaýdan adamamagyň ýagdaýym şeýler akdy. Şoňa janrym boldy gedip Garaçagadan bäri gaýtdym. Garyndan öýdüňiz bilen. Men aýçykladım aýtdym diýip ajdar gowsun jurdy. Garaçagadan gaýtdym. Nip gurrunda şoňa toğra nazaryny dikdi. O ýerden hem işläp ýördim. Ajdaryň nazary on köle çaknaşdy. Şeýdip, olar bir hellem göz şeneşip oturdular. Ýene şonuň ajdar ba adamyň öz başyna düşen ýagdaýdan bir habardyny göz ýetirdi. Bada bir neme gowşady. Indi gaýtam şu ýagdaýy aýtma utanmagyň duýgusy peýda boldy. Ondan asalmyk wagtyň dowamyny nipetini dürsep, özüni elallyda soňky günlerde başyny geçiren zatlar beýan etdi. Rewkomyň guramasy diňe şundan soň ýeňillik göredem aldy. Ha, dogry inzaldy. Şol bir wagtyň ödünde de ol gülümsüreýän gözlerini gurrundaşyna dikip, on gabat garşynda oturdy. Sen gidirin gitdi diýen bir düşünüksiz sözüň bardy şeýle gerek. Şeýle bolsa meňem saňa şo söz bilen ýüzlenim gelýär. Sen demir ýolçum ýa-da şöýrüň towşanymy gidirin gitdi. Näme tanış edara çagyryp, İçtima gelip çykyşyňa soranlar bilen işiňi ýollaşlaňy ýaşaýan şäheriň taşlap ümdüne tutturup gidivermek bolarmy ulan? Edara çagyrlanyň hiç. Ýöne beýdip gaçyp getseň, hakykatdan edilýän şugy dogry bolar şemellip pikir edilmegi mümkin. Biziň her birimiziň barlyp görülmegimiz mümkindir. Biziň her birimizde şugy döremegem adatdan naşary bir zat däl. Olam bolup biler. Emma şugy asynalynsaň, garawma gaçyp gitmelilerle oň şuhyanyň esassyzlygyny subut etmeli. Biz umumy iş üçin göreşýän bolsak gerek. Gerek ýerine öz mertebemizi, namysymy goramak üçin hem göreşmelidir. Yalan maglumaty ýalana çykarmak üçin hem göreşmelidir. Ajdar maňlygyna iýnen dersiýip gurundaşyna öýlendi. Men agam mardy soraryny oň baý adamdygyny hiç saçanym hiç kimden gizlemänim. Muny özüňiz bilýäňiz. Emma şu ýagdaý üçin men her gedek ýanap berjek bolar. Şu wagt gidenim gowy dälmi? Kim saňa ýanap berer diýip aýtdy ýoldaş? Alparslanowmy? O diýäniň kim? Senin soğra giden adam. Hawa men onuň soğra gidişini halamadym. O men bilen edil oğurluň üstüne turan adam bilen gepleşili gepleşdi. Oňa gep düşündirmek mümkin näl. Rewkomyň guramasynyň özü şunna kay görnüş aldy. Oňa da gep düşündirjek adam tapylar ol. Diýeden uly pil bardyr. Ondan ol iş dolunyň başyna geçdi. Garaçaga o komitetiniň agdalyk hakyna ýangadandan käbirdatlar toğlaşdyryp kagdy ýazdy. Şunun bilenim gurrun uturdy. Guramaçy mehmanyny kapaçyny uladyp, oňla hoşlaşyp durka. Şeýlelikde gepleşdik, düşünüşdik gerek diýip oň ýerine kakdy. Ajdar hähel ýylgyryp, diňe ýeňillik bilen makullygy başatdy. Iň bolmany öňki işlän ýerine barmagyň ýollaşlaryňa görünmegiň derwurdygyny ol düşünipdi. Depoda hemme zat öňkünkülükdi. İşläp ýörenler Ajdara tanışdy. Ajdar olar tanışdy. Tanışlaryň käbir onuň bilen başa tutanmaşy, käbir elleşýär. Asla Ajdaryň işini taşlap şöyle gidenine bir ýerde bilen oklary möýdüň.
Ajdaryň gögünde bolmasa, gidenine bar ýok bir hepde dälle. Bir aýda geçen ýalyp duýulýar. Ol ýygynyň ýagyny bir ýerde hemmeler onuň gurugyny diýendir, onu küýteýändir. Gelene garaşýandyr diýip pikir edýärdi. Emma bir taýda aklym gideninden bir habar. Geň zat. Ýaşaýan otogam şol ýönkülüğüne durum kaýady. Başga bir ýerine berdilermi ki? Ajdar berden ka gapdyrlan. "Ehey gaçak" diýen tanyş teleşdi. On Aleksey Kanikinin sesini ona baka gaňyrylmak tanady. Ine Aleksey welin on gaçakdygyny bilýän eken. "Salam gidirnitdi, hoş gördük." Ajdar Alekseýiň özüni has mehirli garşylamagyna tamak indi. O bolsa ýaňy sözlerini kinaya bir aýdan şekilledi. Ona gaharly bakýaram diýip boljak däl. Ýöne ýüzünde mulaýymlygam ýok. Megerem ol Ajdaryň keşbinde müýünrügen kişiniň alamatyny görjek bolýan bolsa gerek. "Salam" diýip Ajdar onuň adyny tutdy. Aleksey bir hil geňirgelmek göre köýüne dostuny boýdan maşat ýynlady. Demir ýolçynyň libasyny geyip ýören adamy birden ka owa egneşigini görmek geň bolup görnýän bolar çemeli. "Sen görme görüşe geldiňmi ýa-da?" diýip Aleksey sözüniň soňuna aýtman goýdy. "Men başga bir iş bile gelipdim. Ol işimi bitirdim de innem tanyş bilişler bilen salalmaşaýyn diýip geldim." "Men sana haýran galýan" diýip Aleksey bir näme dap keşikle heslendi. "Näme üçin?" "Ýene goýun wakmagy çek bolsaň. Odal näme üçin demir ýola işe geleni düşünemek. Bir ýerde sana hünär öwretdiler, tälim berdiler, döwlet sana bir topar harajat çykardy. Ikinji bir tarapdan näme üçin ýurtdaşlaryňa maslahat salman olar duýdurman gaçyp gidýärsiň? Bir işçilen gadanyň iň beýik zadymyň biri birek bire gaýdaşlyk, duýgudaşlyk. Köňeki düzgünne bardy ýerli administrasiýa bir işçiňe nähak işden çykardy. Şo nähak herekete iş taşlaýyş bile gaýta bol berýärdik. Bugun administrasiýa seni işden çykarany. Sen öýdüň işden çykarýardyň. Näme üçin? Öýküläniň üçin. Muna näme saryk bolarmy? Sen bilen hemmämizden öýküläpsiň. Bilen hemmämiz orada senin hereketiň ýokuş gördük. Ýeri, indi kim kimin göwüni tapmaly, öýküdini ýazmaly. Ýok. Ajdar öýdi işte ýurtdaşlaryny öýkülemänni. Emma öýkülemänligini Aleksey häzir näde düşünürjek? Sowukkanlyk bilen pikirlenip otursaň, oň aýdýanlar üçin bu arada oýlanan Ajdar, "Men sizden öýkämem ýok, näýiligim ýok. Men sizden gatyr hady" diýip özüni aklymak netiberen aýtdy. Ajdaryň müýünrügeýänligini has dogry ejirläp sesiniň sanraýanlygyny aňan Aleksey ähäňine bir näme ýumşatdy. Eger haýyrydyr bir naşarlyk sen bilen gödök gepleşen bolsa, saňa nähak günah ýüklen bolsa, onu hemmämiň aragat maslahatlaşmamyz gerek. Raýdaşlyk diýilýän beýik sözüň manyny şundan gary ýedirin etdi. Ýap-ýaňam Alekseýiň özüň sowuk garşylamagyna gatyrgylan Ajdar häzirki aýdylýan sözleri ýüreginiň bir hili gowduny ýanyny duýdy. O nähilidir bir ýezilänne, duýdan arka tapylan adamyň ýagdaýyna düşdi. Bu şonuň üçin bir wada bu sözlere jogap gaýtarmagyny başartmady. Oňa derek bir zady. Ýoldaşlaryň arasynda galmalygyny duýdy. Bir hepde munyň odul näkelle bilen beýle ýeňir oýlanşyk ädim edenligine häzir oň öýdi haýran galdy. 18-nji bab. Ulhanyň ýerine geçmek babatda Akba iki zada bil baglaýady. Birincisi, owadaşlaryň aglabasynyň gollugyna bolan unamdy. Bardy gelip onam puýjy kaýanlady. Alparslan keşbini gödüňe getirmek, özüniň ýeňjekdigini bolan şuhany ümrüň duýdanyny dargadyýardy. Aşgabatda iňen degerli wezipede işleýän Alparslanov, köňeki düzgünne oblast naçarlygynyň kanselariýasyny gulluk edýärdi. Akbaýyň oňry gatnaşy bardy. Alparslanowyň şola howlusyny diňe Akbaýyň däleýsem, Buğrabaýyň da mihman ölen wagtlar bolýardy. Buğrabaý soňky edip beýgelenne, şo öýüň eýetine diňe kakasyň taňry salamyny däleýsem, oň ýerin sowgudyny teke halsyna gowşurypdy. Ras beýle sowgut iýerleýän bolsa, Akbaýyň ýa-da Buğrabaýyň bir ýumşak adanyň bardygyna Alparslanow gowy düşünýärdi. Emma Akbaý bir ýagda inkite goýdy. Akpaşan düzgününe beýle sowgutlar üçin Akbaýyň ençe mahaýyşyny bitiren Alparslanowyň inni öňk ýokmurwandygy ýokdy. Innoňa boýunlaryň ýumuşyny bitirmek känir başardan okdy. Ajdar demir ýol taşlap ýaraja baranyna Akbaý Alparslanowyň gudratyny anypdy. Ol Ajdaryň ýüzi bilen aly gözüňde ýüzüni sallap ýaraja gelmegine garaşypdy. Emma ene Ajdar ýene öňki işine işläp ýörmüş diýerler. Aly gözüm goşunçylykdan koglan bolsa atadan ýanyna gelir dahweti. Akbaý dawar ýynakdan soň bir meseleni çözmäge Aşgabatdan Alparslanowyň özüniň gelmegine garaşýardy. Emma Alparslanow däl, Revkomdan başga bir adam gelip ýene de ulgan gollady. Demek Alparslanowyň güýjü gaçan bolardy. Owadaşlar hakyny aýdanyny bolsa, olar minni öz bähwiden bilmeýän ankowy görüp barýardylar.
Bir gyýyz äre gider, müň gyýyz ýele diýilşýär. Adamlar inni aş bilen näle süýji gep bilen garyn doýurar nöýdýärler. Ora akwaýyň öňüne egrenlerinden, ajdaryň, gulhanyň gepine gidenlerini gowurýarlar. Mürşe bilen aran taýlan ýarlyň. Emma onu da düşünýärler. Akbala şäherlikde edinip boljak adam meňden ok. Häkimiýetiň bilen işi ýok, komitetiň bilen. Zamananyň üýtgänini, onda da öz pegdahyny därli ýeň ýolukluň bekbidine, üýtgänini ýaha bilen ok ýa-da bilmediklerini bolýar. Belki hem inilerini bil baglayanlar. Her çıktı bolsa özüne näme bar. Näetmeli. Bu sowal ýene-de Mürşäni onuň gözüne getirdi. Belki ol hiç taýda goşulman dogry diýenler. Ol o häkimiýetini beriňem diýen ok. Özüne beýlekilen nähil garaýan bilenemeýişi ýok. Gyýkyrykly aýlaryň günleriň ertir öz başyna nähil oýun saljakdy barada killagyrdy pikir diýen duýdum. Hozurlyk ýöretmäni bilen başarýar. Ona da nähil başarýar. Emma baryan ýolunyň uğruna garym gazananyny bilen ok. Entek owada Hudaýa şükür diýen metsek aýdanmy 2 aýdyr etmejek adamlar bar. Şu nara bar, ertir olaň boljak bolmajak belli däl. Sebäbi maňa düýnü klipbe diýip berenler bugün men tanamajak boluşupdyrlar. Garynlary aç, gögünler göri hoş. Kendine urba ýok, gepler gören töňmeýli. Çarklar ýamaly päýerler göri gala. Enne kady kelanyň geregi ýok. Hemme kişi üçin den kanunlar barmış. Hemme kişi üçin den emir kanun bolup bilermi? Näme de bolsa, Mürşä akylly diýesim gelip dur. Akbaý gulhanyň orunmasary bolup ýeriň ýaňsysyna gep ýatsygyna görüldi. Men jemagyň gödüňini peterlim. Mertebesi bilen terkeşten, ýozum merteben bolarmy? Ýok, akbaý, öz adyna munasyp ýaşa ornuňa bar. Gakym pahyr agyr ýyllerde ýaşadyk, ýöne munasyp ýaşadyk diýerdi. Owanyň agdalygyna onuň özi müýnüri goýan ýaly. Men mahallar oň ýagdaýyna düşünemokdum, düşünjegem bolamokdum. Ondan kakym pahyryp bir döwürüň adamy boldum, men başga bir döwürüň. Men öz maksadym öz ýörelgämme. Kakym ady bir gawşyrylan garamatyny maňa tapşyryp gitdi. Olaň ykbalyny maňyny. Menem olaň agdyny bir garnyny dok, eşigini bitiň etsek boldum. Hiç kime el götürmedim. Göz görkede aýmaly ýerine de geçirmeli etdim. Bu adam kärçilik maňa kakym pahyrdan miras galypdyr. Adamlar geçirmeli etseň, emertilik asabyny görýär ekenler. Çopanlar taýaklaryny ýanlaryny aýran oklar. Men adamlar taýaksız bakjak boldum. Adamlar adam etjek bolsaň, olaň gözlerine oht ýakmaly eken. Men ýumşaklyk etdim. Allah Taala bu pany dünýäge gelýänleriň hiç birini ýeňil durmuş bermändir. O durmuşy menem ýeňledip bilenlerlerin bu men günäm däl. Akbaý kän kellide öňünden soň näetmeli diýip öz-özüne berýän soragyna garaşylmadyk jogap taýynlady. Ol garaşagan terk edip gyzyl takyra buğra baýyň mülküne göçmek kararyny geldi. Çopan soluklarym bilen onuň mäşeýli oğlu bolýar, şo besdir. Şonuň köp adam geregem däl. Az bolsun, uuz bolsun diýenleri. Goý az bolsun, ýöne köp adar bolsun. Bolşewik gyzyl takyra aralaşýan sabır arkaýyn ýaşaýyn soňam ýap berek. Garugum Aşgabatyň şäheri däl, o giýin. Bardy ýerli bolşewigiň demek gyzyl takyryň howasyny bozsa, onu ýene aňryk süýşerin. Akbaý göçegeçligi inne kanlygyny bellep, berkeli mollany ýanyna çagyrdy. Gyzyl takyrdan günne ordaky guýda bolýan garnaşynyňka gidip gelen molly Akbaý görbeşden täzeliklerini habar berdi. Ol täzelikler baýyň ünsüni şeker çabady. Berkeli molly garnaşlarynyň kabaryaka orta ýolly bäppe çasyň nökölerini sataşypdyr. Olar mollany bir kümäň işine alyp bardylar. Şo kümede bolsa bäppe çasyň öýde oturan eken. Bäppe ças diýip Akbaý gurundaşynyň sözüni kesdi. Ha o bäppe ças. Ýerin soň diýip Akbaý nazaryny gapynyň ýanyna bir nokta dikdi. O da tanaýan rahmeti. Görüpmüdiňiz diýip berkeli mollaň öýde ýerine sowal berdi. Göremek ýön eşitýän. Olam şeýleken. Akbaýyň owasynyň gelýän diýip özümi tanatdym. Garaçagydan mi diýdi? Hawa diýdim. Akbaý tanaýansyňyz da diýdim. Mürşä baýa tanaýan. Akbaýyň adyna eşitýän idi. Nökeri köpmi diýip öýeri ýene oň sözüni berdi. Şene düşme görä tutumy uluýaly. Öýde bir keltirek piýade göli ýaban pişiň kiyary mawudryny heredende iýiň sümşüldi. Azgaýsyz bolarly. Murtum tilkiň guyrugy ýaly sapsary,
Gum içiniň adamy bolmagy mahmal. Tezen töwereginiň möze bolmagy mümkin. Aslyn kimlerden nep sorap bolýarmys, agaman goýberdi şoňa da şükür. Nökerlerini ne gorkupdym, ýöne öýüň owaň mollosturny hem bir näme ýumşady. Kän saklamanym goýberdi. Hiç daha soramadymy diýip akwa geňirgenni. Owaň ýagdaýyny sorady. Täze komitetiň näme işe diýenini sorady. Başlygynyň kimdigini sorady. Gumda gydyrlaryň atryadyna duşdyňyzmy diýip sorady. Soňam biz seni göremiz oksen bir diýip çatmadan çykaryp goýberdi. Oturumly ilata azar berýän nälerler diýip akwa edillerini. Onu söýden bilenmek. Ýöne ýerbendiň owasyna bir gelini günnüň günortany alyp gidipdirler diýerler. Akwa golgun sürüdi. Kim alyp gidipdir? Näme bileýin? Gumda bölek güçek bolup aňtap ýörenler köpelipdir. Hemmesine de iýmek içmek gerekdir ahyry. Mene bäppe sahy ekleýän mürçe mükadiýän. Mürçe baý diýip adyny gaty mylaýymlyk bilen tutdy. Akwa ullan demal bir howa adamdy. Gadallar gum içine atyrýa sürýämişler diýen gurrun emma diýip berkeli molla ýene bir täze mälim etdi. Akwa bu ýerde haýyrsyz nazaryny mollaý gurdy. Garyndaşlaryň kaşum habar getirmek üçin gidäýipsiň öýdýän. Berkeli molla ketini çykarmady. Akwa gözlerini tüdip helki gelen netijesi bilen berkeli mollanyň getirne habarlaryny sallamlap gördü. Gum içiniň gowwaty gitdiňçe köpeljek bolar çemellep ol işini gepletdi. Öňler ýolawç talap ýörün ogly jümri varmış diýip eşitmedik. Inne ululu kergenler talayan garaqsyly peýda bolupdyr. Ýygy aralykda Cüneyt Han atly ýaraly ummaty köp nöker ýygnapdyr diýerler. Bizeli gaýlarda bäp beçasyň ady ennamyny dyglady. Garraşyrly tebitine ýene şoň ýaly bulan hemmesi gydyrlara garşy. Şoň şünen bolşewikler bulary basmasy diýip at takypdyr. Menem gydyrlara garşy. Ýöne näme üçin Cüneyt Han bäppe saf ýa-da şo tetellen az tulsa aňrym bärik gelýär. Bäppe saf nökerleri bilen maňa hyzmat etse. Men reklamega kaýyl. Biýdireýinem, geýdireýinem. Hak keşteklerine mereýin. Men olary hakyna tutaýjak. Daşymy gallap ýörsinler. Dem düşýän ýere dil adam getirmedinler, başga owara çapawul etmedinler. Mürçe baý tanaýan işini görýärmi? Mürçe olar ýarlyn äbe ýüze bolay ýa. Şäheriň şpanalaryny çenni owturlaryny ýaly işledip ýör. Emma men Cüneyt Hana bäppe sataklanıp bilenmek. Näzür adamlyklaryny Allah bersin. Bir topar ganyjak bolar kim bilýär. Aňatyny ýerlap bolmaýan adama nädip janyny anjak. Ol işini gepledi oturuşyny. Ýene ora serdary Magtymur Hany atlady. Ýene belan köýrügi. Belli başly ton ýok, gepine gaýdysy boyun egilýän serdar ýok. Şu serdaryň ýoklugyna da agdy berlik ýok. Bolubam bilmese gerek. Ýermen mürşe bilen Goçawhan bilen birleşdim hemde. Yer gydyrlaň bir atryadyny berin ýerine gaýtarmak güýjüň çatşakmy? Düýne garawun bolşewikden goramak babatda maslahat edip bir çukurat ýükürdik. Bugün meýem agdymy dalardy. Ýok. Taňra agdaly halka şeýdip jeda berýän eken. Men agdymy garalýan bolsa. Onu men gum içinde kankaşyp ýören ähli başbolukları Eşref hanyňam, bäp satyňam, Cüneyt hanyňam ýene ýeneleňem hemmesini bir baýdan astyna birikdirerdim. Bolýarmy näme? Ýok, akwaý ham ýarlykdan il götür. Garawym goramak saňa başarçak zat derken. Öz malyň mülküňi gorasaň şoňa şükür et. Akwaý berkeli mollany çagyryp getirendigine unutup, oňa göçmek gonmak babatda dilýarman pikirlerinden ýaňa agraran kellerine dem dyş bermek üçin mahal edişýär. Owanyň töwereklerini gederince çykmagy makul bildi. Atyna menip onun ýüzüni gün batara bakaý gördü. Seýrana çykanda näme üçin şu ura gönüp ahal ýerbent ýoluna çykmak Akwaýyň endine urulypdy. Bu gedek öýden aran açmaka atyň başyny çekdi. Bir mahal gyrmadyny gawap goýan orasy şinni dem göýgeni bolup owaň çetine somup durdy. Akwaý orasy diňe şu wagt görýän ýaly. Oň näme üçin heni çenni ýeňilmanyna haýran galdy. Belki ämir köýene orasy inde käbir adamlarda alınmadyk arnyň bardygyny ýatlatmak üçin ýeňilman goýulundy. Belki ol Akwaýyň gowşoklugynyň alamaty bolup durundy. Gowşoklugyny? Ha bu gowşoklugyny. Garmy derarly diýsem o gep ýassyna ýöwürilmedimi? Akwaýyň dereni başga bir baý şeýle ýagdaý düşen bolsa näderdi? Ali göz oň kakasyny ýa-da agasyny getirdirdi.
Bir şertten boyun gaçartalarım. Olan gözlerine ot yakardı. O vaňşyny ata döredördi. Beýle bolsa. Akybay gowşoklukda däerli geçerimlikde aýplamaly akbetin. Emma geçerimlik adamyň onu da akybay ýaly adamyň pes tarapy ataplanmaýar. Tersine berentlik hatap edilýär. Ondan hem ol atalyk gawşalyň ogly. Atalyk gawşal bolsa özüni öz çiresiniň diňe ýaşuly däerli atalyk hatap edýärdi. Ata diýilýän öz ogul gyzlaryndan aralyp ýörjek bolsa bolmaz ahyryn. Ata geçirimli etme başarmalılar. Akybay at üstünden istisalym çagşap barýan köne orasy edip durundy. Emma bile atyndan düşdü. Töwerekden bir goltuk selin ýygyp orasyny gözüň tarapyna otlap goýberdi. Ot kemsiz ulap tutuşandan soň ýene-de ýoluna rawany boldy. Ol adatda aksiýaly atyny gönü gün matalygyna sürdi. Ahal ýerbent ýoluna ýetäýmäke sag tarapynda owanyň öwliýasy bardy. Şol öwliýanyň gabadyna gelenini at ýene-de kürtdirip durdy. Gerek Akybaýyň nazary gaýralyna bakan geçip giden täze at ýyllaryny saklandy. Görnüşine görä goşlaşyp gordurup türlen atlar şu ýerde uly ýollan bir neme sagat bolupdyr. Owa togulmokçy bolupdyrlar diýip pikir etmek mümkin. Emma hem şunlar owa barma goý bolsun edipdirler. Ýene öz barýan uğurlaryny dolandypdyrlar. Şonda atlar gowanamçylyk basyp geçipdirler. Atlaryň bir ýerlere näbere tulmak mümkin. Ondan hem olan giýje geçen olmak ahmal. Herden çykda bolsa bir ýagdaý Akybaýyň aňyna darap atarly. Berkeli mollanyň her gaýdanlaryny ýadyna saldy. Ýerben tarapy geçip giden atlaryň gyzyrlaryň uly atyry ýatdygyny şenedenden soň oň seňirge ýygyrlyp gan depeden urdy. Bolar diýerýeni itiň ardaýagyndan suw içmeli edenleri bilen oňman. Öleniň üstünden at tabyradyp geçýärler diýip. O diýişleri bilen aşağı doýdugyny gadaply diýişläp duruşyna için gepletdi. Ene ölenler gozdurdy diýilýän şudur. Sebäbi ýeriň astynda ýatan benneler üstünden at oýnadyp geçdiren duýanoklar. Eşek depelese duýanoklar. Men görüp durun sebäbi men diýri. Ya Allah, ýerinde ýurdunda bar bolsaň. Bir ýüregi körleriň garaklaryna map. Ya bular seňem güýjüň geten okmy? Ol atyndan düşüp gowanamçylygyň bir çetine bardy da kyblatyna bakyp şöke düşdüğümde içinden nämedir okudy. Ondan ýugoşlyp gelen ýerinden turup tümmökleri bir nazar aýlady. Garaçaýganyň belent asmanynyň astyna tomtuň şoguny, gyşyň şyýygyna sowaryp ýatan könül täzel tümmökleriň üstüne dikilen söden agaçlaryň depedine solup giden mata gyýkynlary bardy. O gyýkynlylar wagtyň geçmegi bilen şüýrep bir etip gider. Tümmöklüň özü asasy ýiter gider. Olaň üstüne dikilen söden agaçlary goýun 30-40 ýylda şüýremez. Garawymyň giňişliklerine kän sanly göçüren ýurtlaryň gömülüp giden goýlaryň goýunynaky ýitip giden gowanamçylygyň ýerini tapmagy şo samolup oturan söden şiýbeklere kömek eder. Akybay az kim gögün açmak üçin seýle çykypdy. Gaşyna käme mahallar gumyň üstüne galan gar örtünni. Towşan aglamak ýa bolmasa ýagynly gelen ýadlarda az segredip gaýtarma gelin ýaly bedenen tekrada gederin jetmek Akybaýa ütköşük lezzet bererdi. Bugün ol beýle lezzetten mahrum boldy. Öýden uranmadyna owanyň çetinlägi köýene orasy. Innemine gowanamçylyk basgylap geçen at ýerler onuň keýpine sowunna urdy. Diňe çöküne düşüp aýdy okanna. Ol bir neme rahatlyk tapyp ýakymly duýgurdan saplanýaly boldy. Aty birden ka hokrandy. Agal tarapdan gelýän iki atly Akybaýyň gözüne ildi. Aljaranlyk bilen öýden mydama seýle çykanyny götürýän tüpeňinem ýadyndan çykaryp alman gaýdanlygyny ol atlylary görende duýup galdy. Akybay howlukman atynyň ýanyna baryp onuň eýerine teredişdirip durka atlylar onuň gabadyna gelip sägindiler. Akybay olar tarapa gözüniň gyýtygyny aýlandy. Akybay ýene onu bütün göwreti bilen öwürmäge mejbur etdi. Eýaka jowur ak köýnekli, ak papakly, ýalrok, gara ýadykly, beýle gyzyl goýan şokly, sag beýgüri naganly ýaýnyň üstünde günüň şökleri oýnaklaýan, burnuň astyndaky çukonajykda süýem marmagyň uzy ýaljak ýerde ellin oturduran ýaly bolup duran murtçagady ýüzüne aýratyn eýmenlerji görnüş berýän adam. Akybay özüne tarap uğramaka atyndan düşüp atyň jylawyny hemrahyny gelden tutturdy. Badam Akybaiň şonda tanap galdy. Oho, hojaýyn, siz nire bir ýerler nire? Ora ýerleşip görüşdiler. Hoş gelipsiňiz diýip Akybay iki elden
Alparslanow'un elini gysymlap duruşyny aýtdy hem de bäçirdi. Sizin geleceğinizi bilen ýaly ýolunda çykyp garaşyp duruşymy görýäňizmi hojaýyn? Ýörüň diýip bolsa garan gurruňy öýde çaý başynda eder. Bagışla hormatly Akybay, bir gyssaly. Gaýdaşylymyz wagt tapsak sowuljak bolar diýip Alparslanow ýanyna ýurlaşynyň Dilmazyň üstünden jogap gaýtardy. Bir käde çaý içmän duzatman geçip gidibermek bolmady ahir diýip Akybay geňirgenni. Akybay her näçe şadyan görünmäge çalyşdy. Onuň bir ýetmediniň aradasyň bardygyny tejribeli Alparslanow köne ülpediniň ýüzünden aňdy. Olman Dilmazyň üstünden Akybaýyň özüne ýetirdi. Akybay gonamçylyga bakaýmlady. Atlaryň edýän goýunyny syň kılıň. Gyzyl eskerleriň ýedim kadýan. Alparslanov papagyny ýerine alyp 5-6 edim öňe ýüredi. Äýnegini el ýaly gületip ördü. Gözüne dakyndy. Başyny çaly ýaýkady. Akybaýyň duýgudaşlygy şuňla gutardy. Beýle gyssagry nire barýaňyz diýip Akybay Dilmazy öldürdi. Dilmaz bolsa öz nowatyny Alparslanowa onuň soragyny düşünürdi. Bu müşiniň gyýkyryp köpelip howsara tartdy. Gözüm bile hemmesini görmäge barýan Akybay diýip Alparslanow ýazyp seslendi. Akybay ýene at ýerlerine bakap ýüzüne gördi. Bu geçenler gyzyl ýesirler ekenna onu. Hawa bilinkiler diýip Alparslanow soň sözi zordan eşitdir ýaly ýuwaş aýtdy. Hemde nazaryny gurrundaşyna dikdi. Ýöne Akybay bir ýagdaýdan belli bir zat aňyp bilmedi. Bilinkiler diýäniň gyzyllar ýa-da aklar bilip onuň gönläp sorasy geldi. Emma äýneň aňyrsynyň garaýan gymyllasy gözler näme düşünür? Akbyň dile giren soragyny daşyna çykyrmaga päsgel berdi. O boda näme täzelik bar diýip Alparslanow şo garap durşyny sorady. Akby badabat jogap gaýtarman azymtyk gülümsirdi. Täzelik eşdesiň gelýän bolsa komitetiň başlygyny täzeleseň bolmaýarmy diýip oňaýdasy geldi. Emma Akbyň pikirini Alparslanow ýam aňypdy. Ol başga da bir ýagdaýy. Dilmazyň ýanyna ýüregini açmakdan Akbyň bir näme çekinýäninden duýupdy. Sebäbi Akby näme düşünür? Dilmazyň ýüzüne çiňerilip terediýärdi. Bu görnüşden özüne şükrlenýändigini elbetde Dilmaz amsadyýardy. Ola ahyry Akbyň nowatda çiňerilmesinden soň ýylgyrdy. Appak diýişler ýençeden garaýaga doglaryň ýüzüne ýagtyldan ýaly boldy. Maňa heýwere terediýäňiz görnäme ýaşul tanajak bolýaňyzmy? Tanajak bolamak diýip Akby heslendi. Ýöne ahal töwrüňiň ogluny dälmi käňiz diýip şen edipdim. Olam dogry ekeni. Ve şeniňiziň dogurdygyny näme bilýäňiz diýip Dilmaz ýigit ýene mulaýymlykla sorady. Ýanky heýwere diýen sözüňiz tekelerde ýok. Onuň soňyna wäňiz hem däl. Biz wä diýemiz ýokdy, be diýäs. Wä bilen beýiniň urur tapagy ýok da ýaşul. Ey hawla. Şundan soň o Dilmaza şükrlenmesini goýdy. Başlygy halamaýan bolsaňyz diýip Alparslanov sözüniň dowamy hökmüne gowanamçylygyň tümlüklerine gözüni gytagyny eladi. Akby ony makully man başyny ýaýkady. Ýok, bu men başarjak adam däl. Başarjak adam tapmak gerek. Ey ýok, diýip Akby ýene başyny ýaýkady. Beýle ýukyry ekeniňiz Akby diýip Alparslanow azy gülümsirdi. Akby jogap gaýtarmady. Alparslanov gözüniň gytagyny ýene gowanamçylyga tarap aýlady. Garagymyň gurtlary beýle ýukyry kä bolmaly däl, hormatly Akby. Müçelle tebigatyň özü siziň peýdaňa da hyzmat edýär. Bir beýwanasy isten goşunuňyzy oksuzam garap biljek. Gurundaşynyň näme diýjek bolýanyny düşünen Akby makullyjyk güle başatdy. Näme aýdýaň hojaýyn? Ýöne biziň agdymyz bir däl. Her kim bir tarapa çekki. Biziň iýişi gaýdanlygymyz biziň agdaralygymyzda. Häzir agdaly bolmagyň wagty däl Akby. Gurt gören itiň agdy bir bolar diýen gyzyla gaplaýman nakylyňyz bar. Wah, gogo nakalymyz kän, akylymyz az diýip Akby gyrsyny işledi. Bäppi çatagatan ýantyňyz Akby. Özün tanamy gadyny işleýän. Biri-biriňizi tanaňyz. Onuň agdymyz bir däl diýäsiňiz, tanyşmak, düşünişmek gerek. Biri-biri gollamagyňyz gerek. Akby geňirgenmek bilen Alparslanow'a nazaryny aýlady. Meniň süňüm bäppi çataňkydan agrasyrak. Ýörelgän ýütgeşirak hojaýyn. Aýby näme, baş maksadyňyz laýyk gelýärmi kädiýän? Ey şolaň maksadym uzun öldürüm diýip Akby gönümeldi. Alparslanow azymdyk gelgärdi. O bu komitetiň sastawyna girmegini sizi mazaly şepe ýetiren bolary hormatly Akby. Akby bir söz düşünmän, bu näme diýdiňiz bolýar diýip gatyrgan seslendi. Bolşewikleşip gidipsiňiz diýjek bolýan.
Bana barışıverim gerek yok. Yolu üçün talap yörün garaksam gerek değil. İkisinin aralığına adam madır ahire. Bir taraf bolacak diýseňizler. Emma ýa-ha saga ýa-da şepe geçmän. İkisinin aralığını ýaşamak mümkin näl. Olayta-da özüňiz ýaly mertebeli adamlary. Akybay bir terlen bir urundyň tarandan soň gürüňde şuna sowal bilen izlenýär. Öňümizde takdirin bize näme sowgatsaga taýýarlaýanyny aýdyp biljekmi? Başa düşdüňiz. Aňry ise 10 ýyla ýetip ýetirmäne. Malyňdan halyňdan diýindirler. Eýdýärnem özüňi bu ogadan dünýä gelmedik ýaly derler. Tohum tiýiň bile. Şahan köküň damaryň bilen ana taýinlenýän sowu. 10 ýyl diýip Akbay içinden ne ýyly hatap ýördi. Ýene 10 ýyl ýaşap bilsek biziň armanymyz ýok. Ýöne näme düşündim meni şu günem şu mahalam özümiň öňki Akbay diýerligimi duýýan. Nämedir bir zat? Men dünýämi daraldy, adam beýle peteldiýän, beýle harlaýan zat näme kädip öz-özüme soru görýän. Jogabyny görün tap bilemok. Alparslan başyna şak salyp durun. Epey Akbay niw tagyzyp gün garap, ýöne zat diýmän ýollara gana boldy. Akbay onuň uğranyny bir wada duýmady. Duýandan soň bolsa oňa ýerinden garap duruşuna birdenke her sorugyň jogabyny tapdy. Ol aýagynyň astyndaky ýerbent ýoluň çygyryny ýaňadan gözaýlady. Bu ýerler näme boldy? Garawmy hiç sen görmedik. Garawmda ýaşamadyk bu adamlar garawmyň jümmüşine näme üçin barýar? Olaň bu şöyle köri barmy? Ene. Akbaýyň dünýäsiň daraldýanda. Gonam şurgu depelep geçýän bu adamlardyň ölüleň däl. Eýsem Akbaýyň namasyny, mertebesini depeleýärler. Bu hakda için gepledýän Akbaýyň enne ha şa gerşiň üstünden alamat ýaly bolup barýan Alparslan da gahar gelýärdi. Şeýlelik gören. Akbay kadar gören giyin gogurumly şölüň hem erinden gitdi asabet. Bir mesala giňişlikde gopçak gyýkylyga. Döküljek adam ganyna enne hyň kıldy. Gyzyl takra göçüp gutlaryny öýdüpdiň. Enne gaçary başga ýer gözlü. Ýerbendiň ýolunyň uğurnyň madasy gaçdy. Ýerini näme etsem petsem var, Akbay galşarly.